Behirden etrafına kurulup tayyar edilen sement önüreyen zavodun açılış davarasına şeyle de Ahal vilayetinin Akbuda etrafının yaşlık şehircetinin çəginine kurulan yaşlık suvarasılayıcı detkanın açılış davarasına katlaşmağının Ullokan Ahmetinin bolonluğu ayratin bellemäge münasipdir. Hormatly prezidentimiz bu davara gatnaşmak üçün Dikiçorda yürüyte meydança gelip bu yerden uzakta bolmadık täze döwrewap önümçiliğin kurulup ulanmaga verilmek münasibetli kurulyan davaranyň geçirilýän ýerine tarap ugrady. Yurdumyzyň durmuşyny nakys şanly waka münasibetli bu ýere Meclisiň başlygy, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasarlary, ministerlikleriň, pudoklaryň dolandyryş edaralaryň ýolbaşçylary, Ahal vilayetiniň häkimi, köpçüliklerin haber veriş teriştelerinin cemiyetçiliğin vekilleri yığınanılar. Davara gatnaşçılar ruhu velentlik bilen hormatly prezidentimizi meherli karşıladılar. Şol yerde medeniyet sunumu değişkarlarının aydım sağlı çıkışları davara qaytalanmacak öwüşgün çaydı. Hormatly prezidentimiz davaralı çäre üçün yürüyte tayyarlanan meclisler jayına barıp Ahal vilayetinin Behirden etrafındaki Behirden sement zavodunun ikinci tapkarının işe girilmek münasibetli davara gatnaşçıların önüne çoğur manalı çıkış etti. Hem de garaştığı vatanımızda medeni durmuş maksatlı binaları, detkaları ulanmağa vermeyin. Täze önümçülükleri işe girilmeyin inni asıllı däbe öwürlendigini belledi. Hormatly prezidentimiz şuun Akbuda etrafının yaşlık şehirçetinine ağız suğunu arasalayıcı deskany hem davaralı ýagdaýda açıp ulanmağa berýär diýip ayratin melledi. Şeýle de welayetin ilatyna ýokary hili hyzmat etjek täze döwrewap ýolagçy awtobuslarynyň 200 golaýyny Sowa tökmenine goşurýar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Hem de bu ýerek ýygnananlary şahatlykly wakalar bilen meherli gutlady. Hormatly prezidentimiziň nagtaýşy ýaly häzirki döwürde ýurdumyzy durmuş ykdysatda ösdürmäge gönükdirilen maksatnamalaryň işler amala aşyrylýar. Häzirki wagtda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy Türkmenistany 2020-2050 ýyllarda durmuş ykdysatdan ötürmegiň milli maksatnamasynyň şeýle hem ýurdumyzy 2020-2028 ýyllarda durmuş ykdysatdan ötürmegiň maksatnamasynyň esasyna milli ykdysatymyzyň pugdaklaryny şol sanyna senagat we guruluşy önümçiligi pugdagyny ötürmek boýunça giňerimli işler durmuşa geçirilýär diýip belledi. Senagat hem guruluşy önümçiligi ykdysatymyzyň ýeri pugdaklarynyň biri bolup durýar diýmek bilen senagatçylaryň ahlatly, tutan yerli zähmet netijesinde ýurdumyzda alınıp barlayan kuruluşuklar ýokary hilli kuruluş önümleri bilen ülkin edilýär diýip belledi. Şeýle de hormatly prezidentimiz ýurdumyzda hereket edýän Behirden Balkan hem de Lewap sement zawodlaryna täze innowasion tehnologiýalar esasyna dünýä ölçeglerine laýyk gelýän ýokary hilli sement önümçiligi önürlýär diýip belledi. Önürlýän sement önümleri bolsa içerki hem de daşarky bazarra köp meçörde çykarylýar diýip belledi. Häzirki döwürde biziň ýurdumyzda köp uğurly guruluşyk önümçilik ulgamy emele geldi diýip belledi. Şeýle de hormatly prezidentimiz döwrewap karhanalarda önümleriň görnüşlerini hem de meçörini arttırmak boýunça uly işler alınıp barlýar diýip nagtady. Guruluşyk tenagatyny ösdürmäge gönükdirilen maýa goýum terişdelerini netijeli ösdürmäge karhanalaryň önümçilik kuwatlyny arttırmaga ayratin üns berýär diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Şeýle de hormatly prezidentimiz tenagat we guruluşy önümçiligi pugdagynyň äkli işgärlerini şeýle hem Ahal vilayetiniň ilatyny täkim paýhas ummany magtymly Pragy ýylynyň rawaşlyklary betlenýän günlerini Ahal vilayetiniň Behirden etrafyna Behirden sement zawodunyň ikinji tapkarynyň Akbuda etrafynyň ýaşlyk şäherçetine bolsa agyz suwuny arasalayjy deskanyň dabaraly açylmagy şeýle hem welaýetiň ilatyna döwrewap ýolagçy awtobuslarynyň sowgat berilmegi münasibetli ýene de bir gedek tüýs ýürekden gotlap hemmelere berk jan taglap asuda bagtyar durmuş alyp barýan işlerine uryetdinlikleri arzu etdi. Ine şondan soňra bu deskanyň guruluşyny amala aşyrmaga münasip goşan Germaniýa Federativ Respublikasynyň KKD Humboldt
Vedag Zab kampanyasının hizmetler kolluğunun müdiri Gennady Mahtumov söz söyledi. Mertebeli mehman öz çıkışının barışına Behirden Sement Zavodunun ikinci tapkırının açılıp ulanmağa verilmeği münasibetli. Hormatlı prezidentimiz hem de bu davara katnaşçılar tüy türekten kutlap, Yurdun senağı toplumunun mümkün bölüğüne öğürülecek täze kärhananyň guruluşynyň ýokary derejede yerine yetirilmegi uğruna Türkmen hyzmatdaşlary bilen bilelikde uly tagallalaryň edilenligini bellädi. Pursatdan peýdalanyp Hünärmen Türkmenistan bilen Germaniýanyň arasyndaky hyzmatdaşlygy mundan meýläkde ösdürmekdäki tagallalary German işöwürlerine berýän gollawlary üçin hormatly prezidentimize tüý sürekden hoşallyk bildirip, ata watanymyzyň, halkymyzyň bähwitlerine durmuşa geçirilýän işlerine üstünlükleri arzu etdi. Behirden Sement Zawodunyň ikinji tapkyrnyň guruluşyna KHD Hembolt Veda kampanya tarafından yerine getirilen injenerçilik hizmetlerinin ornaştırılan enjamların Germaniyanın senagat standartlarına, sement senagatının standartlarına, halkara elektrotechnika kampanyasının hem de ISO standartlarına layık gelýänligini tasdikleyen guwanamany davarali ýagdaýda gowşurdy. Soňra bolsa bu yerde uly ekranına Behirden Sement Zawodunyň ikinji tapkyry barada ýörüte taýýarlanan video filmem görkezildi. Şonna görünüşi ýaly beýik bina hususy kärhana tarapyndan gurulan önümçilik toplumy häzirki zaman tenagat önümçiligiň gazananlaryny ödünne jemleýär. Ähli önümçilik işiniň doly awtomatlaşdyrylmagy zawodun işgärleriniň ýokary öňürjilikli iş üçin amatly şertlerin döredilmegi bu tatlamanyň durmuşa geçirilmegine esasy şertler boldy diýip şol video filmde aýdylýar. Davaranyň resmi bölegi tamamlanandan soňra hormatly prezidentimiz mejlisler jaýyndan çykdy hem de Ahal welaýatynyň häkimine bu şanly waka münasibetli welaýatyň ýaşaýjylaryna sowgat berilen täze awtoglawlaryň açarlaryny ogşurdy. Ine şonna Ahal welaýatynyň häkimi sowgat berilen täze döwrewap awtoglawlar üçin welaýatyň bagtyar ýaşaýjylarynyň adyndan tüý türekden hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimize gahrman arkadagymyda berk jan saglyk, uzak ömür, ýylyurt dähgetli başlangyçlarynyň hemişe rawaşlyklary betlenmegini arzu etdi. Ine şondan soňra hormatly prezidentimiz ýygrananlaryň el çarpışmagy astyna davarali ýagdaýda bu deskanyň toýwagyny kesdi. Şol pursatda asmana dürli renkli howa şarlary uçuruldy. Soňra hormatly prezidentimiz merkezi dolandyrış binasyna barmak bilen bu ýerdäki oturdulan enjamlar bilen içgen tanyş boldy. Şonuň bilen birlikde hormatly prezidentimiz ýol uğruna zawodyň çägini synlap bu ýerde ulanmaga berilen deskalaryň işleýiş aýratynlykları barada maglumatlary dinledi. Hormatly prezidentimiz bu ýerde gurulan ýurdumyzyň guruluşy tenagat toplumynyň kärhanalary tarapyndan önürilen önümleriň sergisi bilen hem tanyş boldy. Bu sergide görkezilen zatlar bolsa bu ulgamda amala aşyrlayan işleriň özi bilen giňden tanyşmaga mümkinçilik berýär. Sergide hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň senagat we guruluşy önümçiligi ministerliginiň Türkmen aýyny önümleri kärhanasynyň önürýän önümleri bilen hem tanyş boldy. Ol innovatsion teknologiýalaryň üpçün edilen döwrewap kärhana bolmak bilen bu ýerde dünýä ülgülerine laýyk gelýän türlü görnüşli aýnalar, şol sanyna ýüzi örtükli laminirlenen, taplanan aýnalar, aýna paketleri önürlýär. Bulardan başga flight teknologiýasy esasyna duri renkli aýnalar toplanan görnüşde önürlýär. Kärhananyň önümleri içerki hem de daşarky bazarlarda uly itlegden peýdalanýar. Hormatly prezidentimiz bu ýerde görkezilen zatlary synlamak bilen merkezi dolandyrış binasyna girip binanyň 3-nji gatyna çykdy. Bu ýerde toplumyň ähli teknologi işine gödäwçilik edilýän merkezi önümçilik dolandyrış nokady ýerleşýär. Bu ýerde bolan wagtyna bu ýerde işleýän hünärmen tenagat we guruluşyk pugdagyny ösdürmek meselelerine berýän iýdigderli ünsi, pugdagyň zähmetkeşleri
barada ediyen aladalar için sement zavodunun işgärlerinin adından hormatly prezidentimize çoňur hoşarlygyny bildirdi. Bäherden sement zavodunun ikinji tapgyrnyň işe girdilmegine akbata bermek barada haýyş bilen ýüzlendi. Hormatly prezidentimiz onun haýyşyny bitirmek bilen düwmäni basyp nobatdaky iri senagat deskasyny işe girdi. Bäherden sement zavodunun ikinji tapgyrnyň öz işine başlamagy, önümçiligiň çylşyrmy teknolog prosesi video şekiller arkaly görkezildi. Şeýlelikde milli iqtisadiyetimiziň yerli çiğmalan ýokary hili önümleri öndürmäge ýörüýteleşen täze kärhanasy tiz wagtda gurulşyk senagatyň esasy önümleriniň biri bolan sementin ilkinji tonalaryny sarp edijilere ýetirip başlar. Bugün işe girdilen zavodun ýokary hili önümleriniň döwlet maksatnamalarynyň şol sanyna berkarar döwletiň täze ýamynyň garkynşy Türkmenistan 2020-nji 2050-nji ýyllarda durmuş iqtisadydan ötürmegiň milli maksatnamasynyň Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2020-nji 2028-nji ýyllarda durmuş iqtisadydan ötürmegiň maksatnamasynyň yerine ýetirilmeginiň çäklerine ulanmagy beriljek täze kärhanalaryň durmuş medeni maksatly detkalaryň gurulşygyna täze itergi berjektigi ikursuzdur. Ine şondan soňra hormatly prezidentimiz merkezi dolanýyş binasyndan çykyp sement zawodunyň direktoruna bu ýerde hatar edilip goýulan önümçilikde ulanıljak täze ýörüýte teknikalaryň açarlaryny owşurdy. Dabara tamamlanandan soňra hormatly prezidentimiz çäre gatnaşçylar bilen mähirli hoşlaşyp Dikçor meýdançasyna bardy hemde bu ýerden Akbuda etrabynyň ýaşlyk şäherçesine ýerleşýän kuwaty bir giçe günnüzde 30.000 kub metre deň bolan su arastalaýjy deskanyň açylyş dabarasyna gatnaşmaga uğrady. Bugün Akbuda etrabynyň ýaşlyk şäherçesine gurulan su arastalaýjy deskanyň açylyş dabarasyna köp adamlar gatnaşýar. Bu ýörek hormatly prezidentimiz Dikçor bilen gelen wagtyna bu ýörek ýygnanan adamlar ony mähirli garşyladylar. Ýurdumyzyň ustatlary Gahrman arkadaşymyz tarapyndan başlanyp häzirki wagtda hormatly prezidentimiziň başdanlygyna üstünlükli dogan etdirilýän giň meçwerli özgertmeleri, ata watanymyzyň ýeten sepkitlerini wasp edýän aýdym sazly, tantly kompozisiýa bilen çykyş etdiler. Asylly däbe görä ýygnananlaryň el çarpışmalary astyna hormatly prezidentimiz bu ýerde toý wagyny kesdi, täze deskany açyp ulanmaga berdi. Ine şondan soňra hormatly prezidentimiz su arastalaýjy deskanyň edara binasyna ýerleşýän dolanýyş merkezine bardy. Bu ýerde işleýän hünärmen hormatly prezidentimizi merkeziň işi bilen içken tanıştırdı. Onun işi toplumun beýleki bölümlerindäki ýaly doly awtomatlaşdyrylan merkezde arastalanan agyz suwuny deskadan bellenen meçwerde iýermek, zerurluga görä iýerilişi kadalaşdyrmak ýaly çözgütler kabul edilýär. Toplumyň düzümine girýän barlyk hanada suwy arastalama üçin ulanýan kimiki serişdeleriň bellenen kadrlara laýykda taýýarlanýyşyna gödegçilik edilýär. Bu hünärmen su hojalygy puwdagynyň ötürilmegine berýän ýygyderli ünsi, puwdagyň zähmetkeşleri baratda edýän aladalary, ýokary hili enjamlar bilen üpçin edilen döwrewap kärhanada işlemäge döredilýän mümkinçilikleri üçin hormatly prezidentimize tüý ýürekden hoşarlygyny beýan edip, hormatly prezidentimize su arastalaýjy deskanyň işe girdilmegine akbata bermegi haýyş etdi. Hormatly prezidentimiz bu ýerde düwmäni basyp täze deskany ulanşa girdildi. Monitorda bolsa ýaşlyk şäherçesindäki su arastalaýjy deskanyň teknolog prosesleri bilen bagly video şekiller görkezildi. Täze toplum ýurdumyzyň daşary ýurtlaryň önüm öňerçileriniň döwrewap enjamlary bilen üpçin edilepdir. Tüdülen hem de doğru arastalanan agyz suwy natri gipokloridi bilen ziyanlaşdyrylyp 4 tane arasta su howdana berilýär. Arasta agyz suwy ýaşlyk şäherçesine, onuň ýakynynaky owalara iberilýär. Mundan başga da
su torcu encamlar bilen arasında ağız suyu Gäwört Owasyna, onun töweregindäki ilatly yerlere iberliýär. Ekolog howpsuzlygy ilçin etmek maksady bilen su arastalamagyň dowamyna emele gelen çökündüler, ýörüýte encamlar şol sanyny gowratmak, goýartmak üçin niýetlenilen dekanter encamy arkaly ziýanlaşdyrylýar. Hormatly prezidentimiz kimiki bakteriolog barlyghana baranna onun encamlaşdyrylşy işinin aýratynlykları bilenem içkin tanış boldy. Hormatly prezidentimiz bu ýerde bolan wagtynda barlyghanyň hünärmeniniň görüň bermegine görä bu ýerde daşary ýurtda öňürlen ýokary teknologiýaly encamlar şol sanyny 50-den gowrak barlygy ýerine ýetirýän, hususan suwdaky dörli kimiki elementleri suwun gatylygyny anyklamak üçin barlyklary ýerine ýetirýän spektrofotometr encamy ornaşdyrylanlar diýip belledi. Turbidometr encamynyň kömegi bilen bolsa suwun bulanyklyk derejesi ölçenilýär. Kimiki terişdeleri taýýarlamak üçin gyzyrjy magnetiki garşdyrjy ulanylýar diýip bu hünärmen aýtdy. Bu zatlar bilen tanış eden hünärmen ilaty arasynda agyz suw bilen üpçün etmekde oly ähmiýeti bolan bu täze deskanyň işe girdilmegi ýaşlara döwrewap kärhanalarda zähmet çekmäge döredilen mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize tüý yürekden hoşallyk bildirip ona bir jan saglyk, uzak ömür, asylly başlangyçlaryna oly üstünlükleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz bu deskanyň edara binasyndan çıkandan sonra puda üçin niýetlenilen täze awtoglaryň açarlaryny degişli ýol başa gowşurdy. Hormatly prezidentimiz dawara gatnaşçylar bilen mähirli hoşlaşyp Dikuçor meydançasyna bardy hemde bu ýerden paýtagtymyza tarap uğrady. Şeýlelikde şuun kuwakalar berkarar döwletiň täze ýamynyň garkynçy döwrüniň täkim paýkatym many magtym bolup Pragy ýylynyň ýyl ýazgysyna täze sahypany açyp hormatly prezidentimiziň başlandylygyna milli ykdysadiyetimiziň mundan meýläkde okkunly ötürmäge ykdysadiyetimiziň mundan meýlägen puwtalanmagyny üpçün etmäge gönüktirilen täze deskalaryň öz işine başlady. Ine bu zatlaryň hemmesiniň aňyrtyna hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň ykdysadiyetini döwrüň talabyna laýyk edip kuwatlandyrmak, şonuň bilen birlikde de biziň ýurdumyzda ýaşaýan adamlaryň bagtyar işletli durmuşda yaşamagyny üpçün etmek babatyna alyp barýan siýasatynyň oly üstünlük bilen durmuşa geçirilýändigini ýene-de bir gezek açyp görkezýär. Hormatly prezidentimiziň ýöňden görjekli parasatly insanperwer daşary siýasatyna dünýäniň ähli döwletleri bilen bir katarda bütün dünýäň özüne puwta parahatçylygyň, ähli muňmy howpsuzlygyň hemde durnukly ötüşiň bolmagyny üpçün etmek babatynaky ýöňde goýulan wezipeleriň üstünlükli durmuşa geçirilmegine biziň döwletimiziň münasip goşant goşmagyna aýratyn uly ähmet berilýär. Ine şu babatda alnanna hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen durmuşa geçirilýän işler şeýle-de gahrman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiziň öňe süren dünýä ähmiýetli başlangyçlarynyň üstünlükli durmuşa geçirilmegi bu urda uly üstünlükleri kazanmaga mümkinçilik döredýär. Ine şonuň bilen bagylykda hormatly prezidentimiziň parasatly başlanlygyna biziň halkymyzyň bu hepdäniň çäginine has takygy 8-nji, 9-njy may günleri 1941-nji, 1945-nji ýyllarda gazanılan beýik ýeňişiň 79 ýyllygy münasibetli geçirilýän çäreleriň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilmegen munyň aýdyň suwutnamasy hökmüne orta çykýar. Ine şol günler, yani 8-nji, 9-njy may günleri hormatly prezidentimiz Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň çakylygy boýunça 1941-nji, 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşunyna gazanlan ýeňişiň 79 ýyllygy münasibetli gurulçak dabaralara işen gatnaşmak üçin Russiýa Federasiýasyna iş taparyny amala aşyrdy. Paýtagtymyzyň
halkara hova mendilinne hormatly prezidentimizi resmi adamlar uğrattılar. Hormatly prezidentimizin Rus Federasyasına şu gedekki sapary häzirki döwürde täze itergi berilen many mazmun taýdan baýlaşdyrylan netijeli döwletara gatnaşyklary okgunly ötürmekde nobatdaky adamdyr diýip bellemäge münasipdir. Bir näçe sagatdan soňra hormatly prezidentimizin uçory Russiýa Federasyasynyň paýtagtynyň Vnukovo 2 halkara howa mendiline gelen wagtyna bu ýerde hormatly prezidentimizi resmi adamlar mähirli garşyladylar. Ine 9-njy maýda da hormatly prezidentimizin Russiýa Federasyasyna sapary dowam etdi. Şol saparyň barşyna Russiýa Federasyasynyň prezidenti Vladimir Putiniň çakylygy boýunça 1941-nji 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşuna gazanlan ýeňişiň 79 ýyllygy münasibetli dabaraly çärelere hormatly prezidentimiz işen gatnaşdy. Bu ýerde hormatly prezidentimizi Russiýa Federasyasynyň prezidenti Vladimir Putin mähirli garşylady. Kreml'den hormatly prezidentimizin bayramçylyk dawaralaryna gatnaşmak üçin Moskwa gelen beýleki belent mertebeli mihmanlar wekiliyetleriň ýolbaşçylary bilen bilelikde dawaraly harby ýörüşiň geçirilýän ýerine Gyzyl meýdanyň merkezi münberine bardy. Dawaraly çäreler tamamlanandan soňra hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Vnukovo 2 halkara howa mendiline gelip bu ýerden ata watanmyza uğrady. Bir näçe wagtdan soňra döwlet başdanmyzyň uçory biziň ýurdumyzyň paýtagtynyň halkara howa mendiline gelen wagtyna bu ýerde resmi adamlar ony mähirli garşyladylar. Ine şu zatlaryň hemmeti hormatly prezidentimizin gahrman arkadagymyzyň tagallatı bilen durmuşa geçirilýän işleriň diňe bir biziň halkymyzyň däl, dünýäniň ähli halklarynyň parahat, arahat, agdyr, bagtyar, işretli durmuşda ýaşamagyny üpçin etmäge gönüktirilen siýasatyň iýdigderli durmuşa geçirilýändigini ýene de bir gezek subut edýär. Şonun bilen birlikde bu bayramçylyk münasibetli dawaralaryň biziň ýurdumyzyň çägine de giňerimde ýaýbaglandyrylanyny aýratyn bellemäge münasipdir. Ine şu wagtda alnanna ýani 9-njy maýda ýer täher bilen asylly däbe görä häzirki we geljek nesilleriň nurana geljeginiň hatirasyna wepat bolanlary hatırlamak üçün ýurdumyzyň jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary, ministrliklerin, puwdaklaryň dolanlar, harby hemde hukuk goraýjy edaralaryň wekilleri, hormatly ýaşylar, paýtagtymyzyň köp sanly ýaşaýjylary hemde mihmanlary, halk akydasy ýadgarlyklar toplumynyň öňündäki meýdançada ýygnanlar. Ine şol ýerde bolsa, bu ýerdäki ýadgarlyklaryň etegine köpçüliklerin gül goýmak dawarasy geçirildi. Şol ýerde hormatly prezidentimiziň adyndan hem ajaýyp gülleteti bu ýadgarlygyň etegine goýuldy. Şunun ýaly bayramçylyk dawaralary biziň ýurdumyzyň ähli sebitlerine de ýokary guramaçylyk derejesine geçirildi. Ine şu zatlaryň özi biziň hormatly prezidentimiziň gahrman arkadagymyzyň tagallatı bilen durmuşa geçirilýän ähli işleriň diňe bir öz halkymyzyň däl, şonuň bilen birlikde dünýädäki ähli halklaryň asuda, parahat, arahat, agdyr, bagtyar, işretli durmuşda ýaşamagyny üpçin etmäge gönüktirilen siýasatyň özüniň giňerimde durmuşa geçirilýändigini ýene de bir gezek subut edýär. Hormatly prezidentimiziň ýani ýöňden görjelikli parasatly antanperwer siýasatynyň üstünlükli durmuşa geçirilmegi biziň ýurdumyzyň ykdysadyetiniň, medeniýetiniň, siýasatynyň, halkymyzyň durmuş ýaşaýyşynyň özara sazlaşykly bide wady bilen öňe gitmegine mümkinçilikleri emele getirýär. Munyň aýdyň suwutnamasyny ýaňy ýakynyna
10 mayda hormatly prezidentimizin yol başçylygynda geçirilen Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň taýanly ulga markaly nobatdaky mejlisinde garalan meseleler hem de kabul edilen ýylyrt bähbetli kararlar bütün aýdynlygy bilen subut edýär. Bu gedekki ministrler kabinetiniň taýanly ulga markaly nobatdaky mejlisinde de hormatly prezidentimiz adatça edişýäli ýogurdymyzda durmuşda taýdan ötürmegiň dürli ulgamlaryna amala aşyrlayan işler dogurtunyna şo ulgamlara gödekçilik edýän ýol başçylaryň hasabatlaryny diňledi. İlkinci nobatda bu gedekki ministrler kabinetiniň taýanly ulga markaly nobatdaky mejlisinde hormatly prezidentimizin amala aşyrlayan düýpli özgertmeleriniň kanun miniýadyny döwrüň talabyna laýyk edip kämilleşdirmek babatyna mejlisiň deputatlarynyň alyp barýan işleri barada bu edaranyň ýol başçysy giňişleýin maglumat berdi. Şonna bu ýol başçynyň nagtaýşýaly döwlet durmuşynyň dürli uğurlaryny kanunçylyk daýdan öpçün etmek boýunça alınıp barýan işlere uly ähmiýet berildi. Şonna bellenişýäli häzirki wagtda Türkmenistanyň Raýat kodeksiniň täze beýanynyň magtymly pragynyň medeni mirasy hakyna hem-de ýurdumyzyň goşulýan halkara şertnamalaryny tasdiklemek bilen baglanyşykly Türkmenistanyň kanunlarynyň taslamalaryny taýýarlamak boýunça degişli işler alınıp barýar. Şeýlekem sanitariýa kodeksine, beden terbiýe we sport hakyna, döwlet ilmi tekniki siýasaty hakyna, tohumçylyk işi hakyna Türkmenistanyň kanunlaryna, döwrüň talaplaryna laýyklykda üýtgetmeler hem de goşmaçalar girmek boýunça işler dowam edýär diýip bu ýol başçy aýtdy. Şeýle de bu ýol başçynyň maglumatyna beýan edilýäli parlamentara gatnaşyklary halkara guramalar bilen hyzmatdaşlygy giňeltmek üçin görülýän çäreler barada da habar berildi. Yaponiýanyň Türkmenistanyňky adatdan näşer we doly ygtyýarly ýyjeti bilen geçirilen duguşyň dowamyna iki taraplaryň hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ötürmegiň meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Meclisiň deputatlary ýurdumyzyň içeri we daşary siýasatyny kabul edilen kanunçylyk namalarynyň many mazmunyny halk köpçüligine düşündirmek, amala aşyrlayan özgertmeleriň taryhy ähmiýetini wagt etmek bilen bagly dürli çärelere gatnaşýarlar diýip meclisiň ýol başçysy aýtdy. Hormatly prezidentimiz babatdaky maglumaty dinlemek bilen garaşdy ýurdumyzda halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejetini hatda ýokarlandyrmak boýunça alınıp barýan işleriň hukuk esatlaryny pugtalandyrmagyň zerurdygyny bellemek bilen milli kanunçylygymyzy halkara hukukyň kadrlaryna laýyklykda ýygyderlik kämilleşdirmek, dowam etdirmek möhümdigine degişli ýol başçynyň ünsüni çekdi. Şu gedekki ministrler kabinetiniň taýanly ulga markaly nobatdaky mejlisinde biziň ýurdumyzda iqtisadiýet Maliýe Bank ulgamyna gödekçilik edýän vice-premier çykyş etmek bilen milli iqtisadiýetimiziň puwdaklaryna taýanly ulgamy ornaşdyrmak, döwlet hyzmatlaryny elektron görnüşde geçirmek boýunça alınıp barýan işler barada hasabat berdi. Şunun bilen bagylykda Türkmenistanyň taýanly iqtisadiýety ösdürmegiň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyna bellenlen çäreleri ýerine ýetirmek maksady bilen awtomatlaşdyrylan elektron maglumat binýatlar ulgamyny döretmek hem-de ornaşdyrmak, olaryň el ýeterliligini, kiber howpsuzlygyny üpçün etmek boýunça durmuşa geçirilýän işler barada da habar berdi. Hususan vice-premier zähmet we ilaty durmuş daýdan goramak ministerligine hem-de Türkmenistanyň pensiya gaznasyna binýatlar ulgamyny döretmegiň hem-de ornaşdyrmagyň teknik serişdeleriniň tekniki ýumuşyň tatlamasy barada hasabat berdi. Hormatly prezidentimiz babatda hasabaty dinlemek bilen pensiya gaznasynyň alyp barýan işini ýygyderlik kämilleşdirmek, dowam etdirmegiň zerurdygyna ünsü çekdi. Şeýle de hormatly prezidentimiz bu işde sanly hyzmatlaryň gerimini giňeltmegiň, olaryň mümkinçiliklerinden doly peýdalanmagyň möhüm ähmiýetini bellemek bilen vice-premiere bu ulgamda awtomatlaşdyrylýan elektron maglumat binýatlar ulgamyny döretmek babatda degişli işleri geçirmegi tapşyrdy. Şondan soňra bu gedekki ministrler kabinetiniň
Tanrı ulga markalı novattaki meclisine bizim yurdumuzda yalnız energetik toplumuna gödevçilik ediyen vice-premier çıkış etmek bilen gödevçilik ediyen pudoklarının hususan Neftgaz devlet kanserinin maddi enzamlayın bünyadını putalandırmak boyunca amala aşırlayan işler vardı hatabat verdi. Şonna verilen şiali, yalnız energetik toplumunun düdümlerindeki önümçülük kârhanalarının büyüklensiz işledilmegini üpçün etmek maksadı bilen, olar zerur serişteler bilen iyidigderli üpçün ediliyor deyip belledi. Toplumun düdümlerini dövrüvatlaştırmak, önümçülük kuvvetliliğini arttırmak, teknikaları, enzamları tədelemek, dövrüvat teknologiyaları ornaştırmak bilen bağlı degişli işler amala aşırlıya deyip bir yol başa etti. Hormatly prezidentimiz avatda kasabatı dinlemek bilen Neftgaz toplumunun milli iktisadiyetimizdeki mühim ornunu bellemek bilen puğdağın maddi enzamlayın bünyadını bundan meylakta puğtalandırmak, eksport mümkünçülüklerini yokarlandırmak boyunca zeruri işler görmegi degişli yol başa tavsırdı. Şondan sonra bu gedekki Ministerler Kabinetinin sanlı ulga markalı novattaki meclisine bizim yurdumuzda o senagat toplumuna gödevçilik ediyen vice-premier çıkış etmek bilen gödevçilik ediyen ulgamınnaki işlerin yağdayı yurdumuzun velayetlerine devam ediyen mevsimleyin ova huzurlu işlerinin barışı bilen bağlanışıklığı hasabat verdi. Şonna verilen şiali, yadır kuvatlı velayetlerin goğuçu ekilen meydanlarına göğürstüğün tutmak, göğürş alınan meydanlarda katarara becergi yekelemek, otak etmek işlerinin geçirliyenliğini, buğday meydançalarına da degişli iyidek işlerinin alınıp barlayanlığını, şonun bilen birlikte galla kabul ediş kârhanalarını, kambayinleri, beyleki teknikaları, galla orağı mevsimine tayarlamak boyunca zerur çarelerin görülyenliğini, bizim yurdumuzda pili öndürmek mevsiminin kuramaçılıklı alınıp barlayanlığını, ekrançılık meydanlarına olsa yazık ekilen ekinlere agroteknikanın kadrlarına layıklıkta iyidek etmek, yetiştirilen hasılı yığına almak işlerinin devam ediyenliğini ayratin melledi. Şeyle de bu yol başı ekrançılık meydanlarının su üçünçülüğünü, yerlerin melioratif yağdayını qoğlandırmak maksadı bilen görülen çareler vardı da haber verdi. Hormatly prezidentimiz bu hasabatı dinlemek bilen yurdumuzun velayetlerine mevsimleyin obacılık işlerinin talaba layık alınıp barılmağının goğuçu ekilen meydanlarda göğürstüğün tutmak işlerinin öz vaktine geçirilmeğinin zerurduğunu bellemek bilen buğday meydanlarına ötüştüğün tutmak, iyidek etmek işlerinin talaba layık geçirilmelidigine, galla orağına häzirden başlap goğu tayarlık görülmelidigine ünti çektik. Hem de bu babatta vice-premier bir neçe anık tavşarıkları verdi. Şeyle de bu meclisin barışına bu ulgama gödevçilik eden vice-premier öz hasabatını devam etmek bilen Türkmenistan'ın 2024 yılın gallı orağını kuramaçılıklı geçirmek boyunca çareler hakkında kararın tatlaması arada hasabat verdi. Hem de hormatly prezidentimizin karamağına degişli kararın tatlamasını hödürledi. Hormatly prezidentimiz babatda kasabatı dinlemek bilen bizim yurdumuzda buğdayın öndürülen meçörünü iyidigderli arttırmak, östürüp yetiştirilen buğday hasılını çalt, yetkisiz yığnamak, ammarlara, elevatorlara böktönüştü daşamak, däne önürçüler bilen hasaplaşıkların öz vaktına geçirilmegini üpçün etmek maksadı bilen Türkmenistan'ın 2024 yılın gallı orağını kuramaçılıklı geçirmek boyunca çareler hakkında karara gol çektik. Hem de onu yukarı kuramaçılık derecesinde durmuşa geçirmegi degişli yol başlayın önüne vedipedi koydu. Şondan sonra bu gedeki Ministerler Kabinetinin sanlı ulga markalı novattaki meclisine yurdumuzda kuruluşluk senagat elektroenergetik ulgamına gödevçilik ediyen vice-premier çıkış etmek bilen bizim yurdumuzda Beyik Şahir Magtumulu Prağı'nın doğulan gününün 300 yıllığı münasibetli geçirilmek meyilleştirilen davaralara tayarlık görmeğin çayaklarına Aşgabat şehirine alınıp barlayan işler varada hasabat verdi. Meyilleştirilen çareleri yukarı kuramaçılık derecesine geçirmek için
paytahtımızın binalarının daş döwregine, teýilgäklerde, bağ ekilen yerlerde abadanlaşdyrış işlerinin alınıp barlayanlygyny noktadyň. Mundan başga da şanly sene münasibetli bizim yurdumyzyň baş şäheriniň bedegine möhüm ähmet berilýär. Onun esasy köçelerine bayramçylyk mahabatlary, şygarlardyr, nişanlar yerleştirilýär. Magtymly Pragynyň ýadygärliginiň hemde daşary ýurtlaryň meşhur şahsiýetleriniň, ýazgy şahyrlarynyň heýkelleri yerleştirilen Magtymly Pragy medeni seýilgäk toplumynyň guruluşy hemde ýanaşyk yerlerini abadanlaşdyrmak işleri doly tamamlandy diýip belledi. Hormatly prezidentimiz wagtda kasabaty dinlemek bilen garaşdy ýurdumyzda şol sanyna bizim ýurdumyzyň paýtagty Aşgabat şäherine akıllar şahyrymyzyň dogran günüň 300 ýyllygy münasibetli bayramçylyk çäreleriniň giýinden ýaýbaglandyrylýanlygyny bellemek bilen halkara derejede bellenilýän bu şan senle bilen bagly paýtagtymyzda bedek işlerini geçirmek, awadanlaşdyrmak boýunça alınıp barlayan işleri dowam etdirmegi vice-premiere tapşyrdy. Ine şondan soňra bu gedeki ministrler kabinetiniň sanly ulga markaly nobatdaky mejlisine ýurdumyzda sewda hem hyzmatlar ulgamyna gödekçilik edýän vice-premier çykyş etmek bilen şu ýylyň 15-nji 17-nji maýyna geçirmegi meýilleşdirilýän adyk önümçiliginiň döwrewat teknologiýalarynyň halkara sergisine taýýarlyk görülüşi barada hasabat berdi. Serge adyk owa hojarlyk önümlerini önürmek, gaplamak, saklamak, gaýtadan işlemek boýunça ýürüteleşen kampaniýalaryň gatnaşmagyna garaşylýanlygyny noktady. Olar teknologik enjamlary, gaplama, önümçilik derejelerini beýlekileri görkezýärler. Serginiň çäklerine täze teknologiýalaryň, döwrewat enjamlaryň, önümleriň tanışdyryşynyň guruljakdygyny, tejribe alışmak, ödara vekiyetli hizmetdaşlygy ýola goýmak maksady bilen iki taraplaryň duşuklaryň geçiriljekdigine bu ýol başaýtdy. Hormatly prezidentimiz wagtda kasabaty dinlemek bilen bizim ýurdumyzda ady önümçiligini putalandyrmagyň, içerki ibadarda ýokarky ýyly ady önümleriniň bolçulugyny üpçün etmegiň, bu urda halkara hyzmatdaşlygy üýtdirmegiň möhüm wezipelerini paýtagtymyzda geçirijek halkara serginiň täze teknologiýalar, döwrewat enjamlar, önümler bilen tanışmakda, öňde barjy tejribeleri alışmakda möhüm ähmiýete ýa boljakdygyny bellemek bilen vice-premiere onuň ýokary derejede gurulmagyny üpçün etmegi tapşyrdy. Ine şondan soňra bu gedeki ministrler kabinetiniň nobatdaky sanly ulga markaly mejlisine bizim ýurdumyzda medeniýet köpçüliklerini habar berişleri işlerine gödekçilik edýän vice-premier çykyş etmek bilen beýik şahyrymyz Magtymly Pragy medeni seýilgäk toplumynyň hemde Magtymly Pragynyň heýkeliniň açylış dabarasyna görülýän taýýarlyk işleri barada hasabat berdi. Bu dawarany ýokary guramaçylyk derejesine geçirmek maksady bilen degişli işlerin ýerine ýetirilýänligi barada habar vermek bilen çäräniň çäklerine edebi çewer kompozisiýalaryň görkezilişini, teatr artistläriniň, medeniýet işgärleriniň, sunma dostatlarynyň dörli çykyşlaryny, ýadygärlige gül goýmak çärelerini, ışıklaryň, dronlaryň üstü bilen şekilleriň görkezilişini, bayramçylyk feýerwerkini guramak gödeňine tutulýar diýip belledi. Dawara Magtymly Pragynyň doglan günüň 300 ýyllygyna bagyşlanyp Medeniýet Ministrligi derejesine geçiriljek halkara matlahata hemde Pähim Paýhas ummany Magtymly Praga atly halkara ilmi matlahata gatnaşjak daşary ýurtly mehmanlaryň, Türksoýa agda döwletleriň, UNESCO-nyň işleri boýunça milli toparlaryň wekilleriniň, ýurdumyzdaky diplomatik wekilhanalaryň ýolbaşçylarynyň, işgärleriniň gatnaşmaklary meýilleşdirilýär diýip belledi. Hormatly prezidentimiz wagtda kasabaty dinlemek bilen Pähim Paýhas ummany Magtymly Pragy ýylyna ýurdumyzda akyllar şahyrymyzyň doglan günüň 300 ýyllygy münasibetli halkara derejede birnäçe dawaraly çäreleriň, maslahatlaryň geçirilýänligini bellemek bilen 17-nji maýda Magtymly Pragynyň heýkeliniň hemde medeni seýilgäk toplumynyň
açılış davaratının geçirilecektiğini aytdı. Hem de vice-premier davarani halkara çareleri yukarı derecede kuramak boyunca değişik işleri geçirmeyi tavsırdı. Yine şondan sonra bizim yurdumuzda alim bilim, sağlık uğraş, sport ve yaşlar siyaseti ulgamına gödekçilik ediyen vice-premier çıkış etmek bilen alimler günü münasibetli geçirilecek halkara alim matlaatlara, çarelere görülen tayarlı işleri vardı hatabat verdi. Türkmenistan'ın prezidentinin kararına layıklıkta şu yılın 12-13 iyunu aralığına yurdumuzun alımı cemiyetçiliğinin vekillerinin daşarı yurtli alimlerin katnaşmağına bir karar devletin təze eyyamının kalkınışı dövrünne alım teknika ve inovasyon teknolojiler adlı halkara almatlatın geçirilecektiğini notadı. Türkmenistan'ın Ilimler Akademiya tarafından kurulacak halkara almatlatın çeklerine alımın ve teknikanın ileri tutulayan uğurları boyunca mühim meseleler aralıp matlaatlaşırlar. Şeyle hem yurdumuzun alimlerinin alma kazananlarını dünya yaymak, halkara hizmetleştiği putalandırmak maksadı bilen halkara almi amalı matlaatların geçirilecektiğine bir yol var şahitti. Hususanla 8. yılında Türkmenistan'ın Oğuzhan adındaki İnjiner Teknologiyalar Üniversitesi'ne yaşıl iktisadiyetinin mühim uğurları nano, biyo ve malumat teknolojileri adlı halkara alım matlaatı 12. iyunna olsa Mağtumul adındaki Türkmen Devlet Üniversitesi'ne Türkmenistan'ın yaşlarının arasına almi işleri boyunca geçirilen beyazleşinin yenincilerini silahlamak davarasını geçirmek meyilleştiriliyor deyip bu yol var şahitti. Hormatly prezidentimiz vavatda kasabeti dinlemek bilen yurdumuzda alım ulgamının östürülmeğine ulu ähmet verilýändigini bellep, alimler günü münasibetli kurulacak bir karar devletin täze eýamynyň kalkınışı döwründe alım, teknika ve innovasyon teknologiyalar hem de yaşıl iktisadiyetin mühim uğurları, nano, biyo ve malumat teknologiyaları adlı halkara alım matlaatların kuramaçılıklı geçirilmegini Türkmenistan'ın yaşlarının arasına almi işleri boyunca ıglan edilen beyatlaşığın yenincilerini tilaklamak davarasının yukarı derecede geçirilmegini üpçün etmegi geçli yol başa tavsırdı. Yine şondan sonra bu ulgama gödekçilik ediyen vice-premier öz hasabatını devam etmek bilen değişli ministerlikler hem de pudaklayın dolanırış edareler bilen bilelikte Türkmenistan'ın Ilimler Akademiyasının Teknologiyalar Merkezi tarafından Türkmenistan'ın biyoteknologiyanı toplumlayın östürmeğin 2024-2028 yıllar için devlet maksatnamasının işlenip tayarlananlığı varada hasabat verdi. Yurdumuzun iktisadiyetinin ähli pudaklarına geçirilen özgörtmelerin çäklerine alımın tutyan orunu yokarlandırmak, şol sanına biyologiya almanın hem de biyoteknologiyaların üstü bilen ekolog taydan arasında enerji taşıyıcı importun orunu tutyan hem de eksporta gönüktürülen önümleri önürmeğin innovasyon teknologiyalarının işlenip düdülmeğini çaltlandırmak bu maksatnamanın esası maksadı bolupdur ya deyip vice-premier aytti. Şunun bilen bağlılıkta vice-premier hormatly prezidentimizin garamağına değişti kararın taslamasını hödürledi. Hormatly prezidentimiz vavatda kasabeti dinlemek bilen bizim yurdumuzun alım ulgamına innovasyon teknologiyaların giyinden ornaştırılmağına ulu üns verilýändigini bellemek bilen biyoteknologiyanın kömegi bilen yurdumuzda ösýän biyosenagaty emele getirmegiň almy esaslarını işläp düzmek maksady bilen Türkmenistan'a biyoteknologiyanı toplumlayın öttürmeğin 2024-2028 yıllar için devlet maksatnamasını tasdiklamak hakkında karara kol çekti hem de bu vavatdaki işleri öz vaktini durmuşa geçirmek için değişli anık tavsırıkları verdi. Yine şondan sonra bu gedeki Ministerler Kabinetinin sanlı ulgam arkalı nöbetdaki meclisine Türkmenistan'ın Ministerler Kabinetinin başlığının orunmasarı, Daşarı İşler Ministeri çıkış etmek bilen Türkmenistan bilen Avrupa Birleşiğinin arasındaki hizmetdaşlığın 30 yıllık münasibetli geçirilecek maslahatı tayyarlık görülüşü vardı hasabat verdi.
Şonna bellenişi ali Avraylı halkara uramalar bilen neticeli hizmetdaşlığın üstürülmegi, hormatly prezidentimizin başdanlığına iyiligiderli amala aşırlayan, yurdumuzun daşar siyasetinin esası uğurlarının biri olup durýar bir yol başa etdi. Şonna Avrupa Birleşigi bilen ýola goýulan netijeli hyzmatdaşlygy aýdyň mysal hökümine görkezmek bolar. Bu hyzmatdaşlygy mundan meýlekde puwtalandyrmak maksady bilen 2024-nji ýylyň 14-nji maýynda Türkmenistan bilen Avrupa Birleşiginiň arasyndaky hyzmatdaşlygyň 30 ýyllygy geljegiň hatirasyna bilelikdäki işler atly matlahaty geçirmek teklip edilýär diýip biziň ýurdumyzyň daşar siýaset idarasynyň ýol başçysy aýtdy. Şeýle de bu ýol başy forumun mowduklaryn mejlislerine ýurdumyzy bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyndaky parlamentary gatnaşyklary öýtdirmek, howpsuzlyk, sewda, bilim, ýaşyl energetika ulgamyna özara hyzmatdaşlyk, bu uğurlarda bilelikdäki tatlamalary, maksatnamalary durmuşa geçirmek bilen baglanşykly meselelerin aralyp maslahatlaşyljakdygyny notady. Şeýle hem Ýewropa Birleşigi tarapyndan bu uğurda amala aşyryljak täze tatlamalar bilen tanışmak boýunça metwat maslahatyny geçirmegen meýilleşdirilýär diýip belledi. Forumun çäklerine 2024-nji 2028-nji ýyllarda howanyň üýtgemegine garşy gönüktirilen çäreler we siýasy dialog atly tatlamany amala aşyrmak boýunça Türkmenistanyň energetika ministrliginiň Türkmenga döwlet konserniniň hermde Germaniýanyň halkara hyzmatdaşlyk boýunça jemgyýetiniň arasynda özara düşünşmek hakkında ähitnama gol çekmek gödeginde tutulýar diýip bu ýol başa etdi. Şeýlekem şol gün Daşary işleri ministrliginiň binasyna Ýewropa Birleşiginiň ýurdumyzda alyp barýan işleri baradaky tergini goramak meýilleşdirilýär diýip belledi. Şeýle de bu ulgama gödegçilik edýän vice-premier öz çykyşyny dowam etmek bilen şu ýylyň 16-njy maýynda Aşgabat şäherine geçiriljek Türk medeniýetiniň halkara guramasyna, ýani Türksoýa agza döwletleriň UNESCO-nyň işleri boýun barada milli toparnyň 10-njy mejlisine taýýarlyk görülüşi barada hasabat berdi. Hormatly prezidentimiziň gol çeken buýrugyna laýyklykda bu halkara ähmiýetli çäreni ýokary derejede geçirmek maksady bilen degişli taýýarlyk işleriniň alınıp barýanlygyny notady. Mejlisiň maksatnamasynyň tatlamasy taýýarlanýar. Häzirki wagtda jemleýici resminamanyň tatlamasyny taýýarlamak boýunça işler dowam edýär diýip bu ýol başa etdi. Bu resminamada bolsa mejlisiň netijeleri öz beýanyny tapar diýip belledi. Sonra bu ulgama gödegçilik edýän vice-premier Birleşen Milletler Uramatynyň ýürütleşdirilen düzümi bolan halkara zähmet guramasy bilen Türkmenistanyň hyzmatdaşlygyny öýtdirmek boýunça görülýän çäreler barada da hasabat berdi. Däp bolan halkara hyzmatdaşlygy giňertmek maksady bilen döwlet başdanmyzyň garamagyna birnäçe degişli teklipler hem hödürledi. Şonna bellenişi ali Türkmenistanyň hökümeti bilen halkara zähmet guramatynyň arasynda hyzmatdaşlyk etmek hakynda çärelerin 2024-nji 2025-nji ýyllar üçin ýol kartasy işlenip taýýarlanýy diýip belledi. Bu ýol kartasynyň onna gödeginde tutulan çärelerin durmuşa geçirilmegine ýurdumyzyň döwlet edaralarynyň jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň gatnaşmagan teklip edilýär diýip belledi. Şeýle hem şu ýylyň 3-nji 14-nji iýuna aralygynda Şwitsariýa Konfederasiýasynyň Jeneva şäherine halkara zähmet guramasynyň halkara zähmet maslahatynyň 112-nji mejlisiniň geçirilmeginiň meýilleşdirilýändigini habar berdi. Halkara zähmet guramasynyň baş direktori Türkmenistanyň wekiliýetini bu mejlise gatnaşmaga çagyrdy. Şunuň bilen baglanykda Jeneva şäherine taparyň çäklerine ýurdumyzyň wekiliýetiniň halkara zähmet guramasynyň ýol başçylary wekilleri bilen duşuklarynyň gurulmagy maksada laýyk hasaplanýar diýip belledi. Mundan başga da 2024-nji ýylda geçirilmegi meýilleşdirilen bilelikdäki çäreleri ara alyp maslahatlaşmak maksady bilen şu ýylyň 14-nji 17-nji maý aralygynda halkara zähmet guramasynyň halkara zähmet gadalary boýunça hünärmenleriň Türkmenistana saparyny guramak teklip edilýär diýip belledi. Hormatly prezidentimiz bu abatda kasabaty dinlemek bilen
beyan edilen teklipleri makulladı. Yurdumuzun halkara uramalar bilen hizmetdaşlığı ötürmek, berkitmek boyunca zerur tagallaları edýänligini aýratyn melledi. Şeýle de döwlet başdanmaz Ýewropa Birleşigi bilen ýola goýulan hyzmatdaşlyga aýratyn ähmet berilýänligini bellemek bilen bu urda guraljak maslahaty hem ýokary guramaçylyk derejesine geçirmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz Türk medeniýetiniň halkara guramasyna Türksoy agza döwletleriň UNESCO-nyň işleri barada milli toparynyň 10-njy mejlisine gowy taýýarlyk görülmegini üpçün etmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň edýän tagallalarynyň awraýly halkara guramalar tarapyndan giňden gollanýanyny bellemek bilen bu ulgama gödegçilik edýän vice-premier daşary işler ministrine Türkmenistan bilen halkara zähmet guramasynyň arasynda hyzmatdaşlygy mundan meýlägem ötürmek boýunça zerur işleri geçirmegi tapşyrdy. Ine şondan soňra bu gedeki ministrler kabinetiniň sanly ulga markaly nowatdaky mejlisinde Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanynaky Ulow we Kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori çykyş etmek bilen raýat aviasiýasy puwdagy üçin halkara derejeli hünärmenleri taýýarlamak boýunça geçirilýän işler barada hasabat berdi. Şonda bellenişi ýaly Türkmen Howa ýollary agentliginiň howa ulaglarynyň işgärlerini taýýarlamak mektebiniň binýadyna halkara raýat aviasiýasy guramaty hemde raýat aviasiýasynyň Ýewropa Konfederasiýasy tarapyndan bildirilýän talaplara laýyklykda uçuşlaryň howpsuzlygy boýunça döwlet inspektorlaryny taýýarlamak, aviasiýa howpsuzlygy boýunça milli gödegçi uğurlary boýunça hünärmenler taýýarlamak işini ýola goýmak meýilleşdirilýär diýip belledi. Bu halkara okuwlaryň ýola goýulmagy bilen diňe türkmen hünärmenlerinden eýsem daşary ýurtly hünärmenleri de taýýarlamaga mümkinçilik dörediler diýip bu ýol başlaýdy. Munyň özi bu mektebiň halkara standartlara laýyk geýilýän okuw usuliýetini giňeltmäge ýardam berer diýip hormatly prezidentimiziň garamagyna degişli teklipleri hödürledi. Hormatly prezidentimiz wagtda kasabaty dinlemek bilen bizim ýurdumyzyň raýat aviasiýasy puwdagy üçin halkara derejeli hünärmenleri taýýarlamakda, halkara guramalar bilen ýola goýulýan gatnaşyklary berkitmegiň mundan meýläkde dowam etdirilmelidigini bellemek bilen halkara raýat aviasiýasy guramasy, raýat aviasiýasynyň Ýewropa Konfederasiýasy tarapyndan okuwlary guramak boýunça degişli işleri geçirmegi degişli ýol başa tapşyrdy. Şeýle de agentligiň ýol başçysy öz hasabatyny dowam etmek bilen ýurdumyzyň demirýol ulaglary puwdagynyň maddi enjamlaýyn binýadyny puwtalandyrmak boýunça alınıp barlayan işler barada da hasabat berdi. Şonda bellenişi ýaly Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyda 2022-nji 2028-nji ýyllarda durmuş kysatdan ötürmegiň maksatnamasyna demirýol ulgamyny döwrewaplaşdyrmak, elektrikleşdirmek, dolanırış ulgamyny kämilleşdirmek, hünärmenleri taýýarlamak boýunça işleri, beýleki çäreleri durmuşa geçirmek gödeňine tutulýar diýip belledi. Hormatly prezidentimiz wagtda kasabaty dinlemek bilen bizim ýurdumyzyň milli demirýol ulaglary puwdagynyň maddi enjamlaýyn binýadynyň ýygyderli puwtalandyrylýanlygyny, bu urda halkara hyzmatdaşlygyň ýola goýulýanlygyny bellemek bilen agentligiň ýol başçysyna Germaniýanyň degişli kampaniýasy bilen demirýollar puwdagyna ödara wagtda hyzmatdaşlyk etmek boýunça degişli işleri geçirmegi tapşyrdy. Bu gedekki ministrler kabinetiniň sanly ulga markaly nowatdaky mejlisinde ýurdumyzyň durmuşyna degişli mundan başga bir näçe meselelere garaldy. Hemde şolar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Ine şondan soňra hormatly prezidentimiz bu gedekki ministrler kabinetiniň sanly ulga markaly nowatdaky mejlisinde garalan meseleleri jemläp, onna öňe sürülen wezipeleri durmuşa geçirmekde bu maslahata gatnaşan ýol başçylaryň hemmetine uly üstünlükleri arzu etdi. Ine bu zatlaryň hemmeti hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen durmuşa geçirilýän iňňän öňden görjülükli, parasatly, ansanperwer siýasatyň diňe bir bizim halkymyzyň däl, şonuň bilen bir hatarda, biz bilen dowat doganlyk,
ödare vekiyette hizmetdaşlık katnaşıklarını giyinlerimde öttürmäge uly ähmet berýän beýleki ähli halklaryň bagtyar işretli durmuşda yaşamagyny üpçün etmäge gönükdirlendigini ýene-de bir gedek subut edýär. Bu ajaýyp siýasaty üstünlükli durmuşa geçirýän hormatly prezidentimiziň janynyň sag, ömrüniň uzak, işleriniň rewaç bolmagyny arzu edip, şonky hepdäniň mekum gakalary atly siýasyny tamamlaýar. Siýasyny Mawtumulat Naky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň kabidiremdiri Atajan Burun alyp bardy. Üns berip dinläniňiz üçin sag bolun. Ediz watandaşlar, Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň döwlet ýanyň howpsuzlygy gollugy size şulary atladýar. Degişli çäklerde ot ýakmazlyk baradaky suratly atlamalar görnür ýal edilip goýulmaly. Meýdan we dağ eteklerini, çüýşe gaplaryny taşlamaklyk gadagandyr. Kevşirleme işleriniň geçiriljek ýerlerini ot çöplerden arassalap, uçgunlar dumly duşa ýaýramaz ýaly. Töwerükleýin oda durnukly diwar gurmaly we ýangyn söndürji ferişteler bilen öpşin edip işe girişmeli. Çäklerde gurnolýan wagtlaýyn göçme öýlerde elektrik geçirjileriň birken ýerlerine dörep biljek uçgunyň öňüne alýan ýürüti örtgüleri ulanmaly. Wagon öýleriň içinde emel usuly ýasalan elektrik enjamlary ulanmaklyk gadagan edilýär. Wagtlaýyn oturdulan gaz enjamlaryny birikdirilýän suwklandyrylan gaz balonlar wagon öýüniň daş ýüzünde demirden guçularyň içinde oturdylmalylar. Ediz watandaşlar, bu gadalary berja etmek biziň her birimiziň borjymyzdyr. Pähim paýhasymany magtym gulupragy. Ýad ýyllerde mysapyrlyk çekenden ursa, sökse, horlasa da iyil ýakşy. Jan saglygyň bolmaz hiç deňi taýy. Agşam ýatyp ertir şükrün kıl ýakşy. Gurdugum aslında bilgil bu zeminiň meýhydyr. Erer ol erkin madam, budur Türkmen binasy. Adam bolsaň gulak goýgul öwde. Alimlar ýanyna söhbet ýakşydyr. Bedew diýgeç, hemme bedew deň bolmaz. Çyn bedewler meýdanyna bellidir. Yetimi göröňde güler yüz bergil. Gollan gelse aňa tagam duz bergil. Bir bedewni saýlap alar bolsaňyz, syýnasyn, sagrasyn gerşin görüň.
ikinin silagy birini azdırar. Tayak bir dälini yola getirmiş. Her kişinin öz perdendi, özüne cemalli görünür. Bi sabar gul, tiz yolgor belaga. Sabarlı kul, dura şat bolur. Alma görü yaman sözü yadyňa, tiken bolup dürtüp geçer doğanыңdan. Öz qadryny özü bilmez adamdan, aňlamazlar, amu hasy ne bilsin. Ýagşy bilen bolsaň owo, işiň zowky sapa bolar. Her bir sözi jana yarar, ýagşy bile ýoldaş bolan. Salam elek mehriban eyleşler, sagaman oturan mısınız? Biz sizin her biriňiziň rızgally öý ojaqlaryňyzda maşgala agdy berileniň ýar bolmagyny arzu edip, Altyn Asr Türkmenistan teleýilimine hoş gördük. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň başlangyçlary esasynda hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman serdarymyzyň taýsy tagallalary netijesinde ýurdumyzyň her bir güni toy bayramlara, şanly senelere, syýasy wakalary wesenýär. Türkmenistan döwletimizde 2024-nji Pekin paýhas ummany magtumuly Praga ýylynyň ilkinji günlerinden başlap durmuşa geçirilýän beýik özgertmeli işler taryha altyn harplar bilen ýazyldy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne Pekin paýhas ummany magtumuly Praga ýylyna ýurdumyzyň ähli ugurlaryny ösdürmek babatynda durmuşa geçirilýän beýik özgertmeli işlere bugünkü günde biz gözli şaýady bolýar. Mehriban eyleşler, ýurdumyzda şol beýik işleri durmuşa geçirmekde onuň esasy hukuk bünyady, kanuny esaslary berkitilýär. Ene şonuň esasynda da 1992-nji ýylyň 18-nji maýyna Türkmenistanyň esasy kanuny, Türkmenistanyň konstitusiýasy kabul edildi. Elbetde şu esasy kanunumyzdan ugranyp ýurdumyzyň ähli ugurlaryna degişli ilim, bilim, medeniýet, sport, saglyk, owu hojalyk ulgamlaryna kabul edilýän kanunlar şol esasy kanunumyzdan göz başalýar. Mehriban eyleşler, ählimiziň bilişimiz ýaly her ýylyň 18-nji maýyna Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni ýurdumyzda giň gerimde bellenip geçilýär. Ene bu ýyl hem Türkmenistan döwletimizde şol bayramçylyga häzirki günlerden uly taýýarlyk işleri görülýär. Ýurdumyzyň ähli künjeklerine Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary, haruw we hukuk goraýjy edaralarynyň wekilleriniň gatnaşmagyna bir näçe maslahatlar geçirilýär. Mehriban eyleşler, ene biz hem şu maksat bilen gepleşigimiziň şu günkü sanynda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň şeýle-de Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni münasibetli Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary, haruw we hukuk goraýjy edaralarynyň wekilleri bilen bilelikde ýurdumyzda hereket edýän bir näçe ýokary okuw mekdeplerine mehmançylykda boldyk. Gepleşigimizi Magtumladynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetinden dowam edýär. Assalamu alaikum, hormatly mehmanlar, qadirli talip deňdoşlar. Hemmemiziň bilişimiz ýaly berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman serdarymyzyň saýasynda bugünkü döwletimiziň her bir güni toýdur bayramlara, şanly senelere, syýasy wakalary wesenýär. Ne bugünkü döwletimiziň her bir künjeginde
Türkmenistan'ın konstitusiyasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdygynyň güni ul ruhylyk ýagdaýyna bellenip geçilýär. Ne şu bayramçylyk çäherleriniň çäklerinde bolsa, Türkmenistan döwletimiziň hary we hukuk goraýjy edaralarynyň işgärleriniň, Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň we beýleki ulgamlaryň wekilleriniň gatnaşmaklaryna bir näçe okuw maslahatlary geçirilýär. Biziň baýry guruw mektebimiz bolan Magtumul adyny Türkmen Döwlet Üniversitetimizde Türkmenistanyň mejlisiniň deputatynyň, Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň wekilleriň, şeýle-de Magtumul adyny Türkmen Döwlet Üniversitetiniň professor mugallimleriniň we talip ýaşlarynyň gatnaşmaklaryna bugün şol Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdygynyň güni münasibetli okuw maslahaty geçirilýär. Biziň şu günkü okuw maslahatymyzda ilkinji çykyş etmek söz nowatyny Türkmenistanyň mejlisiniň deputaty, mejlisiň adam hukuklaryny we azatlyklaryny gormak barada komitetiň agzasy Bayly Silfa söz berýär. Biziň ýurdumyzyň etaty kanuny bolan Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemde Türkmenistanyň döwlet baýdygynyň güni her ýylyň 18-nji maýyna halkymyzyň bir agdybirlikde gatnaşmagyna döwlet derejesinde bellenip geçilýär. Günnogorun beýik akyldary Magtumuly Pragynyň ata-babalarymyzyň berkarar döwlet itleýän arzularyny özüniň dürdäne tetirlerini beýan eden Magtumuly Pragynyň naşul 300 ýyllygy diňe bir ýurdumyzda däliýsem halkara derejesinde de giňden bellenip geçilýär. Magtumuly Pragynyň hor galmatyny puştum berkarar döwlet itlerini diýen tetirleriniň şu gününe Türkmen halkynyň ykbalynyň göterilip berkarar döwletde ýaşaýan biziň ata watanymyzyň halkara giňişligine garaşsyz hemişelik bir tarap döwlet hökmüne ikrar edilen özüm halkara giňişligine eýleýän ornuny gün saýyn berkidýän döwlet hökmüne bir garaşsyz döwletde ýaşaýan ýaşlarymyzyň, ýaşullarymyzyň bir tarap döwletde, garaşsyz döwletde ýaşamak bagtyna eýe bolan döwrüne Türkmenistanyň konstitusiýasynyň biziň döwlet garaşsyzlygymyzyň hukuk etatlaryny, kanunçylyk binýadyny berkidýän hukuk resminamat hökmüne orny hatda uly ähmiýete eýe bolup durýar. Garaşsyz döwlet hökmüne Türkmenistanyň döwlet baýdagy, döwlet nişanymyz bolup, biziň mukaddes döwlet baýdagymyzyň halkara giňişligine bir belentden parlamentyň özi, dünýä jemgyýetçiliginiň hatda şol Birleşen Milletler Guramasynyň binasynyň öňünde beýleki döwletler bilen bir hatarda şol döwlet baýdagymyzyň patardap durmagynyň özem Türkmen halkynyň dünýä giňişligine özüniň münasip ornuny eýleýän Türkmen döwletine eýe bolup durýanynyň aýdyň suwtnamasy bolup çykyş edýär. Konstitusiýa diýenmizde ol söz gurmaklyk, döretmeklik diýen düşünjäni aňladýar. Türkmenistanyň konstitusiýasyna Türkmenistan döwletine jemgyýet we döwletiň gurulşy, döwlet idaralary, ýurdumyzda hereket edýän wekilçilikli idaralar, jemgyýetçilik birleşikleri, ýerli öz-özüň dolandyryş ulgamy, raýatlaryň etaty, hukuklary we borçlary, döwlet häkimet idaralarynyň bir işini guramagyň bir kanunçylyk binýadynyň berkidilmegi, olaryň ygtyýarlyklarynyň beýan edilmegi jehdinden alanyna dogrudan dürli pudoklarda hereket edýän kanunlaryň etaty, hukuk etatyny düzýän hukuk resminamasy bolup durýanlygy biziň hemmemiz üçin aýdyn hakykat bolup durýar. Bu jehdinden alanyna da Türkmenistanyň konstitusiýasynyň biziň ýurdumyzda milli liderimiz Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Ferdarymyzyň öňe sürýän öňün taryhy ähmiýetli diňe bir Türkmen halky üçin däl dünýä halklarynyň bäkwitlerine gönükdirilen dünýäde parahatçylyk dörediji içerdaşar teatratyna öňe sürýän başlanýyşlarynyň dürli tapgyrlaryny öz içine alýan özgörtmeleriň hukuk binýadyny berkitmekde etaty kanunymyzyň möhüm ähmiýetini ýene bir gezek bellemek gerek sebäbi şu amala aşyrylýan özgörtmeleriň kanunçylyk binýadyny, etaty ugurlaryny ketkitlemekde Türkmenistanyň konstitusiýasynyň, etaty kanunymyzyň möhüm ähmiýetini ýurdumyzda amala aşyrylýan özgörtmelere laýyklykda özüňiz bilýäňiz 2016-njy ýylda biziň etaty kanunymyz Türkmenistanyň konstitusiýasy
täze rejelenen görnüşde kabul edildi. Şundan soň 2017-nji ýylda, 2020-nji hem 2023-nji ýyllarda biziň esasy kanunymyza girdilen üýtgetmeler ýurdumyzda özgörtmeleriň demokratik başlanýaçlaryň çalt tepkinler bilen amala aşyrylýanynyň öz bolşly suwutnamasy bolmak bilen bir hatarda ýurdumyzy mundan welekde ösdürmeň esasy uğurlaryny ketkitlemekde. Raýatlarymyzyň hukuklaryny, azatlyklaryny, kanunyň behbitleriniň bir goragylygyny üçin etmekde. Olaryň borçlaryny ketkitlemekde. Türkmen jemgyýetini bir söz bilen aýdanda demokratik ýol bilen ösdürmekde möhüm ähmiýete eýe bolup durýar. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 1-nji maddasyna Türkmenistanyň demokratik hukuk we dünýäwi döwlet bolup durýanyny bardaky kadalar möhüm ähmiýete eýe bolup durýar. Demokratik döwlet hökmünde ýurdumyzda demokratiýany mundan welekde özgörtmek, kämilleşdirmek babatda alınıp barlayan işlerin şu esasy kanunymyzyň bir büniýat goýjy kadalaryny biri bolup durýanlygy biziň her birimiz üçin buýsançly ýagdaý bolup durýar. Garaşsyz döwlet hökmünde ata-babalarymyzyň bir parahatçylykly, hoş niýetli gatnaşyklary öňe sürýän, jemgyýetde bir adalatlyk ýörelgeleri, insanperwerlik ýörelgelerini esaslanýan döwlet siýasatynyň netijesinde Türkmenistan garaşsyzlygynyň ilkinji ýyllaryna halkara gatnaşyklaryna bitaraplyk ýörelgesini saýlap aldy. Dogrudan taryh üçin juda gysga döwrüň içinde Türkmenistanyň şu saýlap alan ýolunyň dogrudygyny taryh subut etdi. Türkmenistanyň hemişelik bitaraplyk hukuk ýagdaýy dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan hatdaky Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna şol agza döwletleriň bir agzdan goldamagyna 1995-nji ýylyň 12-nji dekabrynda ikrar edilmegi netijesinde şu kadalar garaşsyz döwletimiziň hemişelik bitaraplyk hukuk ýagdaýyny hatda ähmiýetini bellemek, dawarlandyrmak maksady bilen şu Türkmenistanyň konstitusiýasy işlenende täze rejelenen görnüşdäki beýanyny ýürüýte bir maddada beýan edilmeginiň aňyrtyna birden many mazmun bar. Türkmenistan döwletiniň hemişelik bitaraplyk hukuk ýagdaýynyň 2015-nji ýylyň 3-nji ýylyna Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ikinji gezek ikrar edilmeginiň özü Türkmen döwletiniň bitaraplyk hukuk ýagdaýyna ıgrarly bolup galmak bilen diňe bir tebitde däl eýsem dünýä döwletleriniň arasynda dünýä jemgyýetçiligine parahatçylyk dörediji başlanýaçlary öňe sürmek babatda alyp barýan işleriniň dünýä jemgyýetçiligine bir ikrarnamasy boldy. Her bir döwletiň konstitusiýasy şonu kabul eden halkyň bir özüniň durmuş ýörelgelerini, milli, medeni aýratyllyklaryna laýyklykda bir öz bolşly häsiýete eýe bolup durýar. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň aýratyn häsiýetleri barada gurrun edilenine biziň esasy kanunymyzyň kadalarynyň içinden şaraş bolup geçýän zat milli liderimiziň şu döwlet adam üçindir diýen insanperwer ýörelgesinden göz başalýan insanperwer kadalar hatdaky adama hormat goýmak, adamyň hukuklaryny üpçün etmek, adamyň azatlyklaryny üpçün etmek barada jemgyýetde we döwletde adamyň goragylygyny üpçün etmäge gönükdirilýän kadalardygy biziň her birimiz üçin boýsandyrjy ýagdaý bolup durýar. Bu süjetden alanmazda da biziň esasy kanunymyzda Türkmenistanyň jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr diýip beýan edilmegini gözdi. Özüm şu ýerde döwlet häkimet idaralarynyň baş wezifeleri ketkitlenende adamy goramak, goldamak, oňa hyzmat etmek, döwlet häkimet idaralarynyň baş wezifesi hökmünde ketkitlenmeginiň özüm şol biziň ýurdumyzda adama goýulan hormatdan, adam hukuklaryny üpçün etmek babatda durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň kanunçylyk büniýady bolup hyzmat edýär. Ýene de bir biziň esasy kanunymyzda beýan edilen kadalar barada gurrun edilenine Türkmenistanyň şol adamyň durmuş taýdan goragylygyny üpçün edýän döwletde barada kadalaryň özüm möhüm ähmiýeti eýe bolup durýar. Biziň esasy kanunymyzda şol adamyň goragylygyny üpçün etmek babatda hem durmuş taýdan goragylygyny üpçün etmek, ony goramak babatda edilýän döwlet siýasatynyň kanunçylyk büniýadyny berkitmek babatda esas goýuş konstitusiýon kadalaryň bardygyny aýratyn bellemek gerek. Biziň esasy kanunymyzda beýan edilen kadalar barada gurrun edilenine Türkmenistanyň kanunyň hökm rewalygynyň belleneni barada kadalarym gaty uly möhüm ähmiýete eýe bolup durýar. Sebäbi
şol bizim cemgiyetimizde amala asırlayan demokratik özgörtmelerde ehli işlerin itaatına şol kanunun uğralınyanlığı, kanunun hemme cemgiyetçilik devlet durmuşunun itaat koyucu bir katnaşıklarının ödönüne kanunun berza edilmeginin möhüm ähmiýeti eýe bolup durýanlygy barada şu jahitden alanyny şu kadalar gaty uly möhüm ähmiýeti eýe bolup durýar. Sebäbi biziň döwletimiziň itaati kanununy beýan edilen kadalar, onda da şol adam hukuklary, azatlyklary bilen bagly kadalar barda gurrun edilenne şol adam hukuklarynyň ählumumy jarnamatyny beýan edilen itaat goýucu kadalaryň biziň konstitusiýamyzda özüniň beýan edenligini umuman aýdanmydy şol jarnamanyň kadalarynyň biziň konstitusiýamyzda ornaşdyrylandygyny şu ýerde uly boýtançylan bellätim gelýär. Biziň ýurdumyzyň halkara giňişligindäki awraýynyň hatda artmagyna möhüm ähmiýeti eýe bolýan birnäçe itaat goýucu kadalaryň itaat kanunymyzda möhüm ähmiýeti eýe bolup şonuň öz beýanyny tapanlygy barada şu ýerde belläp geçsek gerlikli bolar. Sebäbi itlenlik döwletde, itlenlik jemgyýetde adam hukuklary barada gurrun edilenne adamın bir can sağlığı üçün, yaşamak üçün, işlemek, din çalmak üçün möhüm ähmiýeti eýe bolýan kadalar barada sizin öňüňizde çekedim gelýär. Biziň itaat kanunumyzda, biziň ýurdumyzda tebii baýlyklaryň umumilli baýlyk bolup durýanlygy, onuň derejeli peýdalanmaga degişli bolup durýanlygy babatda kadalaryň beýan edilmegi bilen bir hatarda konstitusiýanyň 53-nji maddasyna her bir raýatyň can sağlığı üçün amatly daşky gurşawy bolan hukuklary. Ödem şol daşky gurşawy barada hakyky maglumatlary bolan hukuklaryň beýan edilmegi gaty möhüm ähmiýete eýe bolup durýar. Şu kadalaryň itaat kanununda beýan edilmegi bolsa, biziň ýurdumyzda şol ekologiýa diplomatiýasyny östürmek babatda, diňe bir ýurdumyzda däl eýdim, halkara gatnaşyklaryna da daşky gurşawy bilen raýatyň taadlaşykly yaşamagyny, daşky awadan arasda gurşawy döretmeň öýrän uly ähmiýeti eýe bolup durýanlygy hemem şu babatda döwlet siýasatynyň itaat goýucu kadalardygyna käbir misallar arkaly ýüzlenip geçetim gelýär. Sebäbi biziň şu merkezi adiýet ýertinde ýaşaýan döwlet hökümine daşky gurşawy babatda gurrun edilenne ilki bilen şol Aral deňiziniň meselesi şu babatda da milli liderimiziň birnäçe başlanýyçlary öňe sürüp Birleşen Milletler Uramasynyň baş assambleýasyna ýürüýte kararnamalaryň kabul edilmegi, ödem şol Birleşen Milletler Uramasynyň işiniň bir etaty ugurlarynyň bir hökmüne bolup ýürüýte şu babatda maktatnamanyň kabul edilmeginiň barada öňe sürülen başlanýyçlaryň aňyrtyna her bir adam üçin, adamyň ýaşamagy arasda daşky gurşawy bolan hukuklarynyň berkitilmegi üçin döwlet siýasatynyň amala asyrlayan işleriň bir etaty bolup durýanlygynyň nişany bolmak bilen bir hatarda şu ugurda Türkmenistanyň öňe sürýän başlangyçlarynyň ýene de bir aýratyn tarapy olam şol daşky gurşawyň awadanlygyny üpsün etmek babatda biziň ýurdumyzda bir nusgalyk işleriň durmuşa geçirilýänligi, hemem ýurdumyzda bu babatda alınıp barlayan işler bilen özüniň tejribesini paýlaşmak, halkara giňişligini son ýaýratmak, wagt etmek babatda alınıp barlayan işler diýenmizde de biz hakykatdan daş düşmesek gerek. Sebäbi şu orada alanmazda biziň ýurdumyzda her ýylda milyonlarça diýip bağ näherleriniň oturdulmagy, ekologiýa awadançylygy babatda Türkmenistanyň meclisi tarapyndan onlarça kanunlaryň kabul edilmegi şu orada alınıp barlayan döwlet siýasatynyň hukuk etaatini berkitmek babatda ýa-da şol Garagyn tekratyna Altynasır Türkmen köýüniniň gurulmagy, umuman alanmyzda gysga wagtyň içinde gurulan Arkadaş şäherine, ekologiýa taýdan arasda Köpetdaň etaýine gurulan bir döwrewap şäheriň özüm şol akylly şäher konsepsiýasy bilen birlikde şoň ekologiýa gurşawyny adamlaryň bir ýaşamak üçin ekologiýa taýdanlygyny döretmek babatda elektrik bilen işleýän ulaglaryň ulanylmagy babatdaky bir çözgütleriň kabul edilmeginiň özüm şol şu orada alınıp barlayan işleriň bir ýürüýte bölegi bolup durýar. Itaat kanunumyzyň bir aýratyn bellerlikli kadalar barada gurrun edenmizde Türkmenistanyň döwletiň ýaşlaryň ösmegi üçin, bilim almak üçin, kämilleşmek üçin, döwleti dolandyrmaga, gatnaşmaga ähli mümkinçilikler döredýänligi baradaky kadalaryň beýan edilendigini, şunu ilmi tekniki ötüşleri goldap, bu urdaky halkara hyzmatdaşlygyna da Türkmenistanyň bir möhüm ähmiýet berýänligi barada kadalar möhüm ähmiýete eýe bolup durýar. Ana
ödüňden şol ýaşlaryň wekilleri hökmünde tarih üçin gysga döwren bolsa, näşe 30 ýyldan täl goýrak wagtyň içinde bizim ýurdumyzda döwlet tarapyndan döredilen mümkinçiliklerin netijesinde hemme taraplaryň ösen kämil döwür bilen aýakdaş gidýän dünýäde ýüze çykýan çağırışlara öz wagtyna kämil derejede jogap berebilýän döwleti dolandyrmaga, jemgyetçilik işlerine bir işçen gatnaşýan tekilni ýaşlaryň kemala gelenligini bellemek bizim her birimiz üçin buýsançly bolup durýar. Şu ýerde eger siziň özüňizi gyzyklandyrýan soralar bolsa, söhbetleşigimiz şeýle dowam etdik. Men Magtum Aladyndaky Türkmen Döwlet Uniwersitetining Hukuk fakultetining 1-nji ýyl talibi Akmuhammed Ödebaýew. Türkmenistanyň mejlisi we onuň işiniň gurulşy barada giňişen gurrun geraýsaňyz. Türkmenistanyň mejlisiniň wekili hökmünde bir Türkmenistanyň mejlisiniň işiniň gurulşy barada, onuň ýyhtiýarlyklary barada esasy kanunymyzda beýan edilen kadrlar barada gurrun edenmizde biziň esasy kanunymyzda Türkmenistanyň döwlet häkimetiniň 3 tane şahasy bölünýäni barada halkara hukukynyň umum ikrar edilen kadrlaryna laýyklykda kadrlaryň beýan edilenini bellemek gerek. Hakyky döwlet häkimet idaralary kanun çykarjy, ýerine ýetirjy we kadiýet häkimeti idaralaryna bölünýär. Türkmenistanyň mejlisi biziň ýurdumyzda kanun çykarjy wekilçilikli idara bolup durýan, ýagny parlamentdagi barda kadrlar biziň esasy kanunymyzda beýan edilýär. Türkmenistanyň mejlisi 125 deputatdan ibaret. Ödem biziň ýurdumyzda şol Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary halk taýlawçylar tarapyndan göni ket bermek arkaly 5 ýyl möhlete taýarlanýar. Biziň esasy kanunymyzda da şol anyk kadrlar beýan edilen, ýagny taýlawçylaryň sany takminan deň bolan 125 tany okrugdan taýlanýar. Türkmenistanyň mejlisi özüniň işini maslahatlar görnüşinde guraýar, hemem Türkmenistanyň mejlisinde şol prezidium hereket edýär, hemem mejlisde 2 sany komitet bar. Biziň ýurdumyzyň ykdysadyetiniň dürli ugurlaryny, umman jemgyetçilik gatnaşyklarynyň dürli çygyrlaryny öz içine alýan 8 sany ugur boýunça şu komitetler hereket edýär. Hatda şol komitetlerde şol ugur boýunça degişli jemgyetçilik gatnaşyklaryny düzgünleşdirýän kadrlar kabul edilýär. Türkmenistanyň mejlisinde kanunlar kabul edilende kanun tatlamalarını taýarlamak boýunça kanun çykarjy başlanmasyny hukuky bolan idaralar tarapyndan kanunçylyk namalarynyň tatlamalary teklif edilýär. Hemem şol kanunlary taýarlamak boýunça ýürüte iş hünärmenlerden mejlisiň deputatlarynyň ýürüte iş toparlary döredilýär. Hemem gelýän teklipler, bellikler teredilip, hemem biziň ýurdumyzda amala asyrylýan özgertmeler şoň bilen bir hatarda da Türkmenistanyň goşulan halkara şertnamalaryna adam hukuklary bilen bagly öz sunalan borçnamalaryny milli kanunçylygymyzda ornaşdyrmak gabatda degişli işler geçirilýär. Men şu dören mümkinçilikden peýdalanyp milli liderimiz Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyzy, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Ferdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy ýurdumyzda bir agdybirlikde, jewitlikde bellenip geçilýän Türkmenistanyň konstitusiýasynyň ýene Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni bilen tüýsürekden gutlaýan biziň ösen döwletimizi, agdybyr jemgyýetimizi ötüşleriň täze bilentiklerini tarap bedew wady bilen öňalyp barýan hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Ferdarymyza, milli liderimiz Gahrman Arkadagymyza ýurdumyzy mundan welekde ösdürmek babatda öňe sürýän beýik başlanmaçlaryň, uly tutumlarynyň hemişe üstünlikleri, rowaslyklary betlenmegini, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Ferdarymyzyň, Gahrman Arkadagymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak mertebeleriniň mundan belent bolmagyny tüýsürekden arzu edýän. Hormatly mehmanlar, gaderli talip dinleýişler, şu günkü okuw maksadymyzda çykyş etmek üçin söz nowbatyny Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň baş müdirliginiň hukuk üçinçilik bölüminiň müdiri Nurjemal Bayramowa söz berýär. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly belent serkerde başlaýmyň Arkadagly Gahrman Ferdarymyzyň şeýlede Gahrman Arkadagymyzyň
tagallaları bilen yurdumuzda toylar toyuluşya şeýle tutumlu toylaryň biri hem pekim paýhat ummany maktumul Praga ýylyna uly ruh berentlik bilen bellenilýän Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemde Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň günüdür. Bu iki mukaddesligiň özara bağlanşygynyň bitewýliginiň aýratyn many mazmuny bar. Sebäbi bular biziň döwletimiziň garaşsyzlygy, miýdemezligi, halkymyzyň agdy birligi bilen bitewý bağlanşykly milli gymmatliklarymyz bolup durýar. Yurdumuzda şeýle bayramçylygyň uly dabaraly bellenmeginiň özü hem Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemde Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň milli gymmatlyk hökmüne halkymyzy birleşdirýän jebitlik hökmüne aýratyrlyklaryny açyp görkezýär. Türkmenistanyň konstitusiýasy döwletimiziň guruluşyny, döwlet dolandyrylışynyň esaslaryny, şeýle-de yurdumyzyň döwlet häkimiýet edaralarynyň ýerli öz-özüň dolandyryş edaralarynyň döredilmeginiň, işledilmeginiň, üýtgedilmeginiň, şeýle-de işini besetmeginiň tertibini kesgitleýän, yurdumyzda raýatlaryň hukuklarynyň hemde azatlyklaryny, saýla ulgamyny, salat alşygyň esaslaryny kesgitleýän esasy hukuk namy bolup durýar. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň yurdumyzda hereket etýän beýleki namalardan esasy aýratyrlyklarynyň biri onuň esasy kanunlugyna şeýle-de Türkmenistanyň konstitusiýasynyň guramaçylyk, esaslandyryş, daşary syýasat tugrunaky ideologik hemde kanunçylyk ugurlarda bir näçe häsiýetli aýratyrlyklary bar. Bu aýratyrlyklar hakynda durup geçenmizde konstitusiýanyň yurdun diňe bir bar bolan ösüşini şöhlelendirmek bilen çäklenmen eýsem jemgyýeti, döwleti täze ösüşleri badalga bolýan şeýle-de täze jemgyýetçilik gatnaşyklaryna ösüşlerini itergi berýän hukuk şertlerini döredýänligi bilen baglanşykly bolup durýar. Şeýle-de döwletiň konstitusiýasynyň bir esaslandyryş aýratyrlyklary hakynda durup geçenmizde onuň diňe bir bar bolan jemgyýetçilik gatnaşyklary düzgünleşdirmek bilen çäklenmen eýsem täze jemgyýetçilik gatnaşyklaryna şeýle-de döwletde hemde jemgyýetde täze syýasy ugurlary, syýasy döwlet institutlarynyň döredilmegine esas bolup durýanlygy şeýle-de döwleti hemde jemgyýeti onuň institutlaryny ýerli öz-özüň dolandyrış edaralaryny, jemgyýetçilik birleşiklerini täze esas kanunyň oňa girdilen üýtgetmeleriň hemde goşmaçylaryň ruhuny hereket etmäge, bitewýleşdirmäge ugurukdurýanlygy bilen baglykda esaslandyryş häsiýeti hem ýüze çykýar. Şeýle-de her bir döwletiň konstitusiýasy ma'lum bolýaly, diňe bir onuň içeri syýasy uguruny kesgitlemän eýsem, daşary syýasat bilen baglanşykly esas goýjy ýörelgeleri hem özüne jemleýär. Bu da döwletiň konstitusiýasynyň daşary syýasat bilen baglanşykly aýratyrlyklaryny açyp görkezýär. Döwletiň konstitusiýasynyň ideologik ähmiýeti barada aýdylanyna, ol özüne döwletiň esasy baş syýasy taglymatynyň özüni kesgitleýänligi bolup durýar. Ýagny Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 4-nji maddasyna Türkmenistanyň jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr diýilip bellenip geçilýär. Munyň özü hem ýam biziň döwletimizde adamyň onu goramagyň, goldamagyň döwlet üçin hem onuň ähli edaralary üçin esas goýjy ýörelge bolup durýanlygyny görkezýär. Şundan ugur alsaň hem gahrman arkadagymyzyň döwlet adam üçindir diýen baş ýörelgesiniň arkadagy gahrman serdarymyzyň watandyň halky bilen watanyr, döwletdiň halky bilen döwletdir diýip öňe sürýän baş şygarlarynyň biziň esas kanunymyzdan göz başalyp ähli şertleriň döredilmegi bilen syýasy tarapdan gollanmak bilen durmuşa geçirilýänliginiň esas suwutnamalarynyň biri bolup durýar. Bellenişýärli her bir döwletiň konstitusiýasy şol döwletiň aýratyrlygyny, şol halkyň dünýä garaýşyny açyp görkezýär. Biziň konstitusiýamyzyň hem esasy häsiýetli aýratyrlyklarynyň biri onu esasy kadalaryň adamyň hemde raýatyň hukuklarynyň hemde azatlyklarynyň kepilliklerini üpjün etmäge gönükdirilendigini aňlatýar. Ýagny konstitusiýamyzda tutuş 2-nji bölümi, iň agramly bölümi Türkmenistanyň adamyň we raýatyň hukuklary hemde azatlyklary diýilip
bellenilip geçilýär hemde raýatlaryň syýasy, durmuş ykdysady, şahsy hukuklarynyň kepillikleri esasy kanunumyzyň kadalaryna beýan edilýär. Şeýle-de birleşimiz ýaly ýurdumyzda adamyň hemde raýatyň hukuklaryny, azatlyklaryny goraýan bir näçe döwlet edaralary, institutlar hereket etýär. Şeýle döwlet edaralarynyň biri hem özüniň ygtyýarlyklaryny Türkmenistanyň konstitusiýasynyň gözbaş alyp gaýtýan ýurdumyzyň prokuratura edaralary bolup durýar. Prokuratura edaralarynyň işiniň esasy özüni ýurdumyzda adamyň hemde raýatyň hukuklarynyň hemde azatlyklarynyň goraglygyny üçin etmek, döwletimiziň kanuny behbitlerini goramakdan ibaret bolup durýar. Muny Türkmenistanyň prokuraturasy hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 3-nji maddasyna prokuratura edaralarynyň işiniň esasy maksatlary bilen baglanşykly kadrlarda prokuratura edaralarynyň öz işini, raýatlaryň syýasy, durmuş ykdysady we gaýry hukuklaryny döwlet häkimiýet edaralarynyň ýaragly güýçleriň beýleki goşullaryň şeýle-de harby edaralaryň ýerli öz-özüni dolandyryş edaralarynyň önümçilik maksatly şeýle-de täzirçilik işine gatnaşýarlaryň hukuklaryny hem de azatlyklarynyň kanuny behbitleriniň goralmagyny üçin etmek prokuratura edaralarynyň esasy işiniň maksatlary bolup durýanyna barada kadalar hem aýdynlygy bilen suwud etýär. Şeýle-de prokuratura edaralary öz işlerini amala aşyralaryna raýatlaryň haýsy millete degişildigine, teniniň reňkine, jinsyna, gelip çykyşyna, syýasy ynam ygtykadyna, ýaşaýan ýerine, diline, dine garaýşyna garamazdan olaryň hukuklarynyň hem de azatlyklarynyň deňligi ýörülgesini berjaý etýärler. Munyň özü hem esas kanunumyzyň 28-nji maddasyna beýan edilen adamyň hem de raýatyň hukuklarynyň hem de azatlyklarynyň deňligi ýörülgeleriniň hakykat ýüzünde durmuşa geçirilýändiginiň subutnamasy bolup durýar. Şeýle-de esas kanunumyzda laýyklykda adamyň we raýatyň hukuklary we azatlyklary eldegirilmesidir, aýry başgalanmasyzdyr. Konstitusiýada hem de kanunlarda göz öňünde tutulan ýagdaýlardan beýle halatlarda raýatlaryň hukuklarynyň hem de azatlyklarynyň çäklendirilmegine ýol berilmeýär. Prokuratura edaralary hem öz wezipe ygtyýarlyklaryny amala aşyralaryna raýatlaryň hukuklaryny hem de azatlyklaryny çäklendirmekligi diňe kanunyna bellenlen esaslarda hem de tertipde ýol berilýär. Özleri babatda tutup saklamak ýa-da beýlek ätýaşsyzlandyryş çäreleri ulanylýan adamlar üçin özleriniň kanuny hukuklaryny goramaklary üçin giň şertler hem de mümkinçilikler döredilýär. Şeýle-de özleri babatda barlyk geçirilýän, derine alınıp barlayan adamlar özleri babatda geçirilýän şeýle iş ýürüdüş hereketleriniň sebäbini bilmäge hem de hereketleriň netijesi bilen tanışmaga bolan hukuklary dol ýagdaýda üçin edilýär. Şeýle-de prokuratura edaralarynyň işine umum kanunçylygymyza laýyklykda konstitusiýada kepillendirilen bir näçe aýdynlyk ýörülgeleriniň hem üçin edilýär. Ýöne muňa garamazdan konstitusiýada kepillendirilen raýatlaryň şahsy durmuşynyň eldegirilmesizligi, olaryň maşgala durmuşynyň goraglylygy bilen baglanşykly hat habarlaryň, beýleki maglumatlaryň syryny saklamagynyň, düzgünleriniň goralmagy bilen baglanşykly iş ýürüdüş hereketlerini ýokary derejede durmuşa geçirilýär. Munyň özü hem Türkmenistanyň konstitusiýasyna, onuň kadalaryna berkidilen adamyň we raýatyň hukuklarynyň hem de azatlyklarynyň ýokary derejeli üçin edilmegi bilen baglanşykly kadalaryň hakykat ýüzünde durmuşa geçirilýändigi, döwlet edaralarynyň işine üçin edilýändiginiň ýene-de bir subutnamasy bolup durýar. Bellenişde ýaly döwletimiziň konstitusiýasy onuň kadalary hakynda näçe beýan etseň hem az sebäbi onyna berkidilen kadalar biziň döwlet guruluşymyz, raýatlarymyzyň syýasy jemgyýetçilik durmuşy bilen baglanşykly bolup durýar. Şonuň bilen baglykda da çykyşymyzy sowal jogap arkaly dowam etsek, sowallaryňyz bolsa berip bilersiňiz. Men Magtumladyndaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Hukuk fakültetiniň 1-nji ýyl talibi Arzu Söýegwa. Türkmenistanyň konstitusiýasynda prokuratura hakynda kadalar barada aýtyp beräýsiňiz. Belläp geçişimiz ýaly ýurdumyzyň prokuratura edaralarynyň ygtyýarlyklary öz göz başyny Türkmenistanyň konstitusiýasyndan alyp aýtýar. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 6-njy bölümi prokuratura diýilip atlandyrylyp 129-njy, 133-nji maddalar prokuratura edaralarynyň işi bilen baglanşykly maddalar bolup durýar. Ýagny esas kanunymyza laýyklykda Türkmenistanyň kanunlarynyň, Türkmenistanyň prezidentiniň, Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň namalarynyň, Türkmenistanyň mejlisiniň kararlarynyň
taqiq hem de bir meňdes berjay edilişine gözegçilik etmek Türkmenistanyň baş prokuroruna hem de oňa tabiň prokurorlara ýüklenilýär. Prokuratura edaralary ýurdumyzda destinataş işiniň kanunlygyna, jenaýetlaryň derinelişine gözegçilik etýär. Şonuň bilen birlikde de kadyet seljerçilerine kanunna bellenlen esaslarda hem de tertipde gatnaşýar. Prokuratura edaralarynyň işi onu döretmegiň tertibi Türkmenistanyň prokuratura hakyna Türkmenistanyň kanunynyň göz başalyp gaýtýar. Ýagny Türkmenistanyň prokuratura hakyna Türkmenistanyň kanuny prokuratura edaralarynyň hukuk esaslaryny kesgitleýän Türkmenistanyň konstitusiýasyndan soňky esasy kadalaşdyrjy hukugnamalaryň biri bolup durýar. Ýagny Türkmenistanyň prokuratura hakyna Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda ýurdumyzyň prokuratura edaralarynyň ygtyýarlyklary, prokuratura edaralarynyň ulgamy kesgitlenilen bu kanunyna laýyklykda ýurdumyzyň prokuratura edaralary Türkmenistanyň baş prokuraturasyndan vilayetlaryň vilayet hukukly şeýlede döwlet ähmiýetli şäherleriň prokuraturalaryndan etrap hukukly prokuraturalardan harby hem de ýürütüleşdirilen prokuraturalardan ibarat bolup durýar. Prokuratura edaralarynyň ýurdumyzda kanunçylygy hem de hukuk tertibini üpjün etmeginiň esasy maksady ýurdumyzda kanunlaryň ähli zatdan ileri tutulmagyny üpjün etmek, raýatlarymyzyň hukuklarynyň hem de azatlyklarynyň dolu derejede üpjün edilmegini gazanmakdan ibarat bolup durýar. Şonuň bilen baglykda da bu kanunyna laýyklykda prokuratura edaralarynyň işlerini, olaryň işine eldegirilmesizlik, olaryň öz kanuny ygtyýarlyklaryny, hukuklaryny hem de borçlaryny beýleki döwlet edaralarynyň, jemgyýetçilik birleşikleriniň yerli öz-özüňi dolandyryş edaralarynyň gatnaşmazlygyna amal aşyrmak bilen baglanşykly hukuklar hem de ygtyýarlyklary hem bellenilip geçilýär. Şeýlede ýurdumyzyň prokuratura edaralaryna öz işiniň uğurlary bilen baglanşykly kanunçylygy kemilleşdirmek bilen baglanşykly işlere gatnaşmak ygtyýarlyklary hem berilýär. Şeýlede şular bilen baglykda prokuratura edaralary öz işine Türkmenistanyň prezidentine hasabat, Türkmenistanyň ministrler kabinetine hem de Türkmenistanyň meclisine maglumat berýärler. Häzirki döwürde hormatly bilen serkerde başymyzyň tagallalary bilen ýurdumyzyň her bir harby hem de hukuk goraýjy edaralarynyň maddi injamlaryň binýady pogtolandyrylyp, işgärleriniň ýaşaýyş hem de durmuş şertleri ýygyderli gowlandyrylýar. Şolar bilen bir hatarda prokuratura edaralarynyň ulgamynyň işini kemilleşdirmek babatda da uly tagallar edilýär. Hormatly bilen serkerde başymyzyň 2022-nji ýylyň 5-nji iýulyna karary bilen prokuratura edaralarynyň ulgamyny ösdürmegiň 2022-2028-nji ýyllar üçin maksatnamasy kabul edildi. Bu maksatnamada da prokuratura edaralarynyň işini kemilleşdirmek bilen baglanşykly bir näçe maksatlar esasy wezipe edilip goýuldy. Şol maksatlaryň hataryna prokuror gözegçiligini kemilleşdirmek, prokuratura edaralarynyň işine sanly ulgam ornaşdyrmak arkaly olaryň işini döwrewap ýola goýmak, prokuratura edaralaryny ýokary düşünjeli, ahlakly, giň dünýä garaýşly hünärmeller bilen üpjün etmek, şeýlede prokuratura edaralarynyň kanunçylygy kemilleşdirmek, wagt netihat etmek bilen baglanşykly işlerini mundan beýlekde has döwrewaplaşdyrmak, kemilleşdirmek bilen baglanşykly bir näçe maksatlar, wezipeler öňde goýuldy. Şu maksatlaryň, wezipeleriň durmuşa geçirilmegi hem mundan beýlek hem prokuratura edaralarynyň işini kemilleşdirmekligi, şonuň bilen baglykda da bu edaralaryň ýurdumyzda kanunçylygy hem de hukuk tertibini pogtolandyrmak bilen baglanşykly işlerini has netijeligi üpjün etmege ýardam berer. Gahrman arkadagymyzyň belleşi ýaly prokuratura edaralary ýurdumyzda kanunçylygy üpjün etmegiň kepili bolup çykyş etýärler. Şeýlelikde bu edaralaryň işiniň netijeligini ýokarlandyrmak, döwrewaplaşdyrmak, ýurdumyzda kanunlygyň üpjün edilmegine, raýatlarymyz tarapyndan kanunlaryň takyk hem de bir meňdes berjay edilmegine, şeýlede kimmeler tarapyndan ýurdumyzda hereket etýän kanunlaryň Türkmenistanyň prezidentiniň namalarynyň, Türkmenistanyň meclisiniň kararlarynyň wagtyna talaba laýyk berjay edilişini üpjün etmegine giň şertler döredir. Şu pursatdan peýdalanyp siziň ähliňizi Türkmenistanyň konstitusiýasynyň şeýlede Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň üni bilen tüýsürekden gutlaýaryn, goý hemişe asmanymyz arasy bolsun, ýurdumyz parahat bolsun, ýurdumyzy gulledip ösdürmek, halkymyzyň awadan durmuşyny üpjün etmek ugruna bimeçber tagallar etýän hormatly prezidentimiziň, hormatly bilen serkerde başymyzyň arkadagy gahrman serdarymyzyň şeýle hem gahrman arkadagymyzyň jan
onlar sağ ömürleri uzak, iyil yurt behbetli tutumlu işlerine rovaşlıklar yar bolsun. Hormatly mehmanlar, gaderli talip deňdoşlar, bugünkü okuw maksatymyzy Magtumuladynyň Türkmen Döwlet Üniversitetiniň dosenti, Raýat Hukuk kafedrasynyň müdiri Aşyrygerli Jumaýew söz berýär. Türkmenistanyň konstitusiýasy hemde Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni 18-nji maýda her ýyl bellen geçilýär. 2016-njy ýylyň 14-nji sentýabrynda ýaşlullaryň maslahatynda ruhyet köşkünde konstitusiýamyzyň rejelerinden görünüşi kabul edildi. Kahraman arkadaşımız sonra uly buýsanç bilen şoňa gol çekdi. Konstitusiýa barada aýdylmada döwlet baýdagy barada da ýatlamak gerek. Döwlet baýdagy her bir döwletiň milli aýratynlygyny, däp desturuny, taryhy mirasyny beýan edýär. Yer ýüzünde 200-den gowrak ully kiçik döwlet bar. Şolaryň 193 tanysam Birleşmiş Milletler Guramasynyň agzasy bolup durýar. Şol sanda biziň edir diýarymyz Türkmenistan oturmadan. Türkmenistan döwletimizin baydagyna seyredenimizde yaşıl renk bu tabiat, bağlar, dağlar, çöller, köller, tekrarlar, baydagın sağ tarafında halı gölleri. Enem amalarımızın el hüneri, asırlarının cümbüşüne uzak gidiyen. Şol naqşların aşağılarda iki ancak zeytun yapracağı var. Zeytun yapracağı parakatçılığın alamatı. Hem taze doğan ayın şekli hem de 5 tane yıldı. Taze doğan ayım ata-babalarımız her şu ayın başında ay doğanına yüzüne siriptirler. Şol ayın parakat bolmağını, asuda bolmağını, bolilin bolmağını arzu edip 5 tane yıldan 5 vilayetimiz 5 doğan Türkmenistan vatanımızın ötüşüne koşan hem ben hem. Fırsattan peydalanıp kahraman arkadaşımızı, Türkmen halkının milli liderini, hormatly prezidentimiz arkadaşlı kahraman serdarımızı, bütün Türkmen halkını şu acayip bayramçılık bilen tüy sürekli kutlayan, hem məňede can sağlık işinizde okuğunuzda üstünlükler arzu ediyen, kahraman arkadaşımızı da hem hormatly prezidentimiz arkadaşlı kahraman serdarımızın canlarının sağ olmağını, belint başlarının aman olmağını, il yurt behbetli, döwlet ähmiýetli işlerinin onun melekler uğraşlıkları vetlenmeni tüy sürekten arzu ediyen. Ine şu günkü okuw maksatymyza gatnaşýan hormatly mehmanlar, gaderli talip deňdoşlar, şunuň bilen okuw maksatymyzda gözüňde tutulan çykyşlarymyz şulardan ibaret. Şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp, biz ýaşlara okumaga, öwrenmäge, dörejlik işlerle meşgullanmaga, halal zähmet çekmäge, giň mümkinçilikleri we şertleri düretip berýän Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadağymyzyň hormatly prezidentimiz Arkadağly Gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, belent başlarynyň aman bolmagyny, il yurt behbetli, umumy adamzat ähmiýetli işleriniň hemişe rowaşgyry wetenmegini tüy süremizden arzu edýär. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadağymyzy, hormatly prezidentimiz Arkadağly Gahrman serdarymyzy hemde ähli Türkmen halkymyzy Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni münasibetli tüy süremizden kutlaýar. Hormatly adamlar, edi watandaşlar, biz şu günkü okuw maslahatyny jemlemek bilen indiki okuw maslahatymyzy illeşimiziň berjek gurulmaları bilen dowam edýär. Mehriban eyleşler, biz gepleşigimizi Halkara İnsanperwer Ilymlary we Ösüş Üniversitetinden dowam edýär. Ählimiziň bilişimizi ýaly Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň başlangyçlary esasynda Arkadağly Gahrman serdarymyzyň taýsat tagallalary netijesinde ýurdumyzda durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň esas ugurlarynyň biri de adam hakdaky alada bolup durýar. Mehriban eyleşler, elbetde bu aladalaryň ählisi bolsa biziň esasy kanunumyz bolan Türkmenistanyň konstitusiýasynda hem giňden beýan edilýär. Ýurdumyzda her ýylyň 18-nji maýyna Türkmenistanyň konstitusiýasynyň şeýlede Türkmenistanyň
döwlet baýdagynyň günüň giň işleýin bellenilip geçilmegi ýurdumyzda raýatlarymyzyň esasan hem ýaşlarymyzyň esasy kanunumyzdan şeýle-de ýurdumyzda raýatlarymyzyň borçlary, azatlyklary dogrusynda habarly bolmagyna itergi berýär. Biziň ýurdumyzda türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagly Gahrman serdarymyzyň taýsa tagallalary netijesinde ýurdumyzda raýatlarymyzyň erkany, bolelin, parahat, awadan durmuşda ýaşama ugrunaky üstünlükli işler bugünkü günde ýurdumyzda insanperwerlik, parahat söýjülik siýasatynyň hem üstünlükli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň sowtnamasy bolup durýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne pekim paýhasynmany magtum bolup Praga ýylynda ýurdumyzyň ähli ugurlaryna, ýaşlarymyzyň orun almagyna da aýratyn ähmiýet berilýär. Ene şonuň esasynda da ýurdumyzyň bir näçe ýokary okuw mekdeplerine degişli hünärmenler taýýarlanylýar. Ene şonuň esasynda da biziň häzirki mehman bolýan halkara insanperwer ilmlary we Öseş Üniversitetinde de geljekki ýurdumyzyň kanunçylyk ulgamyna zähmet çekjek ýaş hukukçylar taýýarlanylýar. Ene mehribanyleşler Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni münasibetli Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary, harby we hukuk goraýjy edaralarynyň wekilleri bilen bilelikde halkara insanperwer ilmlary we Öseş Üniversitetinde mehmançylykda boldyk. Biz gepleşigimizi halkara insanperwer ilmlary we Öseş Üniversitetinden dowam edýär. Mehribany ýaşlar, berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüne, hormatly prezidentimiziň arkadaly Gahrman serdarymyzyň başçylygyna, türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matlabatynyň başlygy Gahrman arkadaýymyz tarapyndan ilmi taýdan esaslandyrylan ägert uly başlangyçlary bu ajaýyp döwrümde uly üstünliklere wetlenýär. Elbetde biziň ýurdumyzda her bir bayramçylyklar giňer bilen bellenip geçilýär. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň gününiň bir giňden bir bellenip geçilýän günleriniň bir öň tyratyna mehribany ýaşlar siz bilen ýürüýte duşmak üçin Türkmenistanyň mejlisiniň şeýle-hem Türkmenistanyň adalet ministrliginden ýürüýte mehmanlar geldi. Mehribany ýaşlar biziň çykyşlarymyzda hem ýurdumyzyň bir bedew wady bilen ötüşiniň bir aýratynlyklaryny, şeýle-hem biziň milli demokratiýamyzyň wajaýyp ýurdumyzda bir beýan edilişini, bir giňişliň töhfet edersine şular dogrusynda okuw maslahatymyzda çykyş etmek üçin Türkmenistanyň mejlisiniň deputaty, mejlisiň adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak baradaky komitetiniň agzasy Çemen Akyba söz berýär. Gahrman arkadaýymyz ýurdumyzda gazanylýan her bir ösüş milli kanunçylygyň kämilleşdirilmegi esasynda amala aşyrylýar diýip belläýär. Elbetde ýurdumyzda bir halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlanmagy, döwletimiziň bir halkara derejesindäki at awraýynyň belende galmagy milli kanunçylygymyzyň kämilleşdirilmegi bilen berk baglanşyklydyr. Sebäbi bir islendik bir pudokda, islendik bir ulgamda ösüş gazanmak üçin ilkinji nowatda onuň bir hukuk binýadynyň berkden tutulmagy zerur bolup durýar. Bugünkü gün Gahrman arkadaýymyzyň başlangyjy esasynda hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygynda milli kanunçylygymyz ýygyderlik kämilleşdirilýär. Sebäbi kanunlarymyz näçe kämil bolsa, jemgyýetimiz hem döwletimiz hem şonça kämil hemde berk bolýar. Bilşimiz ýaly ýurdumyzda her bir raýatyň arzu islegleri, teklipleri öwrenilip olara bir aýratyn sarpa goýulýar. Jemgyýetde raýatlaryň öz başlyk, erkin pikirlenip oýlanyp bilmegi, olaryň arzu islegleriniň diňlenmegi hemde kanun esasynda beýan edilmegi elbetde diňe bir demokratiýanyň has ösen, kämilleşen ýurdunda mümkindir. Türkmenistan döwletimiziň diýmek demokratiýanyň has ösen, raýat jemgyýetiniň has bir kämilleşen ýurdu diýip biz uly buýsançylygyny aýdylar. Sebäbi ýurdumyzda her bir döwletli işiň baş tutulanda ýa-da her bir döwletli işe badalga berilende bir halka sala salnýa, halkyň bir arzu isleglerini, bir tekliplerini, oý pikirlerini aýratyn sarpa goýulyp, olaryň arzulary, teklipleri biziň milli kanunçylygymyzda öz beýan tapýar. Bilşimiz ýaly Gahrman arkadaýymyzyň ýolbaşçylygynda ýurdumyzda bir milli ýol ýörelgeler esasynda şeýle-de halkara hukugynyň umum ikrar edilen
kadalarına laýyklykda konstitusiýon özgertmeler geçirildi. Şonda bir adamyň hukuklaryny giňeltmek, şeýlede adamy bir goramak, goldamak hem de ona hyzmat etmek bilen baglanşykly bir näçe kadalar beýan edildi. Mundan başga bilişmedi ýaly Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan dünýäde iki edek ikrar edilen kemişel bir taraplanmadan hem hukuk ýagdaýy barada kada beýan edildi. Elbetde bu da bolsa bir ýurdumyzyň bir hukuk binýadynyň bir hatda bir berkeýändigini aýdynlyk bilen görkezýär. Bilişmedi ýaly Türkmenistanyň konstitusiýasy adam hukuklaryny hem de bir azatlyklaryny hatda bir giňeltmek hem de dolu goramak boýunça ähli zerur şertler döredýär. Sebäbi Türkmenistan döwletimizde alınıp barlayan her bir siyasat tutuşduğuna halkımızın var hyzmatyna bähwidine gönükdirilýär. Mähriban talip ýaşlar egerde şu milli kanunçylygy bilen baglanşyk şeýlede Türkmenistanyň konstitusiýasy bilen baglanşykly gyzyklandyrýan soraňyz bar bolsa berip bilersiňiz. Men Halkara Insan Perwürlüleri Ösüş Üniversitetiniň Halkara Jemaat Hukuky Hunarynyň 1-nji ýyl talyby Döwlet Bayram. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň aýratynlygy, adam hukuklary goramak bilen baglanşykly kadalar bardy gurrun berseňiz. Her bir döwletiň konstitusiýasynyň özüne mahsus aýratynlyklary bolýar. Türkmenistan konstitusiýasynyň hem iň esasy aýratynlygy, ýagny adamyň tebii hem de mideme hukuklarynyň bir kanun taýdan bir beýan edilmegdir. Ýagny bilişimiz ýaly Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 26-njy maddasynda adamyň hukuklary we azatlyklary eldegirilmesizdir we aýry başgalanmasızdır diýip beýan edilşi ýaly ýurdumyzyň bir çäginde ýaşaýan raýatlaryň haýsy bir millete degişildigine, bir dinine, diline, siýasy ygtykadyna garamazdan olaryň bir deň hukuklary hem de azatlyklary döwlet tarapyndan doly üpjün edilýär. Şonuň bilen birlikde hem bilişimiz ýaly adam hukuklaryny hem de azatlyklaryny bir goramak bilen bir hatarda raýatlarymyzyň hem bir konstitusiýon borçlarynyň bardygy barada hem belläp geçmek gerek. Ýagny bu barada Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 57-nji maddasynda Türkmenistanyň çäginde ýaşaýan ýa-da wagtlaýyn bolýan her bir adam Türkmenistan konstitusiýasyny we kanunlaryny berja etmäge, milli däp desturlary, taryh, medeni we tebii mirasy hormatlamaga borçludur diýip beýan edilýär. Bilişimiz ýaly häzirki wagtda hem şu esas kanunumyzyň bir ýörelgelerinden, kadalaryndan ugral gaýtýan ýurdumyzda bir raýatlaryň hukuklaryny, azatlyklaryny goramak, olaryň bir durmuş goralgyny üpjün etmek boýunça hem bir näçe bir kanunlarymyz hereket edýär. Ine häzirki wagtda bolsa Gahrman Arkadamyzyň başlangyjy esasynda hormatly prezidentimiziň ýollaşçylygynda her ýylyň 18-nji maýynda ýurdumyzda Türkmenistan konstitusiýasynyň hem de Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni giňden bellenip geçilýär. Döwlet baýdagymyz hem edil beýleki döwlet nişanlary bilen bir hatarda kanun esasda goralýar. Ýagny Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 22-nji maddasynda Türkmenistanyň döwlet baýdagy Türkmenistanyň öz ygtyýarly döwlet hökmündäki nişanlarynyň biri hökmünde kesitlenýär. Bundan başga Türkmenistanyň döwlet baýdagy hakynda Türkmenistanyň kanuny hem hereket edýär. Geçmişe ser salamyzda hem ýagny baýdagyň türkmen medeniýetinde bir hökmrawanlygyň, öz başdaklygyň, öz ygtyýarlygyň bir nişany bolandygyna bir aýdyn göz ýetirmek bolýar. Ýagny taryhy çeşmelerde döwletiň bir esaslandyrylmagyny, öz başdaklygyny, hökmrawanlygyny şeýlede söwüşlerde gazandan ýeňişini beýan etmek maksady bilen ýörüýte düşünjeler ulanypdyr. Ýagny hökmrawanlygyň baýdagy, sultanlyk baýdagy, ýeňiş baýdagynyň astynda, baýdagyň saýasynda, baýdaklaryň kölegesiniň astynda ýaly bir näçe düşünjeleriň ulanylmagy elbetde taryhda bir türkmen döwletinde bir baýdagyň nähili derejede bir belen tutulandygyny bir aýdynlyk bilen görmek bolýar. Aslında baýdak sözi bilişimiz ýaly ýagny Mahmud Kaşgarlynyň Diwan Lugat at-Türk adly ajaýyp eserinde batrak ady bilen beýan edilýär. Ýagny bu da bolsa ýagny söwüşlerde ujuna bir bölek ipek mata dakylan naýda manysyny aňladypdyr. Bugünkü gün bolsa biziň Türkmenistan döwletimiziň baýdagy dünýäniň iň iri halkary guramalarynyň bir öňlerinde hasda bir belentde parlaýar. Ştaýda bir zady aýratyn belläp geçmek gerek. Ýagny Türkmenistanyň bir döwlet senasynda baýdagyň belentdir dünýäň öňünde diýen setirler bir aýdym bolup ýanglananda biziň her birimiziň bir watanymyza bolan, halkymyza bolan söýgümiz ýene bir ýat hasda bir belende galýar. Çünki watan, halk diýen bir mukaddes düşünjeler bir türkmen halkynyň bir aňyna, ruhuna, janyna singen mukaddeslikler hasaplanýar. Şu mukaddeslikler bolsa elbetde döwlet baýdagymyz bilen berk baglanşyklydyr.
sebäbi Türkmenistan döwletimiziň bir parahatçylygyny, öz ıhtiyarlygyny bir aňladyp dünýäniň iň ýeri halkara gurumalarynyň öňünde belentde parlaýar. Paýtagtymyz Gözel Aşgabat şäheriniň bir gözel künjeklerinde yerleşýän Baýdak diňiniň Guinness Rekordlar kitabyna girdilmek hem elbetde bu biziň döwlet baýdagymyzyň bir awray mertebesini ýene bir gez beýge galdyrdy. Şonuň üçin Mehriban Talip ýaşlar, ýagny watanymyzyň bir halkara derejesindäki at awraýyny belende galdyrmak biziň her birimiziň ýaýtada, ýagny biz ýaşlar mukaddes borjumyz bolup durýar. Sebäbi Gahrman arkadagy gahrman serdarmyzym Baýdak göterjiler diýen bir beýik wezipäni bir türkmen ýaşlaryna anandy. Şu unamy ödemek üçin biziň her birimiz geljekde ihlasly, zähmet çekip, okap, öwrenip, döredip watanymyzyň at awraýyny belende galdyrar. Fırsatdan peýdalanyp bize şeýle bagtyar durmuşda ýaşamaga ähli mümkinçilikler döret berýänligi üçin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadagy Gahrman serdarmyza tüýsürekden köp sag bolsunlamyza aýdýar. Gahrman arkadagy Gahrman serdarmyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, belent taşlarynyň aman bolmagyny, tutýan tutumly işleriniň hemişe rowaşlyklara beslenmegini tüýsürekden arzu edýän. Ýurdumyzda giňden bellenilýän Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hem de Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni münasibetli Gahrman arkadagy Gahrman serdarmyzy şeýle-de ähli türkmen halkymyzy tüýsürekden gutlaýan goý elmydama ýurdumyzda toýlar toýa ulaşdyn. Ne maslahatymyza çykyş etmek üçin Türkmenistanyň Adalet Ministrliginiň wekili Nurwike Amanowa söz berýär. Eksilmez eşretiň bagtyarlyň ruhuny ösýän, rowaşlyklary beslenýän ata watanymyz bugun kun toýdary bayramlary beslenýär. Garaşsyz baky bir tarap ýurdumyzda adamyň we döwletiň jemgyýetiniň iň ýokary gymmatlygy adam bolýanlygy, şeýle-de şu maksatlardan ugralyp Türkmenistanyň konstitusiýasy, adamlaryň hukuklaryny we ähli jarnamasyny, halkara hukugyny umumy ikrar edilen gadarlaryň taglimatlaryny, ýörelgelerini özüni jemleýär. Şeýlelikde tutuş dünýä döwletimizde insan hukuklarynyň goruglygynyň hukuk kepili bolup, jarnama jemgyýetiň ähli agdalaryna mahsus mertebäniň şeýle-de aýrylmaz hukuklaryny bilen birlikde azatlygy, adalatlylygy, ähli parahatlygy esas bolup durýanlygyny hem nyktamagy münasipdir. Bu kadanyň öz parahatçylygy, öz hukuklaryny, azatlyklaryny kanun arkaly ikrar edilmegi, hormatlanmagy çygyryna şeýle-de bir hatarda demokratik jemgyýetde ahlagyň we jemgyýetçilik tertibiniň umumy awadançylygyň, adalatly talaplarynyň hem kanagatlandyrylýanlygyny öpçün etmek bilen talaplary berja etmek borçlulygyny hem berkidilýär. Şeýle-de häzirki döwürde 32 ýylyň dowamyna Türkmenistanyň esas kanunumyzyň kadalaryna, düýp mazmunyna, adamyň we raýatyň esasy demokratik hukuklary, azatlyklary ikrar edilýär we hormatlanylýar. Olar netijesinde amala aşyrylmagy siýasy, ykdysady, hukuk we beýlik kepilikler hem döredilýär. Döwlet dolandyrşy demokratik ýörelgeleri esaslanýan ýurtda adamyň we raýatyň esas hukuklary we azatlyklaryny elle girmesizligi ýörelgeleri, konstitusiýon guruluşyny we adamyň konstitusiýon hukuk ýagdaýynyň binýatlaryň ýörelgelerini emele getirýär. Şoňa görä Türkmenistanyň konstitusiýasynyň islenip ulgamyna gatnaşçylaryň düzgünleşdirilýän gadalary adam hukuklaryny gorulmagynyň bähwitleriniň ilerlenmegini gönükdirýär. Çünki adam hukuklarynyň we azatlyklarynyň goruglygy bu döwletiň bir kämil, demokratik we umumy adamzat gymmatlyklarynyň ygtybarlygy baha bermekde başçylyk etdir. Her bir ýurtda umumy adamzat gymmatlyklarynyň bir jemgyýetiň hukuk düşünjesiniň, medeniýetiniň ösüşi, adam hukuklarynyň biýmeçür artykmaçlygy kepillendirilmek hem birlikde tejribeden netijeli ornaşdyrylmagy, şeýle-de adamyň hukuklaryny, azatlyklaryny goramakda durmuşa ornaşdyrylmagyň täsiri gurallar hökmünde ygtybarly usullaryny tapmagy wajyp şert döredilýänligini bellerlik bildir. Bugun kun ajaýyp zamanada raýat jemgyýetiň ýörelgelerini durmuşa geçirmekde, iler tutulýan ugurlar hökmünde kesitlemek, ýagny demokratik ýörelgeler, hukuk ulgamyny has gurşawalýan hukuk aň düşünjeligi, edep terbiýäniň, adamzadyň durmuşyny gowlandyrmakda öpçün edilmegi, jemgyýetde raýat jemgyýetiň institutlarynyň hemde işçiliginiň hukuk medeniýetiniň derejesindäki kämil bolmagy, döwlet hukuk gadalarynyň bökdönüşde durmuşa geçirilmegi, adam hukuklarynyň goruglygyny, adam ömrüniň ilerlenmegine, halkyň aň düşünjesiniň hasy ýokarlanmagyna ýardam eder. Egerde araňyzda konstitusiýamyz barada, şu halkara guramalar barada
kimin soraglary bar bolsa berip bilersiňiz. Men Halkara Insanperwer Ulumlary we Öşt Üniversitetining Halkara Jamaat Hukukynyň 2-nji ýyl talyby Çarewa Mengli. Türkmenistan döwletimiz adam hukuklary goramak goýunça we halkara guramalar bilen hyzmatlaşyk alyp barmak goýunça alınıp barylan işler barada gurrun beräýsiňiz. Bir adam hukuklary, adatlyklaryny bir kepillendirmek üçin Türkmenistan halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmekde, bu gurda halkara guramalar bilen bir hatarda bir işçiňlik hyzmatdaşlygy ýola goýulyp, Türkmenistan adam hukuklary boýunça 2021-2025-nji ýyllar üçin hereketiň milli meýnamasy hereket edýär. Şeýlede meýnamada adamyň bir şahsy siyasi hukuklaryny goramak, birinji bilen eler tutulýan ugur hökmüne kesitlenilýärde, has takygy bu geçirilen çäreleriň netijesinde raýatlaryň aýratyn hem ilatyň bir himayete mätäç gatlaklarynyň bir wekiller hukuk kemsitmeleriniň istenlik görnüşleriniň goragyny üpçün edýärnigini hem bellerlikler. Munyň üçin hem siyasi partiýalaryň, raýat jemgyýeti, institutlaryň köpçülikden habar berişleri işleriniň orny pogtalandyrmakda bir täsirli gural hökmüne hyzmat edýär. Häkimet idaralarynyň wezipeli adamlaryň adam hukuklary hakyna bir halkara şertnamalaryndan gelip çykýan borçnamalar ýerine ýetirmek babatda hem jogapkärçilik ýokardygyny hem bellerlikler. Şeýle-de şu meýilnamada adamyň ykdysady we durmuş meden hukuklaryny goramak boýunça ikinji ugur bolup öz beýanyny tapýada. Bu ugur bolsa şahsy eýetçiligiň elle girmesizligini kepillendirmegini üpçün etmek, netijeli guralaryny kämilleşdirmekde, fiziki, ýuridik şahslaryň ykdysady hukuklaryny goramakda ýardam bermekde, saglyk goraýyş hyzmatlaryny hirini ýokarlandyrmakda, meçberi giňeltmek, halkara standartlaryna laýyklykda näsaklaryň hukuklaryny goramakda hem bir näçe çäreleri geçirilip üns merkezine saklanylýardy. Hakykatdan hem esas kanunumda berkidilen adam hukuklaryny goragyň hakyna hukuk kadalar şeýle-de adam hukuklarynyň ähli jarnamasy hem ykdysady durmuş we meden hukuklar hakyna halkara ulaşygyna şeýle hem raýatlyň siyasi hukuk hakyna halkara ulaşygyna hem fakultativ tesirnamasyna gelip çykýar. Türkmenistan bu halkara ulaşygyň dol hukukly borçly gatnaşçy hökmüne hem olaryň kadalary bilen milli hukuk ulgamyny ornaşdyrmakda işleri amal aşyrýar. Maklasy ýurdumyzda raýatlaryň hukuk taýdan sowatly, düşünjeli bir giň dünýä garaşly bolmagy ugrunda hem döwlet siýasat şygyryna işçiňlik gatnaşmagy ruhyň bir ahlak ruhy terbiýelemekde, insanperwerlik we baş aňlatmasy adam hukuklarynyň we azatlyklarynyň döwlet tarapyndan öpçün edilmegi aýratyn ähmet berilýär. Jemgyýetde hukuk medeniýetiň derejesiniň kämil bolmagy, döwletiň hukuk kadalarynyň bökdönüşde durmuşa geçirilmegini hem adam hukuklarynyň goragyllygy, adam ömrüniň saglygynyň, halkyň aň düşünjesiniň hasy ýokarlanmagy ugruna hasy ýardam edilýär. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni münasibetli ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna, idare kärhanalaryna, ýokary kujaýlaryna bayramçylyk çäreleri giňden dawraly belenip geçilýär. Oňa gatnaşyjylar ruhy berentlik ýagdaýda şatlykly türkmen halkynyň bir hormatly prezidentimizin baş tutarlygyna döredijlik ýoly bilen birlikde ösüşiň belentliklerine tarap önemli gadam urýan hem de bagtyýarlygyň nurany arzularynyň misaly bolýan ýurt hökmüne ikrar edilen garaşsyz bagy bir tarap ýurdumyzda hem watanymyzda bolan buýsanjyň aýdyň beýanyny ugrly şpırsatdan peýdalanyp gahrman arkadaly gahrman serdarymyzy ähli türkmen halkymyzy Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hem de döwlet baýdamynyň güni münasibetli tüýsüremden gutlaýarym. Oy gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun, başlary dik bolsun, il ýurt bähweti tutýan tutumly işleri elmidama rowaşdary beslensin. Okuw maslahatymyň şu pursatyny çykyş etmek üçin Halkara Insanperwer Ulumlary we Öşt Üniversitetining halkara hukugy we halkara gatnaşyklary fakultetiniň halkara hukugy kafedrasynyň muallimi Osman Allanazarova söýler. Hormatly prezidentimiziň baş tutanlygynda ýurdumyzyň oňyn özgertmelere tarap ýolly batly gadamlar bilen öňe barýar. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynçy döwründe ýaş nesli watançylyk Türkmenistan konstitusiýasyna we kanunlaryna hormat goýmak we olary berjaý etmek ruhyny terbiýelemek boýunça uly çäreler toplumy amal aşyrylýar. Muňa mysal edip orta mekdeplerimizde, orta hünär okuw mekdeplerimizde hukuk sapaklary geçirilýär. Ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ösdürmek hem de hukuk ulgamyny kämilleşdirmek sazlaşykly utgoşdurylýar. Ilatyň ýaşaýyş durmuş şertleri ýygyderli gowlandyrylýar. Döwletimizi
durmuş ykdysadydan okkulny östürmeň her bir ugrunyň dünýä bileleşigi tarapyndan kabul edilen 2030-njy ýyla çenli döwür üçin durnukly ösüşiň maksatlarynyň wezipelerine kıvap gelýändigini aýratyn bellemek gerek. Türkmenistanyň konstitusiýasy, Türkmenistanyň döwlet guruluşynyň esaslary bolup durýar. Türkmenistanyň konstitusiýasyny kämilleşdirmeň çäklerine esasy kanunlarymyzda döwletimiziň konstitusiýon guruluşynyň esaslaryny berkitýän kadalaryň mazmunyny baýlaşdyrmaklyga we olaryň düzümini sünnälemäge hem aýratyn üns berilýär. Dünýäniň her bir döwletiniň öz kanunlary we hukuk ulgamlary bar. Olar jemgyýetçilik gatnaşyklarynyň kadalaşdyrylmagyny üpçün etýär. Her bir döwletiň dürli ýagdaýlar bilen şertlerine öz aýratynlyklary bolýar. Şol bir wagtda döwletleriň hukuk ulgamlarynyň umumy alamatlary hem bolýar. Olar hakda kadalaryndan ugralýar. Döwlet baştanmadan durmuşa geçirýän oňyň özgertmeler siýasaty, milli ykdysadyýety östürmekligi we halkyň durmuş derejesini hasda gowlandyrmaklyga gönükdirilendir. Milli kanunçylygyň we hukuk ulgamynyň esasy wezipesi bolsa, adam azatlyklaryny we hukuklaryny goramak, ýurtda düzgün tertip üpçün etmek bolup durýar. Hukuknamalaryna Türkmenistan döwletiniň hukuk we demokratik häsiýeti öz beýanyny tapýar. Ýurdumyzyň hukuk bünýadyny berkitmek ugruna beýik işleri durmuşa geçirýän gahrman arkadagly gahrman serdarmyda köp sawgalsynlary aýtýar. Gahrman arkadagly gahrman serdarmydyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. İl ýurt bähbit alyp barýan ähli işlerine üstünlikleri arzu etýär. Şu ajaýyp pursatda gahrman arkadagly gahrman serdarmydy we türkmen halkymydy. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň gün münasibetli tüýs ýürekden gutlaýar. Mekranilleşler, mekran talip äsler ine halkara tanperwer bilimler we üniversitesinde gurnalan oku maslahatymydy bir jemleýär. Şu ajaýyp pursatda biz ýaşlara okumaga, öwrenmäge, döretmäge, halada ekmek çekmäge, watanymyzyň ösüşlerine goşmagy, ki mümkinçilikleri döredip beren hormatly prezidentimize, arkadaşly gahrman serdarymyza, Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaşymyza, tawaltynda aýtýar, Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaşymyzyň, hormatly prezidentimize, arkadaşly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun, il ýurt bähbit alyp barýan işleri hemişe rowaj alsyn. Şu ajaýyp pursatda Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaşymyza, hormatly prezidentimize, arkadaşly gahrman serdarymyza, ähli Türkmen halkymyza, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni münasibetli tüýsürekden gutlaýar. Mekranilleşler halkara tanperwer bilimler we üniversitesinde gurnalan oku maslahatymyzy geçirip gotarýar we biz ýazgymyzy illeşlerimiz bilen dowam etýär. Mehriban eyleşler, biz gepleşigimizde Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutyndan dowam edýär. Ählimiz bilýär, biziň Türkmenistan döwletimiz içer siýasaty bilen bir hatarda daşar siýasatda hem möhüm orun alan döwletleriň birine urly. Türkmenistan döwletimiz öz garaşdyrlygyna baky bir taraplygyna eýe bolan gününden bäri dünýäniň 150den gorak döwletleri şeýlede 50 goly halkara uramalary bilen işçän hyzmatdaşlygyny alyp barýar. Biziň Türkmenistan döwletimiziň şeýle daşar döwletleri bilen gatnaşykda bolmak, onuň daşar siýasatynda hem möhüm orun alýanlygynyň aýdyn sowtnamasydyr. Biziň Türkmenistan döwletimiziň başlangyçlary, teklipleri esasında bir näçe halkara guramalarda şol teklipleriň bir agzdan gollanylmagy eýän biziň Türkmenistan döwletimiziň halkara awraýyny hem barha belent derejeleri çykandygyny nowatdaky sowtnamasyna urly. Mehriban eyleşler, elbetde biziň Türkmenistan döwletimiziň içeri siýasaty bilen bir hatarda daşar siýasaty bilen bagly kada kanunlar hem Türkmenistanyň esasy kanuny, Türkmenistanyň konstitusiýasyna hem giňişleýin bellenilip geçilýär. Mehriban eyleşler, ene Türkmenistanyň meclisi tarapyndan
tarapyndan häzirki döwrüň talaplaryna laýykda şeýle-de halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadalarına laýyklykda täze kanunlarymyz kabul edilýär. Şeýle-de öňden hereket edip gelýän kanunlarymyza üýtgetmeler we goşmaçalar ýerdilýär. Mehriwanyleşler ine biz gepleşigimiziň dowamyny Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary şeýle-de harby hukuk goraýjy edaralary bilen birlikde ýokary okuw mekdeplerinde mehmançylykda boldyk. Häzir bolsa gepleşigimizi Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutyna Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary, harby hukuk goraýjy edaralarynyň wekilleri bilen birlikde dowam edýär. Salam hormatly mehmanlar, gaderli muallimler, mehriban talip ýaşlar. Şuň Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutyna Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kabul edilmegi münasibetli Türkmenistanyň mejlisiniň, Türkmenistanyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň wekilleriniň gatnaşmagynda geçirilýän okuw sapagyna siziň ähliňizi hoş gördük. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiziň parasatly başçylygyna her bir günimiz toýdur bayramlara weslenýär. Muňa aýdyň sutnama hökmünde demokratik hukuk we dünýäwi döwletiň baş kanuny bolan Türkmenistanyň konstitusiýasynyň güni hem şatlyk şowkun bilen bellenýär. Pähim paýhas ummany magtum goly Praga ýylynda Vatanymyzyň berkden berk hukuk bünyady bolan esasy kanunymyzyň kabul edilmeginiň 32 ýyllygy münasibetli institutymyzda hem okuw maslahaty geçirilýär. Maslahatymyzyň başyny Türkmenistanyň mejlisiniň deputaty, halkara we parlamentary ara gatnaşyklary barada komitetining agzasy Merdan Tuwakowa berýär. Hormatly muallimler, hormatly talipler, bilim geçişýäli her bir döwletiň esasy kanuny ol döwletiň öz ýetiýärligini, garaşlygyny kepillendirýär. Şonuň bilen birlikde bu ýurdun durly ulgamlarynda alınıp barlayan işleriň hukuk esaslaryny berkidýän kanunlary esas bolup durýar. Şonuň bilen birlikde Türkmenistan döwletimiň konstitusiýasy garaşlyk ýyllarynyň içinde döwrewap ösüşlerimize laýykly ilgiderli kämilleşdirildi. Bu bolsa her bir ýurdun esasy kanunynyň şonuň bilen birlikde milli kanunçylygyň döwrewap özgertmeleri laýykly hukuk esaslarynyň öz wagtynda kämilleşdirilmegine, berkidilmegine oňaýyn täsir etdi. Bilşiňiz ýaly Türkmenistan konstitusiýasynyň giriş sözüne ilkinji gedek dünýä bileşigi tarapyndan ikrar edilen hemişelik bir tarap hukuk ýagdaýyny powtalandyrmagy maksat edilip, şeýle hem adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny kepillendirip Türkmenistan halkynyň şu esasy kanuny kabul edýändigi belläp geçilýär. Bu bolsa dünýä döwletleriniň esasy kanunlaryndan tapawutlykda bizim kanunymyzda bir taraf hukuk derejemizin dünya bileşigi tarafından ikrar edilen we ýürite kanun bilen berkidilen ýürite madda münasip bolýan aýratyn tapawutlandyrýar. Şonuň bilen birlikde bizim konstitusiýamyzyň tek bölümden 1-4 maddadan ibaret bolan kadalaryna durly ulgamyň esasy kadalary öz içine alýar. Olaryň gataryna Türkmenistanyň konstitusiýon guruluşynyň esaslary, Türkmenistanda adam we raýatyň hukuklary, azatlyklary we borçlary, Türkmenistanyň döwlet häkmet edaralarynyň ulgamy, yerli ödediň dolandyrys, saýlaw ulgamy, halat-alyşyk, prokuratura, ykdysadyýat we maliýe kardy ulgamy, şeýle hem jemleji düýgüllerden ibaret bolan bölümlerde ýaňy belläp geçişmeli durly urlarda hukuk gatnaşyklaryň esaslary bellenip geçilýär. Ýaňy bellenip geçişmeli Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 2-nji maddasynda Türkmenistan döwletimiň Birleşen Milletler tarapyndan ikrar edilenligini görkezýän ýürite kararnamanyň mazmunynyň gysgaça beýan edilmegi elbetde bizim konstitusiýamyzyň beýlek döwletleriň konstitusiýasynyň tapawutlygynyň bir uly nişany bolup durýar. Bu maddanyň degişlik kadalaryna Birleşen Milletler Guramasy Türkmenistan yglan eden hemişelik bir tarap hukuk ýagdaýyny ikrar edýär we gollaýar. Türkmenistanyň bu hukuk ýagdaýyna hormat goýmagy we onu gollamagy, şeýle hem onuň garaşdyrlygyna, öz ýetiýärligine we çäp bitewligine hormat goýmagy Birleşen Milletler Guramasyna agda döwletleriň ählisini çagyrýar diýilen kadanyň bellenmegi elbetde ýurdumyň bir taraply hukuk derejesinde, halkara derejesinde ul ähmet berilýändigini aýdyň nişany bolup durýar. Bugun Türkmenistan döwletimizden bir tarap döwlet hökmüne öz tutulan borçnamalaryny üstünlükli ýerine ýetirmek bilen Birleşen Milletler Guramasynyň öňe sürýän itaati ýörelgelerini durmuşa geçirilmegine, dünýä döwletleriniň arasynda agdyrlykly işleň alınıp barylmagyna, şonuň bilen birlikde
bu urda hukuk esaslaryň resmnamalaryň kämilleşmegine özüniň münasip goşanlygy goşýar. Özüňiz bilsiňiz ýaly Türkmenistan başlangyjy esasında Birleşmek Milletler derejesinde ençeme kararnamalar kabul edildi. Bu kararnamalar ilkinji nowatda energiýa ferişlerini elleterligini üçin etmek, ulug ustaşlyk geçilgelerini döredilmegi, şonuň bilen birlikde bütün dünýäde parahatçylygyň, howpsuzlygyň durnukly iş maksatlaryna yetmekde tagallary birleşdirmek we çağırışlary öz içinde mazmun taýdan berkidýän ençeme kararnamalar kabul etdi. Elbette bugünkü Türkmenistan döwletimiz şeýle başlangyçlaryny milli derejede we halkara derejede bir näçe taslamalar durmuşa geçirmek arkaly amala aşyrýa, özüňiz bilsiňiz ýaly teýük baýlyklara baý bolan ýurdumyň energiýa terişleri halkara bazarlaryna elleterli bolmagy, şonuň bilen birlikde ýurdumyň içinden çar tarafa geçen ulug ýollaryň halkara ulug taslamалary bilen urup gitmegi elbette ýanky döwletleriň ykdysadydan ösüşlerini oňy täsir etse, ikinji bir tarapdan halklaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryň berkemegine oňy täsir edýär. Bolsa ýa medeniýetleriň ýakynlaşmagy esasında şonuň bilen birlikde döwletleriň durly urdak tagallalarynyň utgaşykly alınıp barylmagy esasında durnukly iş maksatlarynyň 17 uğur boýunça alınıp barylýan işlerde bir tagallalary utgaşdyrmagy, netijeleriň ýokary derejede bolmagy özüniň oňy täsirini ýetirýär. Bugünkü Türkmenistan döwletimiz Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamynyň başlangyjy esasında öňe sürülen dialog paragatçylygyny kepildir diýen taglimat esasında dünýä döwletleriniň arasynda bir dostluk gatnaşyklaryň berkemi üçin uly işler durmuşa geçirýär. Olaň hataryna özüňiz bilýän ýurdumyzda ençeme halkara maslahatlar geçirilýär. Halkara maslahatlaryň çäklerinde durly sergiler gurulýar. Ana şol sergileriň halkara maslahatlaryň düýp mazmunyna bolsa bugünkü Türkmenistan döwletiniň öňe sürýän başlangyçlary, Türkmenistanyň dostlukly gatnaşyklary, hyzmatdaşlyga bar bolan mümkinçilikleri, şonuň bilen birlikde bu hyzmatdaşlygyň bir hukuk esaslaryny berkidýän milli kanunçylyk kadrlary bilen halkara jemgyýetçiligini tanışdyrmaga amatly mümkinçilikler döreýär. Şonuň bilen birlikde ýurdumyz dünýä döwletleri bilen halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna aýratyn ähmet berýär. Bu Türkmenistan Konstitusiýasynyň 9-njy maddasynda hem Türkmenistanyň daşary siýasatda hemişelik bir taraplyk ýöreglerine eýerýändigini, Türkmenistanyň halkara kunuň umumkraýdan kadrlarynyň ileri tutulmagyny ikrar edýändigi belliýär. Bu bolsa ýanky belläp geçişmeli döwlet tarahy hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna şeýle kadrlara eýerilmeginiň hyzmatdaşlygyň ähli taraplaryň kepillendirilýändiginiň suwtnamasy bolup durýar. Ýurdumyň milli kanunçylygynda hem halkara kunuň umumkraýdan kadrlary öz beýan tapýar. Bu bolsa ýa-meň belläp geçişmeli durly urlarda hyzmatdaşlykda esasan emne telekeçilik uğruna hyzmatdaşlykda maýa goýmaýyşyny alyp barjak daşary ýurtly kardeşlerimiň şu alyp barjak işleriň hukuk esaslaryny berkidilýändigini, kämilligini, döwri wagtlygyny, şonuň bilen birlikde hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna, halkara hukuk kadrlaryna aýratyn uly orun berilýänligi aýratyn bir bellälikli ýagdaý bolup durýar. Şunun bilen birlikde belläp geçişmeli bugünkü ýurdumyň ähli taraplarynyň ösüşine münasip goşanty goşmakga wagtda uly işler alınıp barylýar. Bu işlerde daşary ýurtly hyzmatdaşlarymyz hem münasip goşanty goşýany özüňiz bilsiňiz ýaly ýurdumyň durly pudoklaryna awraly daşary ýurt kampaniýalary iş alyp barýar. Şunun bilen birlikde ýurdumyzda daşary ýurtly raýatlarymyz hem iş alyp barýar. Şu raýatlaryň işleriniň bir hukuk kepillikleri esasında alınıp barylmagy, olaryň durmuş goruglygy, umman ýurdumyzda adam hukuklarynyň adatlyklaryň üçin edilmegi wagtdaky kadrlaryna daşary ýurt raýatlaryna şonuň bilen birlikde raýatlyk bolmadyk adamlaryň degişligini Türkmenistan Konstitusiýasynyň degişli maddasy belläp geçýär. Ýagny Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň 11-nji maddasynda daşary ýurt raýatlary we raýatlyk bolmadyk adamlar Türkmenistanyň kanunlaryna we halkara şertnamalaryna laýyklykda Türkmenistanyň raýatlarynyň hyýaly hukuklardan we adatlykllardan peýdalanýarlar, hem-de borçlar ýerine ýetirýärler diýip bellenýär. Bu bolsa ýanky belläp geçişinde ýaly bir dostlukly, agdyrlykly hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryň ilgirli kämilleşmegine, şeýle hyzmatdaşlygyň özleri önemli ýerine ýetirilmegine özüniň oňy täsirini ýetirýär. Şonuň bilen birlikde özüňiz bilsiňiz ýaly Türkmenistan döwletimiz şeýle özüniň oňy başlangyçlaryny halkara derejesinde wagt etmek wagtda halkara maslahatlaryny geçirmek, sergilerini guramak bilen bir hatarda şeýle çärelerin daşary ýurtda hem gurulmagyna amatly mümkinçilikler döredýär. Bu işlerine ýurdumyň daşary işler ministrlikleri, şonuň bilen birlikde ýurdumyň daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalary öz münasip goşantylaryny goşýarlar. Ana şu teleýelim arkaly ýa-da bolmada gazet jurnallaryň üstü bilen ähliň eşitýän daşary ýurtdaky wekilhanalarymyzda şeýle açyk kapylar tiýatratymyz esasynda ýurdumyň insanlary içeri we daşary tiýatratyny ýurdumyň hyzmatdaşlyga bar bolan mümkinçiliklerini açyp görkezýän ýürüýte duşuklaryň ildirli geçirilýändigini habarladyňyz. Bolsa ýa ýurdumyň dünýä döwletleriniň hyzmatdaşlygynda şu milli diplomatiýanyň hafta dawralmagy üçin amatly mümkinçiliklerini döredilýändiginiň bir suwtnamasy bolup durýar. Şunuň bilen birlikde Türkmenistan döwletimiz ýürüýte konstitusiýon kada esasyna laýyklykda daşary ýurtlarda
iş alıp baryan ýa-da dinç almagy diýen hayatlaryň hukuklaryny goramagyň döwlet derejetinde kepillendirilýän ýürütek kadalar esas kanunlarda hem bellenip geçilýär. Konstitusiýanyň 10-njy maddasynda döwlet medeniýet, bilim, sport we syýahatçylyk we halkara hyzmatdaşlygyň ötmegine ýardam edýär diýip belläp geçilýär. Öňüňe görüşiňiz ýaly bugunky güne ýurdumyz medeniýet ulgamynda da, sportda da, syýahatçylyk ulgamynda da bir döwlet öwretmeleriň öz wagtyna durmuşa geçirilmegi, bizim ýaşlarymyzyň arasyndaky zehinleriň bir halkara çärelerinde bir üstünlükli çykyş etmekler üçin aýratyn mümkinçilikler döredilýär. Bu döredilýän mümkinçiliklere jogap edip bizim türkmen ýaşlarymyz özleriniň ukyp başarnyklary, zehinleri bilen toplan tejribelerini birlikde bugunky güne halkara çärelerinde üstünlükli çykyş edip ýurdumyň art awraýyny mertebetini hasta ýokary galdyrýarlar. Bu elbetde ýa-ni bellap geçişmi diýäli ýurdumyzda bu urda alınıp barlayan işlerin, rahmetlerin yerine düşýänliginiň suwtnamasy bolup durýar. Şonuň bilen birlikde ýurdumyzyň ähli taraplarynyň ötüşlerini ilkinji nowatda alym bilim ulgamynyň ösdürilmegine aýratyn ähmet berilýär. Şu bagatda da Türkmenistan konstitusiýasynyň 16-njy maddasynda döwlet ilmiň, tehnikanyň we tehnologiýalaryň ösüşine ýardam edýär. Şeýle hem bu uğurlarda halkara hyzmatdaşlygyny gollaýar diýip bellenip geçilýär. Daşary döwletlerine bilim almaga bizim ýaşlarymyzda da giň mümkinçilikler döredilýär. Şonuň bilen birlikde okuwlaryny hasda kämilleşdirmek, has bir döwrewap okuw iş usullaryny amala aşyrmak bilen maksady bilen halkara hyzmatdaşlygyň şäherlerine daşary ýurtda professor mogullarym gelip size sapaklary berýärler ýa-da bolmasa online arkaly ýürüte okuwlaryň gurulmagy ýa-da siziň bir göz ýetiminiň giňemegine şonuň bilen birlikde size berilýän bilimiň bir durly kämil derejede bolmagyna özüniň oňyn täsirini ýetirýär. Şonuň bilen birlikde görüp durşuňyz ýaly ilim bilim ojaklaryna döwrewap tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy, ana şu interaktiv tahtaların ornaşdyrylmagy ýa size berilýän maglumatlaryň bir döwrewap serişlerden ýerlik peýdalanmagyna oňyn täsir etse, ikinji bir tarapdan ýurdumyzda internet ulgamynyň döwrewap şertlerde işlemegi ýa size ähli okuw derslerinden oňat ýokary derejede taýýarlanmagy, giň maglumatlar ulgamynyň size eliterli bolmagyna amatly mümkinçilikler döredilýär. Ýa-ni bellap geçişinde ýaly Türkmenistan döwletimiz özüniň daşary syýasatyny esasana Türkmenistanyň konstitusiýasyna, konstitusiýon kanunlara we kadalaşdyrjynamalara şonuň bilen birlikde ýurdumyzyň goşulşan halkara resminamalary laýykda alınıp barlýar. Bugunky güne dünýäniň 150den gowrak döwleti bilen 50 goly awraly halkara guramalary bilen ýoly goýulan hyzmatdaşlyk gatnaşyklary ýurdumynyň şeýle oňyn başlangyçlaryny halkara derejede wagt etmäge, dünýä döwletleri bilen dostluk gatnaşyklary ýoly goýmagy, amatly mümkinçilikler bermek bilen ýurdumyň ykdysadydan hafta kuwatlanmagyna özüniň oňyn täsirini ýetirýär. Bu bolsa ilkinji nowatda ýurdumyzda döwlet adam üçindir diýen şigaratynda alınıp barlayan işleriň hafta ýokarlanmagyna özüniň oňyn täsirini ýetirip bizim türkmen halkymynyň parahat bolýan durmuşda ýaşamaklaryna, dörejilikde işlemeklerine, diňç almaklaryna, saglyklaryny berkitmekligi amatly mümkinçilikler döredilýär. Bu zatlaryň ählisi bolsa elbetde bizim ýaşlarymyz üçin niýetlenen, bizim ýaşlarymyzyň bir döwrewap sowatly, bilimli, ahlak taýdan arasy medeniýetli, sowatly adam bolup ýetişmegi bizim erteki günümiň hat kämil boljaklygyna doly onam puhtalandyrýar. Bu urdan bizim ýaşlarymyzyň gerdenine uly jogapkärçilik ýüklenýär. Şonuň üçin siz häzirki döwürde okanyňyzda, bilim alanyňyzda bir döwrewap şertlerde öz dünýä garaşyny kämilleşdirmekligi, edep terbiýäňiz özüňizi alyp barşyňyz bilen ýoldaşlaryňyza, mektep okuwçylaryna umman özüňiziň kiçilere bir göreldeli bolmagyňyz, ýa-men haýçyny ýaly bir geljegimiň beýik binýadyny hafta şugullardan berkitmekligi özüniň oňyn täsirini ýetirer. Talipler şu Türkmenistan konstitusiýasy umman ýurdumyň milli kanunçylygy barada bu ýozançly töhbetdeşligi diýär. Eger şu wagtda sizi gyzyklandyrýan sowalar bolsa başlysyna berip bilerdim. Men Institutyň halkara hukuk fakultetining 1-nji ýyl talaby Ikram Favrayhan Ikramoviç. Ýurdumyzyň halkara resminamalara goşulmagy bilen bagly alınıp barlayan işler barada aýdyp berseňiz. O elbetde bugunky güne ýurdumyz dünýä döwletleri bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny durly urlarda berkidýär. Bu hyzmatdaşlyk gatnaşyklary ýürüte hukuk resminamalary esasynda hem berkidilýär. Ýurdumyz Birleşme Torumynyň işiň agdaty hukmyny ençeme halkara resminamalaryna, konvensiýalara, alalaşyklary goşulýar. Ne şu alalaşyklary goşulmagy bolsa ýa ýurdumyzyň milli kanunçylygyny kämilleşdirmegine özüniň oňyn täsirini ýetirýär. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi tarapyndan hormatly prezidentimize berilen teklip esasynda, şunuň bilen birlikde ministrlikler we pudoklaryny dolandyrys edaralarynyň teklibi esasynda Daşary işler ministrligine alalaşyk esasynda berilen teklipler boýunça hormatly prezidentimiz ýürüte Türkmenistanyň mejlisine şu halkara resminamalara goşulmakka hatlary uradylýar. Bu resminamalar mejlisde degişli tertipde öwrenilip, ol Türkmenistanyň mejlisi tarapyndan tasdiklanýar. Halkara derejesinde hem halkara resminamalarynyň şu ýurdun parlament tarapyndan tasdiklanmagy onuň hukuk güýjüne girmegine esas bolup durýar. Ýurdumyň ençeme halkara resminamalaryna goşulmagy ýa-men bellap geçişimde ýaly durly urarda hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň hafta berkidilmegine
Şonuň bilen birlikde burada kanunçylygyň hem kämilleşmegine oňy täsir edýär. Bugun günde ýurdumyň daşary täsir ugur bilen bagly esasan Türkmenistanyň hemişelik bir tarapy hakynda, diplomatik gulluk hakynda, diplomatik derejeler hakynda, konsulluk gulluk hakynda, Türkmenistanyň halkara şertnamalary hakynda, Türkmenistanyň adatdan daşary we dol ygtyarly ilçisi hakynda, daşary ýurt döwletleriň Türkmenistanyň diplomatik wekilhanalary hakynda, Türkmenistanyň daşary ýurtda ýerleşýän döwlet eýetçiligi hakynda, hem-de Türkmenistanyň raýatlary hakynda, Türkmenistanyň daşary ýurt raýatlarynyň hukuky ýagdaýy hakynda, bozgullar hakynda, migrasiýa hakynda, migrasiýa gullugy hakynda bir näçe kanunlar hereket edip bugun kunna ýurdumyň daşary täsirde alyp barýan başlangyçlaryny üstünlikli durmuşa geçirmäge, bu urdaky hyzmatdaşlyk gatnaşykan hukuk esaslaryny berkitmäge özüniň oňy täsirini ýetirýär. Menem şu fırsatdan peýdalanyp ýurdumyň halkara derejesinde awra mertebesini ýokarlandyrmakda ýygyr aladary edýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hormatly prezidentimize tüýsürekden sag bolsun aýdýaryn. Hormatly prezidentimiň Gahrman Arkadamynyň janlarynyň tagy ömürleriniň uzak il ýurt bähbit alyp barýan işleriniň mundan beýlekem rowaşlygy ötlenmegini tüýsürekden arzu edýärin. Şeýle hem fırsatdan peýdalanyp hormatly prezidentimizi, türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzy, ähli türkmen halkymyzy, Türkmenistan konstitusiýasynyň hem-de döwlet baýdagynyň bayramçylygy münasibetli tüýsürekden utlaýaryn. Türkmenistanyň döwlet häkimiýetiniň bir şahasy bolan Gaziýet häkimiýetimiz möhüm orny ýeleýär. Şun hem biziň okuw maslahatymyzda Türkmenistanyň ýokary Gaziýetiniň maglumatlar merkeziniň birinji derejeli hünärmeni Hajar Bibi Xan Nurdiýewa gatnaşýar. Bilişimiz ýaly hormatly prezidentimiziň halk üçin edýän aladalary we ýa-da tagallalary her bir adamyň bähbidine gönükdirilip kanunçylyk taýdan berkidilenler. Adamyň onuň mertebetiniň tebii hem eldegirmesiz hukuklarynyň döwlet üçin ýokary baş gymmat hökmüne görülmegi döwletimizde raýat jemgyýetiniň berkarar edilýärliginiň tutnamasy bolup durýar. Itaat kanununda laýyklykda adamy goramak, gollamak we oňa hyzmat etmek döwlet häkimet edaralarynyň baş wezipeleridir. Döwlet häkimetiniň düzüminde Türkmenistanyň Gaziýet häkimetiniň esasy ornuna durýar. Türkmenistanyň Gaziýet edaralarynın öňünde durýan jogapkärligi wajyp wezipeleriniň üstünlikli durmuşa geçirilmegi, döwletimiziň we jemgyýetimiziň iň ýokary gymmatlygy bolan adamyň konstitusiýamyzda we kanunumyzda berkidilen hukuklarynyň we adatlyklarynyň Gaziýet goruglugynyň ýokary derejede üpçün edilmegi, Gaziýet işgärleriniň hünär usatlyklary we bilim derejeleri, Gaziýet işiniň kanuny berk laýykda dol we dogry alyp barylmagy bilen aýrylmaz baglanşykdyr. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 5-nji baby tutuşlugyna döwletiň adalatlygyny üpçün edýän Gaziýet edaralarynyň ulgamyna başlanandyr. Etaat kanununda laýyklykda kadylaryň eldegirmetirligi kanun bilen kesitlenýär. Bu olaryň Türkmenistanyň prezident tarapyndan wezipe berilýär we wezipeden boşadylýar. Kadylar wezipe bellemeň wezipeden boşatmagyň tertibi kanun bilen kesitlenýär. Mälim bolýar Türkmenistanyň ýokary Gaziýeti we kanunda gözüňde tutulan beýle Gaziýetler Türkmenistanyň Gaziýet häkimetiniň amala aşyrmagyň ýeketek edaralaryň ulgamy bolup durýar. Türkmenistanyň ýokary Gaziýeti, Türkmenistanyň arbitraj Gaziýeti, vilayet Gaziýetleri, vilayet hukukly şäher Gaziýetleri, şeýle hem etrap Gaziýetleri we etrap hukukly şäher Gaziýetleri hereket edýär. Hormatly prezidentimiziň milli Gaziýet ulgamyny şol sanda Gaziýet işgärleriniň hünär derejesini ýokarlandyrmak boýunça işler kämilleşdirmek, şeýle hem Gaziýetiň işiniň kanunçylyga, adalatlyga hem de hukuk tertibini üpçün edilmegine, düzgün bozulmalara getirýän sebäpler aradan aýyrmaga gönükdirilendir. Gaziýetleriň döwlet kadalaşdyrylyň ähli ulgamlaryny özüne berkitýän döwlet goragynyň netijeli gural hökmüne ornun belleýär. Döwletde Gaziýet häkimetiniň ornuny köp asyrlyk adamlar taryhynyň barşy ketitlenildi. Tarihten mälim bolýaly Gaziýet häkimetiniň awraýynyň ýokary we bidemez bolmagy diňe adalatly Gaziýet kararlarynyň çykarylmagyna bagly bolup durýar. Diýmek Gaziýet iş ýürüdüş ulgamy döwlet dolanşygyna wajyp orlaryň birini eýleýär. Bu barada Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 96-njy maddasyna Türkmenistanyň Gaziýet häkimeti diňe gaziýetleri degişildir. Gaziýet häkimeti raýatlaryň hukuklaryny we adatlyklary kanun arkaly goralýan döwlet we jemgyýetçilik bähbitlerini goramaga niýetlenendir diýip bellenilýär. Gaziýet hakynda Türkmenistanyň kanuny bu konstitusiýanyň kadalar utgoşukly taýlaşdyrylýar. Gaziýet öňünde durýan wezipeleri jenaýet, raýat, administrativ we arbitraj işleri teretmek arkaly amala aşyrýar. Şeýlelikde Gaziýet edaralarynyň işi Türkmenistanyň kanunçylygyny berkitmekden,
hukuk bodulmaların güde çıkmağın öňüne almaktan, raýatlar kanunlary gysarnykda berjay etmek ruhuna terbiyelemekten ibaratlydyr. Başga da kadet teljirşiň dowamyna çözülýän meseleler işe gatnaşyň ähli adamlara özünün terbiyeçilik täsirini ýetirýär. İşe teredilerini her bir düdümde kadini ve kadiyet oturdaşları birleştirmenin çuňur manysy bardyr. Bu yerde kadiyetin alyp barýan işine halkın göz-göne gatnaşmak üçin edilip wajib döwlet işine jemgyýetçiligiň çekilmeginiň bir görnüşdür. Adamların hukuklaryny we adatlyklaryny kadiyet gorugy, diňe adalatlyk we tarap goýsuzlyk başlangyçlar bilen amala aşyrylýan garaşdy we dol hukukly adil kadiyet bilen üçin edilip bilinýär. Adil kadiyetlik her bir kadinin hüner etiketini berjay etmegi, wedipe borçlaryny halal we ak yürekden yerine ýetirmegi, onu özüniň namysynyň we mertebetiniň, şeýle hem kadiyet häkimetiniň mertebetiniň we awraýynyň taklanmagy barada aladanyň bolmagy gödöňüne tutulýar. Cemiyette ahlak hukuk kadalarynyň hökümrawarlygy üçin etmek möhüm wedipe bolup durýar. Her bir kadinin durmuşda ahlak we hukuk kadalaryna hormat goýmagynyň we olar ütgöwse ýerine ýetirmegiň özüniň wedipe borçlugyny düşünmegi derurdur. Çeýle çemeleşmeler cemiyette kadiyet ulgamyna bolan ynamyň we olary kabul etýän kararlarynyň kepili bolup çykýar. Hormatly prezidentimiň kadiyet ulgamyny ýokary ynam we aladat bilen biziň adil kadiyetligiň hilini ýokarlandyrmak, kadiyet önümçüni kämilleşdirmek, raýatlaryň adil kadiyetligi el ýeterli bolmagyny gadanmak bilen kadiyet kararlary çykarylanyna kadalaryň garaşsyzlygy we olaryň tarap goýsuzlygy ýörelgelerini amala aşyrylmak üçin adil kadiyetiň iň ýokary derejede açyklygyny we aýanlygyny üpçün etmek baradaky işlerimizi hatda güýçlendirip tutan ýerli we netijeli işlemäge borçlandyrýar. Gelecekde hormatly belen terkerde başymyň kadiyet idaralaryň öňüne goýan wezipeleri ýerine ýetirip, kanunlardan gelip çykýan talaplary jogapkärçilik çemeleşip, garaşdy hemişelik bir tarap watanymyzda, mehriban halkymyzda, hormatly prezidentimizde we paly bolup ak yürekden rahmet çekçekdigimiz anandyrýar. Mehriban talipler konstitusiýada gödöňüne kadiyet ulgamy maradaky kadalar gytlandyrýan soralar bolsa berip bilersiňiz. Men Türkmenistan Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutynyň halkara hukuk fakultetining 1-nji ýyl talibi Nurjanowa Çınar. Adil kadiyetlik diýen düşünjäni geňişlerini bir düşündirip berýärsiňiz. Mälim bolşýaly kadiyet häkimet döwlet häkimetiniň bir görnüşi bolşýaly, kadiyet işi hem döwlet işiniň bir görnüşi bolup durýar. Başgaça bu işe adil kadiyetlik hem diýilýär. Emma adil kadiyetlik kanun çykarjylyk, ýerine ýetirjilik we prokuror gödäwçiligi döwlet işiniň beýlek görnüşlerinden düýpli tapawutlandyrylýar. Kadiyet kanunçylygyň özüne mahdut bolan aýratyn usullara we tertipde amal aşyrylýar. Adil kadiyetlik bu kanunyň ähli taraplaryny dol we gysarnykda berjay etmek bilen jemgyýetçilik gatnaşyklaryna ýüde çykýan dürli hukuk gatnaşyklary, ýagny jenaýat, raýat, administrasiw we beýleki hukuklar kanunlarda belirlenen kadalar we iş ýürütüş tertibini berjay etmek bilen teljermek, olar boýunça adalatly we esaslandyrylan çözgütleri kabul etmek boýunça kadiyet idaralarynyň amala aşyrmak işi bolup durýar. Şu pursatdan peýdalanyp hormatly beren terkardaşymyza kadiyet ulgamynyň işgärlerine döret beren ähli mümkinçilikler üçin köp sawgatny aýdýarny. Jan sag ömür udak ýurt bähbit tutýan tutumly işler ermidama rowaşlyklary etlensin. Şu pursatda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutynyň halkara hukuk we deňeşdirme hukuk öwrenş kafedrasynyň uly muallimi Durly Ballywa söz bereliň. Bilişime diýäli Türkmenistan konstitusiýa hukugyny biziň taliplerimizin ders hökmüne hem aýratynlykda geçýänligini aýratyn bellemek gerek. Şonuň esasyny hem demokratik hukuk we dünýä döwlet bolmak bilen ýörelgelerine berkidilen erýän garaşdy baky ýetirip Türkmenistan ýurdumyzda amala aşyrylýan we geljekde hem ýygyderli dowam ettiriljek syýasy, ykdysady we medeni ynsanperwer beýlek türlü ugurlardaky özgertmeleriň ähli konstitusiýon ýörelgelerini hukuk ähmiýetiniň ýokarlygyndan şaýatlyk etýär. Şol sany ähli kanunçylyk pudaklaryny esasen Türkmenistanyň esas kanuny bolan Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we ýurdumyzda raýat jemgyýetiniň sütunnyň kämil nusgasynyň döredilenligine we hukuk döwletini berkarar etmekle gönükdirilen ähli işleriň netijeleri amal bolýanlygynyň aýdyn suwtnamasydyr. Esas kanunymyz bolan konstitusiýamyzda türkmen halkynyň öz ygtyarlygyny pugtalandyrmak, halk häkimetiniň we hukuk döwletiniň esaslaryny berkitmek, milli gymmatlyklarymy we bähwitlerimizi ýygyderli goramak, raýat asudalygyny hem de milli agdywirligi üçin etmek bilen döwlet guruluşynyň esas maksatdary hökmüne bellenenligi aýratyn bellerlikdir.
Her bir döwletiň konstitusiýasynyň hem özüne mahsus aýratynlyklary bolýar. Türkmen döwletiniň konstitusiýasynyň hem aýratynlygy ýyllaryň dowamyna kämilleşdirilmegi, şeýle hem döwrüň talaplary esasynda has pukty esaslar bilen berkitilmegi, şeýle hem ilkinji girdilen üýtgeşmeleň hataryny hem Türkmenistanyň baky taraplygyna eýe bolmagy bilen bagly konstitusiýon hereketlerini hem görmek bolýar. Konstitusiýamyzda esasy ýene bir aýratynlyklaryň biri hökmünde onu berkidilen hukuk kadalaryň agramly bölüginiň insanyň tebii we midemet hukuklarynyň kanun taýdan kepillendirilmegine gönükdirilmegi aýratyn hem bellerlikdir. Şahsiýet onun hukuklary we erkinligi biziň jemgyýetimimiziň esasy özüni bolup durýar. Bu hakykat biziň döwletimiziň guruluşynyň esasy ýörelgesidir. Konstitusiýa hukugyny gysgaça kefitleme beremizde bolsa, hukukçy alimler onun döwletiň guruluşynyň öwrenýänligini aýratyn belläp geçýärler. Türkmenistanyň konstitusiýa hukugy öwrenilenini ilkinji nawatda Türkmenistanyň döwlet guruluşy, şonuň birlikde jemgyýetimimiziň siýasy hukuk düzüňleşdirmesiň esaslary öwrenilýär. Şol bir wagtda hem öz boluşly hem esasy hukuk buğda hökmüne ýurdumyzyň hukuk ulgamynyň düzümine bolup, hukuk ulgamyny emele getiriji ýörelgeler, başlangyçlar hem özüne jemleýär. Türkmenistanyň konstitusiýa hukugy halkyň öz ygtyýarlygynyň pugtalandyrmakda, raýatlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny berkitmekde, kepillendirmekde, jemgyýetiniň asudalygyny we agdybirligini öpçün etmekde, halk häkimiýetiniň we hukuk döwletiniň esaslaryny berkarar etmekde özüň öňüne uly maksatlary goýar. Umuman aýdamyzda milli hukuk ulgamynyň bir pugda hökmüne konstitusiýa hukugyny jemgyýetçi gatnaşyklaryny düzgünleşdirýär diýip belläp geçdik. Konstitusiýa hukugynyň predmeti emele getiren hukuk gatnaşyklary konstitusiýon ýa-da konstitusiýon siýasy gatnaşyklar diýilip hem adlandyrylýandyr. Belen geçirişýäli bu hukuk gatnaşyklary jemgyýet, döwlet we beýleki ähli hukuk gatnaşyklary üçin binýatlaryň häsiýeti eýedir. Şunuň bilen birlikde konstitusiýa hukugynyň esasy özüniň öňüne goýan wizipeleri we şeýlekin konstitusiýa hukugynyň özüniň öňüne goýan maksatlary we konstitusiýa ýa-da aýdyp geçişim diýil ilim hökmüne ilkinji nawatda nazariýat, taryhy, hukuk ilimleri bilen özara baglanşyklydyr. Türkmenistanyň konstitusiýa hukugy ilimining pudoklaryny hukuk ilimleri bilen has hem mähkem ara baglanşygyny duýmak bolýar. Netijede Türkmenistanyň konstitusiýa hukugy dersi ýörüte hukuk ilimleri bilen özara gatnaşykda durýar. Sebäbi bu hukuk ilimde ikinji nawatda jemgyýetiň, döwletiň we şahsiýetiň arasyna gatnaşyklary, ara baglanşygyny düýpli öwrenýär. Şeýle-de şahsiýetiň konstitusiýon hukuk ýagdaýy, ýa bu hukuk iliminiň teljerýän wajyp soraglar bolup durýar. Şonuň üçin hem Türkmenistanyň konstitusiýa hukugynyň iliminiň çäklerine geçirilen teljermeleň netijesinde toplanan nazary maglumatlar, kriminalistika, kriminologiýa, qadet lukmançylygy bolsun ýa-da qadet psihiatriýasy, hukuk psihologiýa ýaly ýörüte hukuk ilimleri üçin öğrenmekim ilmi çeşme bolup durýar, ilmi binýat bolup durýar. Şonuň bilen birlikde de şol ähli sanalyk geçinen hukuk ilimleri bilen bir wagtda maglumatlar bilen ilmi meşgullanýan alimler üçin hem aýratyn bir maglumat gaznasy bolup durýar diýip bellesek ýalňyş bolmaz. Pursatdan peýdalan türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagly Gahryman serdarymyzy, şeýlekem bütün türkmen halkymyzy Türkmenistan konstitusiýasynyň döredilenigini, şeýlekem döwlet baýramyny güni bilen tüýferegimizden gutlaýar. Maslahatda gatnaşan hormatly mehmanlarymyza beren täsirli gurulmalar üçin sag bolsun aýdýar. Mundan beýlekem ýurdumyzda içer we daşary siýasatyny ösdürmekde, ýurdumyzyň at awraýyny mundan beýlekem belende galdyrmakda, alyp barýan jogapkärli işlerini mundan beýlekem üstünlüklen ýar bolmagyny arzu edýärin. Pursatdan peýdalanyp türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagly Gahryman serdarymyza biz ýaşlary döredip berýän ähli mümkinçilikler üçin sag bolsun aýdýarin. Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagly Gahryman serdarymyzyň janlary sag bolsun. Tutýan tutumly işleri mundan beýlekem rowaşlyklara beslensin.
Mehriban eyleşler. Täze taryhy döwrümizde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzda türkmen halkynyň millili jary gahrman arkadamynyň parasatly başlanýyşlary esasyna arkadagly gahrman serdarymyzyň peder ýoluny münasip dowam etdirmegi netijesinde ýurdumyzda ähli ugurlary ösürmek babatynaky durmuşa geçirilýän beýik özgörtmeli işleri bugünkü günde biz öz durmuşymyzda gözde şaýady bolýar. Biziň Türkmenistan döwletimizde her bir durmuşa geçirilýän beýik özgörtmeli işleriň esasan hukuk bünyady berkden tutulýar. Şonuň esasynda da şol işler amal etmekde ýurdumyzda maksatnamalar hemde migilnamalar kabul edilýär. Elbette şu zatlaryň amal edilmegi bolsa esasan biziň ýurdumyzda raýatlarymyzyň erkana bolelin bagtyar durmuşda ýaşamagyna gönükdirilýär. Biziň esasy kanunumyz Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 4-nji maddasynda Türkmenistanyň jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr diýip belläp geçirilýär. Elbette bu da bolsa biziň Türkmenistan döwletimizde her bir amal edilýän beýik işleriň adamyň we raýatyň behbidine gönükdirilýändiginiň subutnamasy bolup durýar. Mehriban eyleşler, ene bilen bugün gepleşigimiziň dowamyna Türkmenistanyň konstitusiýasynyň, Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni münasibetli Maktumuladyň Naky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde, Halkara Insanperwer Ilymlary we Ösüş Uniwersitetinde, Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutunda Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary, şeýle-de harby we hukuk goraýjy edaralaryň wekilleri bilen birlikde mehmançylykda boldyk. Şeýle-de şol ýokary okuw mektebiniň talipleri bilen birlikde okuw maslahaty geçirildi. Elbette mehriban eyleşler şu ajaýyp mümkinçilikleriň sakatynda türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagy gahrman serdarymyz bar. Bir de şeýle ajaýyp zamanany peşkeş berýän ýurdumyzyň kanunçylyk bünýadyny hasda pugtalandyrmak ugrunda üstünlükli işleri durmuşa geçirip berýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Şu ajaýyp fursatda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň şeýle-de Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni bilen türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagy gahrman serdarymyzy şeýle-de ähli türkmen halkymyzy tüýsürekden utlaýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne päkim paýhas ummany magtumuly Praga ýylynda sizin her biriňiziň rysgaly öý ojaklaryňyzda maşgala agdy berileniň ýar bolmagyny arzu edip Altynasır Türkmenistan teleýilim tarapyndan taýýarlanan gepleşigimizi geçirip oturýar. Ýene-de ýaxşy günlerde Altynasır Türkmenistan teleýilimine diýdarlaşançak hoş sag bolun. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman, alim arkadagymyň başlangyjy bilen öňe sürilýär. Bu hormatly arkadagyly gahrman serdarymyň tagallasy bilen alınıp barylýan, sanly ykdysadyýety ösürmek konsepsiýasynyň ugur alınıp döredilen agda berilik tilsimaty bilelikdäki kärhanasy Türkmenistanyň ilkinji iri innowasion kompýuter enjamlaryny öňürjü kärhanalaryň biridir. Agda berilik tilsimaty bilelikdäki kärhanasy Türkmenistanlylaryň million orçasyny el ýeter, ýograwap kompýuter we ykdysam smart enjamlaryny edinmäge ýardam berýän milli kärhanadyr. Bu kärhana 2018-nji ýylda gahrman arkadagymyň ak patasy bilen işe başlady. Türkmenistanyň Sowda we Başary ykdysady ara gatnaşyklary ministrliginiň agda berilik tilsimaty bilelikdäki kärhanasy ýurdumyzda kompýuter tehnikalaryny öňürmekde işe girişmek bilen eýýän bir ýylyň dowamyna, ýagny 2019-njy ýylda 1-nji synpa okuwga gidýän ýurdumyzyň ähli körpeleri hormatly arkadagymyň adymdan ilkinji gedek gowşurylan daşary ýurt kompaniýalarynyň öňürýän öňümleriniň ornuny tutýan milli brendimiz okuwçy notebook kompýuteri bilen dolu üpçün edildi. Arkadag şäheri, Bagtyarlyň şäheri, ýurdumyzyň iň böwraba täze şäheri, ekologiýa tämizligi bilen bilelikde iň ösen tehnologiýalaryň ornaşdyrylan şäheri hökmünde taryhy ýerdi. Şäherdäki ollarça edara kärhanalara 2000 goly kompýuter enjamlary, dürli ölçekdäki monitorlar we barkod enjamlary, agda berilik tilsimaty bilelikdäki kärhanasy tarapyndan üstünlükli ornaşdyryldy. Ýurdumyzyň 1-nji synpa barýan ähli okuwçylary bilen bilelikde Arkadag şäheriniň bagtyar nesillerine gahrman arkadagymyň bu hormatly arkadagly gahrman serdarymyň adyndan agda berilik tilsimaty bilelikdäki kärhanasynyň
täze öňümçiligine degişli bolan bilimli notebook kompýuterlary sowgat berilýär. Interaktiv paneller, bilim ulgamynyň hünärmelleri bilen birlikde taýarlanylýan ýokary okuw mektepleri üçin hem elektron gollanmalar, şeýlekem şu gurda barha kämelleşdirilýän kompýuter öňümçiligi bu kärhananyň şu günkü tiz durmuşa geçirilýän ähmiýetli taslamalarynyň biri bolup durýar. Milli liderimiz Gahrman Alim Arkadağymyň ilmi tagallalaryna esaslanýan hormatly arkadagly Gahrman serdarymyz tarapyndan hayatlarımızın durmuşunun hasta gözelleşmegi uğruna durmuşa geçirilýän işlerine öz tallamly goşandyny goşmak maksady bilen Agdabirlik tilsimaty bilelikdäki kärhanasy täze bu iň döwrawat enjamlaryny öňürmekde gözleglerini dowam edýär. Ata-baba halal duzun, haklap yürekleriň nurun, päg asmanyna ýaşyl tuwun, parladan ilime şöhrat. Oğul handan gaýdýan asly, bir maksada uýýan nesli, başı buýsançly höwesli, agdy bir ilime şöhrat. Uludan tutup toyumuz, aydın geljegi uğrumuz, guryarys täze döwrümüz, beýik watanma şöhrat. Inçe asyrlardan aşa, halysy meňzer güneşi, ady ýazylan giýnese, türkmen bedewine şöhrat. Dünýä dolan awray ady, garaşsyz bitarap bady, sarsmazdır Kur'an binyadı, Türkmen milletine şöhrat. Erkin! Adım yap, yürü!
Salam eli hormatly adamlar. Garaşydy bakly tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigine başlaýas. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy İlya Şulsy Gurbanguly Berdimuhammedow Arkada şäherine iş saparyny amala aşyrdy. Gahrman Arkadamyz täze şäheriň AWA naýfadynaky Halkara Atçylyk Akademiýasyna geldi we bu ýerde atçylyk sportuny ösürmeň wezipeleri bilen gyzyklandy hemde milli atçynaslyk ýörelgelerini höwes edýän çağalar bilen doşup, olar bilen atçylyk daýaplarynın özboşly aýratynlyklary boýunça söhbet etdi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyz Köpetdagyň etegindäki güzel künjeklerin birine ýerleşýän Arkada şäherindäki AWA naýfadynaky halkara ahalteka atçylyk akademiýasyna geldi. Gahrman Arkadamyz bu ýerde ýyl içinde asyrly kär hataplanýan atçynaslyga we atçylyk sportuny höwesek üýüp gelýän ýaş nesiller bilen söhbetdeş bolup, ýaş nesilleriň bidewatlary bolan höwesiniň halkymyzyň taryhyň dowamyny döreden atçynaslyk görelgeleriniň döwrewap derejede dowamata atarlýanynyň mysalydygyny aýtdy. Ustad Halipa atçynas Gahrman Arkadamyz körpeleriň her birini bidewe minirip gidmedýän pursatlary, olara atçylyk däpleri, onuň taryhy we at minmegiň täýärleri barada gurrun berdi. Hemde olaryň höwes edýän ugurlar bilen gyzyklandy. Çağalaryň arasynda seyis, çapykdylar we bugur boýunça alymy iş alyp barýan hünärmen, atçylyk lukmany bolmagy höwes edýänleriň bardygy aýratyn täsirli pursatlary güldi. Bedewatlara çeksiz sarpasy bolan Gahrman Arkadamyz atçylyga höwes edýän çağalaryň geljekde ustad atçynaslar bolup ýetişip, ahalteki bedewleriniň şöhratynyň artmagyna, milli atçynaslyk täýäpleriniň ilmi esasy üýtdirilmegine, galkynyş milli at üstündäki oýunlar toparynyň işin agdalary boljakdyklaryna anan bildirdi. Dünýäde ägir tuly meşhurlygy eýe bolan ahalteki bedewleriniň gadym mekany hataplanýan ajaýyp ýaýlada Gahrman Arkadamyzyň başlangyjy bilen binagarlygyň täzil çözgütlerini özüne jemleýän häzirki zaman şäkeri imede geldi. Onun çäklerine AWA naýfadynaky Halkara Atçylyk Akademiýasynyň Atçylyk ilmi öýrençilik merkeziniň Göregladiňdaky döwlet atçylyk çirkiniň halkara ahalteka atçylyk sport toplamynyň hemde 600 baş bedewini ýetlenlen döwrewap atçylyk atkany toplamynyň hereket etmegi bu urda alınıp barýan işleriň ilmi esasy ösürmegine we onuň netijelik häsiýeti iyi bolmagyna giň ýol açdy. Bugün bagtyar nesiller Gahrman Arkadamyz bilen duşup milli atçynaslygy degişli gyzykly gurrunlar dinlediler. Gahrman Arkadamyz atçylyga höwes edýän bagtyar nesillere sowgatlaryny gowşurdy. Şahatlyklaryň çägi bolmadyk körpeler sowgatlary hoşallyk bilen kabul etdiler. Hemde Gahrman Arkadamyzdan ýözleri bilen ýadgarlyk surata düşmegini haýyş etdiler. Soňra Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyz üýüp gelýän ýaş nesilleriň milli atçynaslyk ýörelgelerine bolan höwesleriniň goňnurçy ýagdaýdygyny aýdyp, täze ýaş atçynaslyk toparyny döretmek baradaky teklifini öňe sürdi. Çeýlegem Halipa atçynas Gahrman Arkadamyz bu topara Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky howunarlygy mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahawat garnas tarapyndan golluk berilmeginiň maksady laýyk boljakdygyny aýtdy. Gahrman Arkadamyzyň öňe süren teklifi uly höwes bilen makullandy. Şeýlelikde Halipa atçynas Gahrman Arkadamyz täze toparyň işine ak pata berip, Halkara ahalteka atçylyk assosiasiýasynyň vitse-prezidenti Rejepowa atçylyga höwes bildirýän çağalara golluk bermek we bugra höwesli nesilleri toparyň agdalaryna çekmek babatda bir näçe tapşyryklar berdi. Şeýlekem Gahrman Arkadamyz atçylyga höwes bildirýän çağalaryň her hepde AWA naýfadynaky Halkara Atçylyk Akademiýasynda türgünleşip geçip bilmekleri üçin zerur şertleriň döredilmeligini belledi. Bu wagtda atçylyk bilen meşgullanmagy höwes bildirýän çağalaryň hünär ýeti bolmagyna gaznanyň ýygyderli gollugynyň beriljekdigini aýtdy. Bu bolsa Halipa atçynas Gahrman Arkadamyzyň asyrly hünäri höwesi bolan çağalara edýän atalyk aladasynyň aýdyň netijesidir. Gahrman Arkadamyz Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky howunarlygy mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň golluk bermegine biz Arkada serdarly watanyň bagtyar nesilleri atly surat bäsejiginiň geçirilýändigini,
oňa gatnaşýan çağalaryň arasynda akyldaki bedegleriniň çeper keşfini şekillendirmäge hügüt edýänleriniň köpdigini beledi. Munyň özi üzüp gelýän ýaş nesilleriň bedegleri bolan hügütini alamatlandyrýar. Halkara Akyldaki Açylyk Assosiasiýasynyň vice-prezidenti Gahrman Arkadagymyň mübarek gadamynyň düşmegi bilen ata erketmegiň, zılaw tutmagyň we at çapmagyň aýratynlyklary barada aýdan öwüt ünlegleri Gahrman Arkadagymyň atşynaslyk boýunça toplan tejribesine esaslanyp birin maslahatlary ata hügütek ýaşlaryň ruhuny hassa bilende göterenini aýtdy. Munyň özi Halifa atşynas Gahrman Arkadagymyň akyldaki bedeglerine bolan bu ýysonjynyň we atşynaslygy hügüt bildirýän ýaş nesillere bolan gowanjynyň aýdyň beýanydyr. Halkara Akyldaki Açylyk Assosiasiýasynyň vice-prezidenti Rejebow Gahrman Arkadagymdy bire gelip ata hügütek ýaşlaryň hünärine badalgy berendigi hemde çağalary atşynaslyk dünýäsiniň ak ýoluna ataranyň üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Atmırat dilşýäli bu çağalaryň hünäre bolan hügütiniň Gahrman Arkadagymyň we hormatly prezidentimiň tagallalary bilen beýik maksatlarynyň amal boljakdygyny anan bildirdi we Gahrman Arkadagymda edýän atalyk aradaş üçin ýene bir ýola tag bolsun aýtdy. Garaşda baqby tarap Türkmenistan döwletimizi hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman Serdarymyň parasatly ýol başlygyny anyp barýan işler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne münasip ýörelgeler bilen üstünlikli rowaşanýar. Munyň şeýledigini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiqlaýar. 6-njy maýda hurmatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň owy hujur toplumyna gödäwçiligi diýen ornatary Atahallyň hemde vilayetler häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulugy markaly iş masagyny geçirdi. Onu ýurdumyzyň owy hujur toplumyna hemde sebetlerden barlayan mewsumdaýyny işiň barşy bilen bagly meseleler boýunça hasabatlar dinlendi. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow häzirki wagtda ekrançylyk meýdanlarynda, hususan Gogoçy we Bugdy ekran meýdanlarynda ýaýbanlarlaryny mewsumdaýyny owy hujurlyk işleriniň resenikanın kadralarına laýyklykda hemde ýokary hili ýerine ýetirmeginiň zerurdygyny beledi hemde babatda anyk tapşyryklar berdi. Şunun bilen birlikde döwlet başçylygymyza ýurdumyzda durmuş ykdysady taýdany ösdürmäge gönükdirlen maksatnamalara laýyklykda vilayetlerde şu ýyl üçin meýilleşdirilen işleň ýokary hili hemde bellendiren möhletleri ýerine ýetirilmegini, şeýle-hem vilayetde ýakyn wagtda ulanmagy berilmegi gözüňde tutulýan desgalan açylyş dawralarynyň ýokary gurumçylyk derejesini öpçün etmegi tapşyrdy. Hormatly prezident we owy hujurlyk ekinlerinden bol hasyl almak barada öňde goýulan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmegini toplumdaň çemleşmegiň zerurdygyny belledi. Şeýle-hem şunun bilen baglykda ýurdumyzyň Gogoçy hemde Bugdy meýdanlaryna anyp barýan işleň resenikanın kadralaryny berk-berjay etmek arkaly ýerine ýetirilmegini gödäwçilikde saklamagy tapşyrdy. 8-nji maýda hurmatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ahal vilayatynyň täze möhüm desgalan ýylda 1 million tonna sement önermäge niýetlenen Behirden sement zawodynyň ikinji taparyny hemde ýaşlyk şäherjetindäki kuwatlygy 1 gece gündüzi 30 000 kub metr bolan suw arasalyjy desganyň açylyş dawralaryna gatnaşdy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny pulturlanmakda möhüm orny eýleýän guruluşyk senat toplumynyň ösdürmegi döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň bir hökmüne kesýetdi. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyň milli ykdysady ismiň möhüm pudugyny başyny başlan hemde hormatly prezident Serdar Berdimuhammedowyň başçylygynda üstünlikli amal aşyrylýan giňerli özgertmeler netijesinde bay yerli çymal gurlarynyň biniýadyna daşary ýurtlardan ýetirilýän haritlaň orny tutýan eksport urly önümliň öňürilýän görnüşleri we möçürleri ýygydarly artdyrylýar. Ýurdumyzda möhüm senat desgalaryny gurmagy işiň gatnaşan ýurdumyzyň hususy telekaşlarynyň hyzmatdaşlygy üçin amatly şertler düredilýär. Medeniyet bolsun diýişgärläriniň aýdym sady çykyşlary dawara gaýtaranmajak bayramçylyk öwüşüne çaýdy. Hormatly prezident Ahal vilayatynyň Behirden etrafyndaky Behirden sement zawodynyň ikinji taparynyň işe girdilmegi münasibetli dawara gatnaşyjylaryň öňüne çykyş edip, garaşly watanymyzda durmuş medeni maksatly binalary we desgalary ulanmagy bermegi, täze önümçülükleri işe girdimbegiň enni asyrly däbi öwrülen onu beledi.
Şeýlehem ahir ulaýatynyň Akbudy etrafynyň ýaşyk şäherçetini agsugyny arasalyjy desgany dabarly ýadyda açyp ulanmagy bereriz. Hemde ahir ulaýatynyň ilatyna ýokary hile hyzmat etjek täze döwrewap ýoluşy awtobuslaryň üküde golyny sowgat hökmüne goşurar diýip hormatly prezident aýtdy. Şeýlehem bu ýere ýygynanlary bu şatlykly wakalar bilen tüýs sürekden gutlady. Arkadaşly gahryman serdarymyň taýşaly berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzda durmuş ykdysady taýdany ösürmäge gönükdirilen maksatnamalaryny işleri amala aşyrylýar. Häzirki döwürde ýurdumyzda köp hurly gurulşyk önümçilik ulgamy döredildi. Döwrewap kärhanlarda önümden görnüşlerini hemde möçürlerini artyrmak boýunça uly işleri alınıp barylýar. Ýurdumyzyň gurulşyk senatyny ösürmäge gönükdirilen maýa oýum serişlerini netijeli özleşdirmäge, kärhanalaryň önümçilik kuwatlygyny artyrmaga uly ünsürlýär. Hormatly prezident bu döwletimizden senagatçylarynyň geljekde ýurdumyzda ösürmekde alınıp barýan gurulşyklary hemde ýylatmyda ýokary hili gurulşyk önümleri bilen üpçün etmekde tutan ýerli zähmet çekjekdiklaryny berk anamelerdi. Şeýlehem ýurdumyzyň ýylatynyň arasy agyz suw bilen üpçün edilmegi döwlet siýasatynyň esasy urlarynyň biri bolup durýanyny belenildi. Natal şeýle şonuň bilen baglykda ýurdumyzyň ähli sebetlerini ýokary hili arasy agyz suw bilen bökdenşi üpçün etmek ugrunda netijeli işleri durmuşa geçirilýär. Ahir ulaýatynyň Akbudy etrawynyň ýaşyk şäherçetini agsugyny arasalyjy desgaty işe girilýär. Bu agsugyny arasalyjy desga bir gije unyň dowamynda 30.000 kub metr agsugyny arasalamaga niýetlenenler. BDS'da dünýäniň öňde barjy ýurtlarynyň ösen tehnologiýalary ornaşdyryldy. Bede ýurdumyň welaýatlaryna täze agsuw desgalaryny hemde üpçünçilik ulgamaryny gurmak bar bolan agsuw desgalarynyň we üpçünçilik ulgamarynyň durkuny täzelemek boýunça işleri geljekde hem netijeli dowam eder diýip hormatly prezident bu çykyşyny bellädi. Soňra Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň KHD kompaniýasynyň hyzmatlar ulanyň müdiri Gennady Mahtumow söz berdi. Kompaniýanyň wekili Beherden sement zawodynyň ikinji taporynyň açylyp ulanmagy belmägi bilen hormatly prezident bu hemde ýygynanlary tüýsürekden gutlap ýurdun senagat toplumynyň möhüm bölüni öwüljek täze kärhananyň gurulşynyň ýokary derejede ýerine ýetirilmegi üçin türkmen hyzmatdaşlary bilen birlikde uly taýyarlaryň edilendigini bellädi. Hünärmen Türkmenistan bilen Germaniýanyň arasynda hyzmatdaşlygy munyň melegim ösürmekdäki taýyarlalar hemde Germaniýa iş ugurlaryny berýän golawlar üçin hormatly prezident bu hoşallyk bildirip, ýurdumyzyň hemde halkymyzyň bähbidini durmuşa geçirýän işlerini üstünlikleri arzu etdi. Beherden sement zawodynyň ikinji taporynyň gurulşyny KHD kompaniýasy tarapyndan ýerine ýetirilen inženerçilik hyzmatlaryny hemde ornaşdyrylan enjamlaryň Germaniýanyň senagat standartlaryna, sement senagatynyň standartlaryna Halkara Elektrotechnika Komissiýasynyň we ISO standartlaryna laýyk gelýänini tasdiklaýan guwanama goşurly. Soňra uly ekrana Beherden sement zawodynyň ikinji tapory barada ýürüýte taýýarlanan wiza film görkezildi. Dabaranyň resmi bölegi tamamlanandan soň hormatly prezident bu ahali ulaýatynyň häkimine beýşanly waka münasibetli ulaýatyň ýaşaýjaryna sowgat berilen täze awtologlaryň açarlaryny goşurdy. Ahali ulaýatynyň häkimi ulaýatyň ähli bagtyar ýaşaýjarynyň adyndan sowgat berilen täze wap awtologlar üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, arkadaşly gahryman serdarymyza hemde gahrymany arkadamyza Berkcan Sadyk uzak ömrü ýyl ýurt bähbitli başlanýaşlarynyň ruwaşyklary we senmegini arzu etdi. Ýygynlanan el çarpışmalary asyny dabarly ýagdaýda hormatly prezident bu toý bagyny kesdi. Döwlet başlygynda şeýlekem bu ýerde guralan ýurdumyň gurulşyk senagat toplumynyň kärhanlar tarapyndan önürilýän önümden sergeti bilen tanışdy. Mälim o şeýle ýurdumyzda durmuşa geçirilýän giň gyrmly senagatlaşdyrmak maksatnamalaryna laýyklykda iri senagat kärhanlary guruldy. Hemde täzeleriň gurulşyklary alınıp barylýar. Durmuş hoşuluk we beýleki maksatly başga da köp sanly desgalar ýaly bu önümçilik toplumlary elektrik energiýasynyň ygtybarly we bökdenşi üpçün edilmegini talap edýär. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzyň himiýet senatynyň ösürilmegini de uly ünsürlýär. Ugurdaş kärhanlara sanly ulgamy hemde öňde barjy tehnologiýalary ornaşdyrmak, öňürleýän önümden görnüşlerini giňeltmek, himiýa puduny ýokary derejeli hünärmenler bilen üçinetmek boýunça ýygyderli işleri durmuşa geçirýär. Sergide hormatly prezident bu Türkmenistanyň senagat we gurulşyk önümçiligi ministrliginiň Türkmen aýny önümleri kärhanasynyň önürýän önümleri bilen tanışdy. Ýeri gelene belläp geçsek, sergide Türkmenistanyň senagat we gurulşyk önümçiligi ministrligi bilen birlikde dördülen aýdyň gijeler hoşuluk jemgyýetiniň dünýäniň öňde barjy tejribesini öwrenip ýurdumyzda import önümleriniň orny tutýan, dünýä standartlaryna laýyk gelýän önümlerimi giňden ýaýbanlanyrly.
Umumana bu yerdeki sergi Türkmen halkının milli lideri Gahraman Arkadamydan halkymyzyň abadan we bagtyar durmuşynyň hatirasyna, ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny we halkara awraýny ýokarlanyrma gurultularyny asly başlanýaşlarynyň hormatly prezident bilen başlanýaryny üstünlikli dowam etdirilýändigini aýdym görkezdi. Merkezi duruluş binasyny Hünärmen Senagat we guruluşyk puduny ösürmek meselelerini berýän ýygydarly ünsü. Bu puduň zähmetkeşleri barada edýän Aradas üçin sement zawodynyň işgalarynyň adyndan hormatly prezident bilen şeýle Türkmen halkynyň milli lideri Gahraman Arkadamyda hoşallyk bildirip, Bäherden sement zawodynyň ikinji taparynyň işe giýerilmegine apata bermek baradaky haýyş bilen hormatly prezident bilen ýüzlendi. Başlamada düwmäni basyp Nowataky ýeri Senagat esgasyny işe girdi. Bäherden sement zawodynyň beýlekleň şäherlerini ulanmagy beriljek täze kärhanalaryň aragatnaşyk we durmuş medeni maksatda desgalaň guruluşyna täze depgin we uly etergi berer. Hormatly prezident bilen merkezi duruluş binasyndan çykyp önümçilikde ulanıljak täze kuwatly ýürüt teknikalaryny açarlaryna goşurdy. Dawara tamamlanandan soňra döwlet başçylary şähere gatnaşyjylar bilen mäherli hoşlaşyp, bu ýerden täze desga Ahal ulaýatynyň Akbuğda etrabynyň ýaşlyk şäherçesine ýerleşýän kuwatlygy 1 gije 30 000 kub metr bolan suw arasylaýjy desgasyna tarap ugrady. Halkymyzyň rowaşygy ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýygydarly ýokarlanmagy hormatly prezident bilen başlanýany durmuşa geçirilýän ýurdumyzyň döwlet syýasatynyň ileri surilýäni ugradyr. Ýurdumyzda kabul edilen hemde üstünlikli durmuşa geçirilýän giň meşhurly maksatnamalar şolsana Türkmenistanyň prezidentiniň o bolan şäherçeliň etraplardaky şäherleň we etrap merkezleriniň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini özgertmek boýunça 2028-nji ýyla çenli döwlet şüne milli maksatnamasy şu maksatlara yetmäge gönükdirlendir. Şunu halkymyzyň arasy agsy bilen üçinedilmegi esasy wezipalaň işi bilen tanıştırdy. Hünärmen suw hojalyk pudunyň ösürmegine berýän ýygydarly ünsü hemde onuň zähmetkeşleri bardaky edýäni aradasy. Şunuň ýeri ýokary hili enjamlar bilen üçinedilen döwrwap kärhanada işlemege durdulan mümkinçiligi üçin hormatly prezident bilen şeýle Gahraman Arkadamyda hoşallygyny beýan etdi. Barlahana hünärmenliň gurrun bermegine görä bu ýerde daşar ýurtlarda önerilen ýokary tehnologiýaly enjamlar şolsany eleden urak barlygy ýerine ýetirýän, hususan suwdaky durly kimiki elementleri we suwuň gatylygyny anyklamak üçin barlyklary
hep xarı soğut berli. Yurdumuzda sevit hemde ählimu derejelerde suw hemde ekologiya diplomatiýasyny işeň ilerledip, bu möhüm ulanlarda netijeli hyzmatdaşlygy putulanmakda. Tutuş adamzada hyzmat edip biljek, öňde barjy tejribeleri işläp taýýarlamakda ýardam bermäge çalışýar. Arkadaşly gahrman Serdarmada Desganyň idara binasyndan çykyp pudu üçin ýetlenilen täze awtologlaryň açarlaryny gowşurdy. Döwlet başçylыгы dabara gatnaşyjylar bilen meherli hoşlaşdy. Şeýlelikde bu wakalara berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüniň peýgam paýhas ummany magtumly Prag ýylynyň ýyly ýadygyny täze sahypany açyp, hormatly prezident bilen başlanyny milli ykdysadyýetmede mundan beregem okundy ösürmäge, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýygydarly ýokulanyma gönükdirlen toplumlaryny özgörtmeleň üstünlikli durmuşa geçirilýäniň nowatdaky suwutnamasy bolup, garaşsyz hemişelik bir tarap ýurdumyzyň döretmek ýol bilen önemli öňe barýany tasdiklady. 8-nji maýda hormatly prezident Serdar Berdimuhamedow Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň çaýklygy boýunça 1941-1945 ýylyň beýik watançylyk urşunyna gazanlan ýeňişiň 79 ýyly münasibetli guruljak davrlary hormatly mehman hökmüne gatnaşmak maksady bilen Russiýa Federasiýasyna iş tapary bilen ugrady. Bir neçe saatdan hormatly prezident bilen uçary Russiýa Federasiýasynyň paýtagtynyň Vnukovo 2 halkara howa menzilinde gondy. Bu ýerde hormatly prezident bilen resmi adamlary meherli garşyladylar. 9-njy maýda hormatly prezident Serdar Berdimuhamedow Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň çaýklygy boýunça 1941-1945 ýylyň beýik watançylyk urşunyna gazanlan ýeňişiň 79 ýyly münasibetli dawarly şäherlere hormatly mehman hökmüne gatnaşdy. Bu ýerde döwlet başçylygy Russiýanyň prezidenti meherli garşylady. Kremlden hormatly prezident Serdar Berdimuhamedow bayramçylyk dawarlaryna gatnaşmak üçin Moskwa bilen beýleki belent mertebeli mehmanlar wekiliýetlerini ýol başlary bilen birlikde dawarly harby ýürüýüşiň geçirilýän ýerine Gyzyl meýdanyň merkezi münberine tarap ugrady. Gadaply urşylaryna tutuş adamzady öweden dolup bolmajak ýetkäsede bar boldy. Millionlarça adamyň ömür tanapy üzüldi. Mukaddes gymmatlyklary dünýä ykdysadyýetynyň, medeniýetiniň, alymyň, edebiýatyň we sanatyň ötüşine düýpli zar wuruldy. Şondan soňky geçen döwür uzaklarda galan gahrmançylykly ýyllaň şol wakalaryny halk hakydasyndan öçürmän, eskerlen sögüş meýdanlaryny gurkudan gaýdusuzlygyny hemde batyrlygyny, tyýla zähmet çekenlerni edermenligini has anyk aydın açıp görkezýär. Beýik watançylyk urşylaryny umumy göhmek hemde zorluga garşy söwüşen millionlarça adamlary parahatçylykly durmuş baradaky arzu jewitleşdirdi. Olary uzak garaşdyran ýeňşiň ýakynlaşmany uly goşunt goşdylar. Beýleki dogunly halklar bilen birlikde Türkmenistany eskerleri urşuny ýowuz synagynyň mertlik bilen geçdiler. Parahatçylyk we asudalyk abadan durmuş urnaky alym merdimli söwüşlerde belent ahlak sypatlaryny, edermenligini gaýdusuzlygyny hemde hakyky watançylygyny ajaýyp nusatyny görkezdiler. Ata-babalarymyzyň şöhratly hemde gahrmançylykly ýoly watanymyzyň taryhyna altyn harplar bilen ýazyldy. Türkmen halkynyň milli lideriniň atasy, hormatly prezident Serdar Berdimuhamedowyň garry atasy Berdimuhamed Anaýew beýik watançylyk urşunyna gatnaşmagy aýratyny boýsunçly ýagdaýdar. Gahrman eskeriň durmuş ýoly watanymyza hemde halkymyza gulluk etmäň ajaýyp nuskatydyr. Ýeňi şuny parahatçylykly, abadan we bagtyar durmuşy alamatlanýan iň gymmatly hemde mukaddes bayramlaryň biridir. Bu bayramy tutuş adamzat üçin aýratyny ähmiýete eýdir. Harby ýürüýüş tamamlanandan soňra emele gelen asaly däwre dawarlara gatnaşan döwlet başçylary bilelikde Kreml diýwarlygynyň ýanyny Aleksandr bagyna bardylar. Hemde näbeli eskeriň guburuna gulleselerini goýdular. Türkmenistanyň prezidenti tutuş adamzadyň parahy durmuşy hemde azatlygy uruny 1941-1945 ýylyň beýik watançylyk urşunda faşizme garşy söwüşlerde wepat bolandary hatyralap, baky ody gyzyl bägulary goýdy. Bu bayramy biziň hemmemiz üçin aýratyny gymmatlydyr. Häzirki wagtda bu nurany bayramy bellemek bilen biziň her birimiz ýer ýüzünde parahatçylygyň hatyratyny, çeksiz gahrmançylyk hemde edermenlik görkezilýän ählisine şarlyk duýgusyny beýan edýäs. Dabarly şäherler tamamlanandan soňra hormatly prezident Serdar Berdimuhamedow Vnukovo 2 halkara howa menziline gelip bu ýerden Aşgabatda ugrady. Bir neçe wagtdan soň döwlet başçylygyndan uçary paýtagtymyzdan halkara howa menziline gondy. Bu ýerde hormatly prezident bilen ýurdumyzdan resmi adamlary meherli garşyladylar.
10-njy maýda hormat prezident Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onuň gün tertibine ýurdumyň durmuşyna degişli bir neçe meseleler girdildi. Ilki bilen mejlisiň başlygy Gulmanow çykyş edip, döwlet durmuşynyň ödürli urlaryny kanunçylyk taýdan üpçün etmek boýunça alınıp barlayan işler barada habar berdi. Hormat prezident Serdar Berdimuhammedow garaşdy ýurdumyzda halkymyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasa ýokarlandyrmak boýunça alınıp barlayan işleň hukuk esaslaryny puwtalandyrmagyň zerurdygyny bellädi. Şununla baglykda milli kanunçylygymyzy halkara hukugynyň kadrlaryna laýyklykda ýetiderli kemilleşdirmegi dowam etmegiň möhümdigi bellenildi. Soňra gün tertibindäki meseleler boýunça hasabatlar dinlendi. Hormat prezident Serdar Berdimuhammedow ýurdumyň pensiýa gazinasynyň alyp barýan işini ýetiderli kemilleşdirmegi dowam etmegiň zerurdygyny öňe Döwlet başçymyzy bu işde sanly hyzmatlaryň germini giňeltmegiň, onuň mümkinçiliklerini dogry peýdalanmagyň möhüm ähmiýetini bellädi. Hemde vice-premieri bulugymda awtomatlaşdyrylan elektron maglumat biniýatlar ulgamyny döretmek boýunça degişli işler geçirmegi tapşyrdy. Hormat prezident Nevitxat Pudowynyň milli ykdysadyýetimizdäki möhüm ornuny bellädi. Şununla baglykda hormat prezident Pudowyň maddi enjamyň biniýadyny mundan welegen puwtalandyrmak, eksport mümkinçiliklerini ýokarlandyrmak boýunça zerur işleri geçirmegi tapşyrdy. Hormat prezident ýurdumyň vilayatlaryna mewsumlaryny owa hojalyk işleriniň talaba laýyk alınıp barylmagynyň gowaça eklen meýdanlarda göýgörüşdigini tutmak hemde beýleki öwretçilik işlerini öz wagtyna geçirilmeginiň zerurdygyny bellädi. Şununla birlikde hormat prezident buğday eklen meýdanlarda ösüşdigini tutmak hemde ýedirtme işleriniň talaba laýyk geçirilmeligine, galla uragyny häzirden başlap gowy taýýarlyk görülmeligine ünsü çekdi. Hemde bu wagtda degişli tapşyryklar berdi. Hormat prezident ýurdumyzda buğdaýyň önürleýän möçürni ýetiderli artdyrmak, ösürlip ýetişdirýän buğdaý hasylyny şalt we ýetkisiz ýygnamak, ammarlara we elevatorlara bökdünşi daşamak hemde däni önürjler bilen hataplaşylan wagtyna geçirilmegini üpçün etmek maksady bilen Türkmenistany 2024-nji ýylyň galla uragyny guramaçylyk geçirmek boýunça şäherler hakynda karary gol çekdi hemde burada degişli görkezmeler berdi. Hormat prezident Serdar Berdimuhammedow garaşdy ýurdumyzda şortanda paýtagtymyzda Aşgabat şäherine akyllar şäheriniň dogruň günüň 3 ýylygy münasibetli bayramçylyk şäherleriniň giňden geçirilýänini bellädi. Döwlet başçymyzy halkara derejesinde bellenilýän bu şanly sene bilen bagly paýtagtymyzda bede işlerini geçirmek, awadanlaşdyrmak boýunça alınıp barlayan işleri dowam etmegi tapşyrdy. Hormat prezident ýurdumyzda azyk önümçiligini puwtalandyrmagyň içerge bazarda ýokary hili azyk önümleriniň bolçulugyny üpçünetmegiň hemde bu urda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmegiň möhüm wezipe bolup durýanyny bellädi. Döwlet başçylary paýtagtymyzda geçirijek halkara serwisiniň täze tehnologiýalary, döwrewap enjamlar we önümler bilen tanışmakda, ýöňde barjy tejribeleri aşmakda möhüm ähmiýeti eýe boljakdygyny bellep, şununla baglykda azyk önümçiliginiň döwrewap tehnologiýalarynyň halkara serwisini ýokary derejede geçirmegi tapşyrdy. Hormat prezident Pekim Paýgas Ummany Mawtumly Pragylyna ýurdumyzda akyllar şäherinde Mawtumly Pragynyň dogruň günüň 3 ýyly münasibetli halkara derejesinde bir neçe dabarly şäherler maslahatlaryň geçirilýänini bellädi. Döwlet başçylary 17-nji maýda Türkmeniň beýi oğly Mawtumly Pragynyň heykelini hemde medeni seýilgäk toplumynyň açylyş dabaratynyň geçiriljekdigini aýdyp, dabarany hemde halkara şäherlerini ýokary derejede gurmak boýunça degişli işleri geçirmegi tapşyrdy. Hormat prezident Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzda alam ulgamynyň ösürmegine uly ähmiýet berilýänini bellädi. Şununla baglykda hormat prezident ýurdumyzda alamlar günü münasibetli guraljak berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe alam teknik we innovasiýon tehnologiýalar hemde ýaşyl ykdysadyýetyň möhüm urlary, eko, nano, bio we maglumat tehnologiýalary atly halkara alma maslahatlaryň guramaçylykly geçirilmegini tapşyrdy. Şeýle-hem Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasynda almy işler boýunça geçirilen bäýtaşyň ýeňjilerini syraklamak dawratynyň ýokary derejede geçirilmegini üpçün etmek tapşyryldy. Hormat prezident biotehnologiýanyň kömegi bilen ýurdumyzda ösene biosenaty emele getirmegiň ilmi esaslaryny işläp düzmek maksady bilen Türkmenistany biotehnologiýany toplumyny ösürmegiň 2024-2028-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny tasdiklamak hakynda karary gol çekdi we bir neçe anyk tapşyryklar berdi.
Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow hasabaty dinläp, beýan edilen teklipleri makuludy hemde ýurdumyzyň halkara gurumlar bilen hyzmatdaşlygy ösdürmek we berkitmek boýunça zerur taýýarlary edýänini bellädi. Döwlet başlarmady şunuň bilen birlikde Ýewropa Birleşiginiň ýola bolan hyzmatdaşlyga aýratyny ähmiýet berilýänini belläp, bu urda geçiriljek maslahaty ýokary gurumçylyk derejesinde geçirmegi tapşyrdy. Şununla bir hatarda hurmat prezident bu Türkiye medeniyetiniň halkara guramatyny azad döwletleriň UNESCO-nyň işleri barada milli toparlarynyň 10-njy mejlisine hem gowy taýýarlyk görülmegini üpçün etmegi tapşyrdy. Şeýlekeme döwlet başlarmada ýurdumyň edýän taýýarlarynyň awraly halkara guramalar tarapyndan giňden gollanylýanyny belläp, vice-premier Daşary işler ministriniň ýol başçysyna Türkmenistan bilen halkara zähmet guramatynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy mundan belägem ösdürmek boýunça zerur işleri geçirmegi tapşyrdy. Hormatly prezident we ýurdumyň raýat aviasiýa podagçyny halkara derejeli hünärmenler taýýarlamakda halkara guramalar bilen ýola bolan gatnaşyklary berkitmek mundan belägem dowam etdirilmeligini bellädi. Hemde ýurdumyzda raýat aviasiýasynyň halkara guramaty we raýat aviasiýasynyň Ýewropa konferensiýasy tarapyndan ukulary guramak boýunça degişli işleri geçirmegi tapşyrdy. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow milli demir ýol ulagary podanyň maddi enjamyň binýadynyň ýetidirli pullanylýanyny hemde bu urda halkara hyzmatdaşlygynyň ýoly boýanyny belläp, Germaniýanyň degişli kompaniýasy bilen demir ýollar podany özara bähretli hyzmatdaşlyk etmek boýunça degişli işler geçirmegi tapşyrdy. Mejlisde döwlet durmuşyna degişli başga-da bir näçe möhüm meselelere garaly hemde ular boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Hepden dowamyna möhüm wakalar hormatly prezident el-yurt bähretli işleriniň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli wagtlarda ýokary dep günlerde ösýänligini äşär etdi. Daşol atçılık spor toplumunda ýazgy mövsümiň nowatdaky atşapşyklary geçirilip, ýurdumyzda atşapşyklarynyň ýazgy we güýzgi mövsümlerini geçirmege asylly däwe urilip, Pähim Paýhas ummany magtumuly Praga ýylynyň şanly wakalarynyň birine öwrilen atşapşyklary özüne çekijiligi bilen tapawutlanýar. Atşapşyklaryň ýergiderli geçirilmegi bedewleriň ýokary taýýarlyk derejesini saklamakda, atlaryň ýynnamlygyny artdyrmakda möhüm ähmiýete eýe bolup durýar. Daşogyň döwrewap atçylyk sport toplumunda atşapşyklaryň altydy geçirilip, olarda ýeňiş gadanan bedewlere degişli serpaýlar ýapyldy. Ýarysyň birinji çapşygyna 3 ýaşar bedewler 1200 metre goşuldylar. Şonda ýegsem hojalygyna degişli bolan Gyýdy Gözel atly bedew bellenilen aralygy 1 minut 27,7 sekundda geçip birinji orny eýlemegi başardy. Ýarysyň ikinji çapşygyna hem 3 ýaşar bedewleriň mendili 1200 metre boldy. Saýlama bedewleriň arasynda geçirilen bäsleşikde Hudaýberenewiň hojalygyna degişli Abadanika atly bedew kesgitlenen aralygy 1 minut 25,3 sekundda geçip birinji orny eýledi. Ýarysyň 3-nji çapşygyna goşulan bedewleriň arasynda Daşogut welaýat polisiýa müdürligine degişli Garadon atly Garaat birinji gelmegi başardy. 3 ýaşar bedewleriň 1200 metr mendil boýunça geçirilen çapşygyna Garadon bellenilen aralygy 1 minut 33,2 sekundda geçmegi başardy. 4-nji çapşykda bolsa 4 we uly ýaşar bedewler 1800 metr aralyk boýunça güýç ýynaşdylar. Şonda ýüpek ýoly guruluşy hojalyk semiyetine degişli Abadan atly Garador bedew bellenilen aralygy 2 minut 10 sekundda geçip birinji geldi. 5-nji çapşyga goşulan 4 we uly ýaşar bedewleriň mendili 1800 metr boldy. Bu çapşykda ýegsemiň hojalygyna degişli arka zatly Dorat kesgitlenen mendili 2 minut 14,6 sekundda geçip birinji orny eýlemegi başardy. Ýarysyň zemleýizi 6-njy çapşygy hasam çekeleşikli we gydykly geçdi. 4 we uly ýaşar bedewleriň arasynda geçirilen bäsleşigiň mendili 1800 metr boldy. Onda Daşogut welaýat polisiýa müdürligine degişli Begler matly Dorat bellenen aralygy 2 minut 12,4 sekundda geçip zemleýizi bäsleşigiň ýeňjisi boldy. Saatlyk şowhun bilen geçen bäsleşikleriň netijeleri ýurdumyzda ahalteka bedewlerini iýdetmek, seýslemek hemde olaryň dünýä ýüzündäki şöhratyny belinde galdyrmak bilen baglanşykly meseleleriň döwletimizde hemişelik üns merkezinde saklanýanlygyny görkezdi. Hormatly ýerleşler, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada, ýurdumyzyň hidrometeorologiýa barada guluk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatyňize ýetirýäs. Salam alek ýerleşler, hormatly ýerleşler. Bilşiňiz ýaly Türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň Nowruz döwrü dowam edýär. Mehriban adamlar, gelingin bolsa maý aýynyň 13-inden maý aýynyň 19-na çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolalım.
Ýagny geljek hepdeniň dowamynda ýurdumyzyň çägine demirady gunatardan çyl howa akymyň arlaşmagy netijesinde diýarymyzyň ähli welaýetlerini ýagşyň ýamagyna şeýle-de howanyň gejeki temperaturalarynyň hepdeniň başyna ýokarlanyp ahyryny peselmegine garaşylýar. Hasta kaýgy. Ýurdumyzyň barkany welaýetinde üýtgap duran bulutly howa bolup, hepdeniň başyna we ikinji ýarymyna ýagyş ýagar. Demirady gunatardan tezligi sekundda 8-13-den 13-18 metr etýän şymalyň üsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gejeleri 11-16 gradusdan 20 gradusgacha maýyl, gündüzlerini 30-35 gradus, welaýetyň kenarly etraplaryny 20-25 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň ahal welaýetinde üýtgap duran bulutly howa bolup, hepdeniň başyna we ikinji ýarymyna ýagyş ýagar. Günogordan demirad gunatarı uğrunu ötkedýän tezlik sekundda 7-12-den 12-17 metr etýän şymalyň üsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gejeleri 11-16 gradusdan 23 gradusgacha maýyl, gündüzlerini 19-24 gradus maýyldan 38 gradusgacha ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýetinde üýtgap duran bulutly howa bolup, hepdeniň ikinji ýarymyna ýagyş ýagar. Gün ortagynogordan demirad gunatarı uğrunu ötkedýän tezlik sekundda 8-13-den 11-16 metr etýän şymalyň